Ve aleykümselam. Nurmurat gowmy ýagdaýlaň körpäm? Teşekkür ederim. Oo. Ýagşy ýagşy özüň nähili gowumy? Utro dobre aý gowumy hoş geldiň. Saman dynç aldyňyzmy? Günaydın hayırlı sabahlar. Gowy özüň nähili bratka? Açalyň açalyň vatandaşlar yani bu böyle devam etmiyor ya. Açmasak bolmaýar polibom yani. Ve aleykümselam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Yani aslında gorkuljak bir zat ýokmukam diýýän. Goýuň gürlesinler, goýuň biz hakymyzda ony beýdipdir, muny beýdipdir diýsinler yani e, bence çekinilecek hiç bir zat ýokmukam diýip bilýän. Şoň üçin bağışla. Germaniýanyň iň uly e, marketlerinden biri neşil. Bizde ýene A101 ýene näme bar a. Ýöne bul A101-den zatdan hem uly bu. Yani A Aldi ady. Hemme ýerde de bar. Gaty gowam hem e, zatlar hem elýeterli. Oý. Bu näme boldy bu appak bolup ýatyr hem ýüzi? Serediň nähili baglyk. Şuň arkalarynda jaý bar. Ýok ýok men Ýewropada. Germaniýada. Awa Germaniýa. Germaniýada vatandaşlarım. Salam aleyküm. Gowmy uçýar? Ýagşy ýagşy. Günaydın anneciğim. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de bir arkadaşım vardı ya onunla görüşmeye gidiyorum şu an. Biraz böyle yürüyüş olsun diye iyi. Yani yürüyorum. Kim? Aa, men mi Diyarbakır'daymış? Aa, o, o, Diyarbakır'da diýerler. Ee, soň sen adyny aýt. Elazığ'da, Elazığ'da dediler. Bunlar anca böyle konuşur arkadaşlar. Bunların hiçbir dodağım kızılma. Bunların hiçbir böyle bir tutarlı bir şey yok. Bunlar anca şoň üçin aýdýarlar. Bala bol ýagny näme diýeýin size. Asylsyz geplemäni öwrenen de bular. Ine düýn biz näme üçin hiç kim çykyp e, açyklama entägem şu adam ýapylanok dogry düzgün. Sebäbi biz dogry bilgini, yani bilsegem sirawno birinji agyzdan eşitmek isleýäs. Olar yani Mümkin. Bilmiyorum anneciğim orada olduğunu. Bakırköy'de olduğunu biliyorum ama. Neme? Ee, siz aydın adını. Şoň üçin olar şoň ýaly gürläp öwrenipdir ýani olar pustoý paražnýak gürleýärler asylsyz, tutarsyz. Tamam diyebilir işte yani bunlar böyle ya. Bunlar bu karaktere sahip olan insanlar. Anca böyle şey yani derler. Ya keşke olsaydım Türkiye'de gelirdim yani hiç problem yok. Oba yani asıl galaldy ya uzakdan aslında hiç bir, bir yani orslar türkmençesi nähili bolýar? Hiç zada ukypsyz yani ni k çemu ne sposobен adamlar olar. Ya adamam däl aslında sadece varlyk diýelim. Sadece varlyk diýelim yani. Sadece varlık. Başka hiçbir şey. Yo aslında e, kimin kimligini tanımana geregem yok mu kam diyen anneciğim zaten olur belli yani olur özlerini orta koyuyor biz şul adamlar deyip. Meň pikirim boýunça birlerini tanamak oň ýaly bir kän wagtam almaýar. Ýagny çykdy iki agyz gürledi. Ýagny birinji aýtjak zat Türkmenistanda bolup geçýän zatlar adatdan daşary we dünýäde hiç bir örnegi bolmadyk bir. Iki, Türkmenistan bir aile tarapyndan ýönedilýär diktator režim we zalym režim boldy. Ýani şuny aýdyp bilme, aý aslynda oň ýaly däl ministrlerem ýok. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Düýnki bolan zatlaram 1% milyon polibom şu hökümediň habary bar. Sebäbi habary bolmadan nirden sen oň ýaly güýç, nirden sen oň ýaly bir hak alýaň da o zatlary edýäň. Yani akla hayale sığacak zatlar däl olara. Olar sıra daşy zatlar yani. Dünyada hiç bir e, gelmişde geçmişde bolmadyk zat. Yani şu meselem Cemal Kaşıkçı näme etdiler? İçeri aldylar ve yok etdiler. Ýöne sirawno üstüni örtmäne çalışdylar. A bular açyk açyk adamy urýarlar şo taýda agzy burnuny gara gan edip. Ýene de gizlenen gizlenenem oklar, gorkanam oklar. Alişo näle Alikşo. Sa Salam aleyküm ağam hoş geldin gowmy limiti. Näme gürrüň edýäň o Alikşo? Ay şu düýn posolstwada bolan, konsulstwada bolan zatlaryň gürrüň gidip dur. O birinji gezek bolan o Alikşo. Ay bolmasa da Sirano ýene de bir sapar orta goýdy diýende, ýagny bolýa geçen sapara başga birleri urdy diýdik, ýene bir zat diýdik. Ama ýene de bir sapar zalym we e, insanlary hiç saýan hökümediň bardygyny ýene de bir sapar gören bolduk. Hakykatdan mine mafya diýip ýazýar. Onam gördük. Alikşo. Eşýäňmi do? Eşde, Zatdan boş bile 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 ýene de baryp şu taýda ýüzlenme ýapýar. Boş şu zatlar. Şu zatlar boş. Hoş geldin. Şu zatlar boş. Muhammed ağa. Nurmuhammet bilýär şu zatlaň boşlugyny. Näme üçin şoňa garşy adama öwüt nesihat berenokda diňe bas öňe bas öňe. Nury baran ýeri gury bilýär şu zatlary. Hemme zady bilýär. Tamam limited. Şu zatlar boş how jan oglanlar boş şu zat. Öňüne baryp sen hakyňy talap etjek ekeniň. Sen bir sany iki sany adam bilen hak talap edip bolanok how aklyňa sokuň how şuny. Bolýa how adyňy aý how. Biläýiň şu zatlary. Elementar bir zady bilesiňiz gelenok. Aý garaz serediň. Boş kim edeýin dostum, saňa bir zat aýdaýyn. Ýekäniň çaňy çykmaz. Ýekäniň çaňy çykmaz. Öleňde-de çykmaz şo. Hemme sesim gelýärmi? Aliço, sesim gelýärmi? Hawa, gelýär. Hoş geldiň agam ilki bilen ertiriň haýyrly bolsun. Allah Tagalaň bereketi we rahmeti üstüňe bolsun. Ýokar dostumyz Gulowy ker atýan bir zat soraýar. Adyňy aýtýan bolun. Adym bir aý adym aýdaryn ýolda barýan. Daway daway şeýdeliň watandaşlar. Daway erkekçe ýüzüni atyp ady bilen ýüzi bilen çykyp tutunyň öňüne tutup ýören mertlerimize ýüzi ýapyklar adyny aýdybilmeýänler geliň akyl bermesinler gaýrat edeliň birinji orta şony ýerine goýalyň. Akyl berjek adamlar bize gorkak hereket edip ýörenler däl. Düşündiňmi? Akyl berjek adamlar ýaly mert adamlara biz ýaly ýüz açyk adamlar. Ady belli, ýüzi belli. Düşünýäňmi? Akyl berjek bolsa ilki biziň bilen ugrubine gelýär, berýär. Wah, Nury Muhammetjan, sen edýäniň dogry, wah, janam. Sen diýýäniň dogry. Serediň, serediň, size bir zat aýdaýyn. Men ýene limited. Limited, bir minut. Men sizi diňledim, sesimi çykarmadym. Siz boş diýdiňiz, ýekäň çaňy çykmaz diýdiňiz, men sizi ünüs bilen diňledim. Indi şuňa geleliň. Serediň, siz e, geçende şu diktator režime özüňiziň garşy bolanlygyňyzy bildirdiňiz. Men şoň ýaly ýatlaýan sizi. Ýöne siz e, Nurmuhammet Annaýew Men ýutuba wideo goýjak diýenimde meň sesimi daşy çykar diýip bilmediňiz. Meň sesimi çykarma diýdiňiz. Znaçit siz özüňiz barada şuň ýaly özüňizi yza çekip gorkýaňyz. Ýöne şu hökümediň gidip başga bir hökümet gelip sizem spakoýny öýüňize gidip gelmegiňizi isleýäňiz. Siziň pikiriňiz boýunça bu adamlara haksyzlyk dämi gidip Siziň adyňyzdan we siziň siziň ýaly meň ýaly birnäçe daşary ýurtda gezip ýören adamlar üçin şolaryň hakyny hukugyny şolaryň adyndan talap edip gidip janlaryny orta goýup riske atýalar we maňlaýlaryny sakar ganyny akdyrýalar şo taýda ölübem bilerdi ol adamlaryň çagasy ýokmy ýagny siz özüňizden birinji hemme zatdan beter özüňizden başlamaly men meselem düýn O meň kararym, men öz adyma aýdýan. Serediň. Düýn men oturdym, oýlandym. Şuňalak pikir etdim. Men aýtdym, biziň dost diýýänimiz diýdim. Biziň ýol arkadaşymyz diýýän adamlarymyz gidip biziň adymyzdan çykyş edýär we biz ýüzümizi ýapyp gürleýäs. Meň pikirim boýunça haksyzlyk meni tanaýa hemmesi bu taýda ýüzümi açmanka adam tanaýady. Ýöne men pikir etdim haksyzlyk bolanyny gördüm. Näme üçin olar atmaly janyny riska men atmaly däl. Hä meň dogan garyndaşym ba meň çagam ýok bolýa olaň hem dogan garyndaşy ba hem çagasy ba. Olar riska atmaly ýollary açdyrmaly bütin biziň hakymyzy hukugymyzy bize gaýdyp alyp bermeli we biz Hiç zat etmän, ýüzümizi ýapyp, ondan soňam açyp ine mert, menem aktiwist diýmeli. Ýok oň ýaly zad-ow. Hemmämizem elimizi daşyň altyna goýmaly, hemmämizem riskowat etmeli. Ä birinde bir zat bar bolsa mende-de bar. Ýöne mende bir çaga ýok. Ýani şu zatlary azjyk düşüneliň. Ýalňyş aýdýanmy Nurmuhammet aga? Başga-da men başga bir zat aýdaýyn. Ýagny nähilek bolýar-aý ol? STK diýilýär, siwil toplum kuruluşy şo taýda, ýagny jemgyýetçilik guramasy şo taýda, adwokatlar şo taýda. Şolaň hemmesi samsyk, hä? Şolaň hemmesi ýalňyş edýär. Bir akylly ýüzüni açman adyny aýdybilmeýänler kepekçi diýýänlerimiz 5 manada ruhuny satýanlar ki dogry danym tutuş dünýädäki jemgyýetçilik guramalar we şu ýolda ýöräp ýören bir giden gurama bar dünýäde bir giden Türkiýäň özünde ýalňyşmasam näçe 12 müňmi 12 müň sany jemgyýetçilik gurama bar. Şolaryň köpüsinem köpüsem düýnki Özgür der, Özgür der, Mazlum der, bularyň hemmesi adam hukuk diýen guramalar. Olar ýalňyş edýär. Hawa, konsullygyň öňüne barmak ýalňyş. Äý, jan dogan. Konsullygyň seň näme o nememi? Ýagny ýumurtga konsullyk. Näme üçin biz derdimiz bolanda konsullyga barmaly däl-aý? Näme üçin barmaly däl? Näme üçin barmaly däl? Beter gaýtam konsullyga barmaly şol. Hemme kişem diýýär, aeroporta baranlarynda-da diýýärler, baryň-ow konsullygyňyza aýdyň diýýär. Özbekleriň problemasy bolsa özbeklerem konsullygyna baryp aýdýar. Owganlaryň öz problemasy bolsa owganlaram öz konsullygyna barýar. A biziňkä baryp ýöne bir haty berjek bolanda urup goýberýärler. Sorag şu bolmaly. Siz ýalňyş sorag berýäňiz. Näme üçin berlen haty Almagy başarmady. Iň bärkisi, berlen hat ol-oň içinde ýarag ýok, ýa narkotik ýok, ýa pyçak uzadanok. Janly ony hat berýärler eline, hat, şu haty diýýär, sen konsullyk, seň işiň şol. Daşary işler ministrligine ber, Daşary işler ministrligem prezidente ýetirsin diýýär. Oň işi şol. Şony et edenok, o sorag berlenok hiç kim. Naborot. Soňam men şu taýda bir zat belläp geçeýin. Serediň, e, Nurmuhammet aga. Limited 200 Sesiň- lowur diýjek bolýan men ara. Oň gepleýän sözleriniň manysy ýok. Dogry aýdýaň, olam şo Maksat e, Baýramowiçiň ady tarapyndan gürleýär. Serediň watandaşlar, ýagny biz elhamdulillah hem müsülmanyz hem akly başynda olan insanlar diýe kendimizi biliyoruz. Zaten bu kararlar böyle ertir konsulslyga gitmeli diýip agşam ýatyp, ertir irden turyp men Alyhana jaň edip ýa ýene birleri birine jaň edip op diýe alynan karar değil ýani bunun ýedi ölçä bir kesilýä aňarsy ölçenýä bäri ölçenýä dogrymy hereket edýäs ýalňyşmy hereket edýäs kime zararymyz dokunur hemmeden önje özünden önje şo taýa gitmek isleýän adamlar Watandaşlarymyza ne gibi kary ne gibi zarary olabilir diýe düşünýär birinji oçert. Ýani şuny pikir etmäň, ertir irden turyp kahwaltyda alynan karar değil bu. Ýedi ölçäp bir kesilen we dogry olduğuna kanaat getirildikden soňra gidilen ýer o, alynan bir karar. Ýa Bunu o anlamanyz lazym. Soňam on ýaly üstünde ýani adamlaryň o bir oturyp Çuň pikir oturarlyk zat ýok. Bardylar, daşynda ýüzlenmesini etdiler. Biram haty berdiler dänim. Haty biz diýdi prezidente ýüzlenýäs, prezidente ugradyp beräýiň diýildi. Ýöne şol hatam almakdan zyýada o hata ýyrtýarlar. Ondan soňam illeşjemize saldyrýarlar. Ýa bir kere Türkmenistanyň konstitusiýasynyň niresinde urmagyň konstitusiýa boýunça rugsat berlen ýeri bar. Nire pikir edip görüň indi. Türmede nämeler etýändirler. Eger şuny polisiýaň gözüniň öňünde etýän adamlar bular jenaýatçy topar, terroristik topar bolup gidýär özleri. Çünki terror ne demek? Birine saldyrmak, birine hakkyny, hukukyny gasp etmek. Şoňa terror diýilýär. Bu konsoloslyk tamamen terroristik hereket ýapdy ýany düýn. Alagadan Türkiýe topraklarynda özüni hamana dag başynda bir terroristik gruppa ýaly saldyrdylar. Ýa kardeşim sen bir kere kanuna ýasaýa daha çok saýgy duýman gereken bir kurumsun. Daha çok saýgy duýman lazym. Gelen insanlaryň derdini dinlemen lazym. Mundan soň watandaşlar nädip onsoň hakyny hukugyny gözlesin ow? Nädip watandaşlar hakyny hukugyny gözlesin? Ine iň bärkisi mektup berende şular ýaly jogap berýän konsullyk Nädip hökümediň men konsullygy diýibilýär şol? Nädip utanman men şu Türkmenistanyň resmi konsullyk binasy şu taýy diýip nädip oturybilýär şolar? Ýa muňa nesip bolsa adwokatlar konkretno jogabyny bererler. Düýn zaten arkadaşlarymyz sag bolsunlar dernek 15-20 sany adwokat barypdyr biziňkileri neme etmäne. Hemmesem kanun boýunça sawunmalaryny ýapyp, soňam sawçylyga-da suç duýrusynda bulupdyr, bulunupdyr. Zaten bolmasy gereken bu. Aslynda bular mektuby alyp, ýagny şo haty alyp, bularam yzyna gaýdan bolsa bular ýaly ses bolmaýardy. Bular ýaly. Salam aleýkum Annaýew salam aleýkum Aliço watandaşlar sizlere şurada bir zat. Aýdyp geçjekdim, bu sapar hükümlar, ular, bular napadać edip başlapdy. Birde sorag, birde sorag sizlere. Kim bugünlük günde biziň başymyza şunaka ýagdaý gelen wagty bu mediaya ýansydy. Meniň kanalyma girip görüp bilesizler, polny görnüşini interwýuny koýdum kanalyma. Kim bizleri ýamanlady? Kim? Nime üçin aýtsyn ki bular prowokasiýa tutan bular diňe hukmede işleýänler edipler şu zady. Tamam mı? Bugünlük günde bizlerin yanımızda bolman bularyň tarapyny alutan hemmesi agent, hükümet adamlary ýalandan YouTube'da Türkmenistan kurup, täze Türkmenistan bilen oýalap, kanda aýtsam, YouTube'un üzerinden pul kazanyp, bilesem şunakan adamlar diňe bizlere karşı gelip bugünlük günde. Ama olsun. Bizler bizlere yeterimiz Hudaya şükür bizler destekleyip bizlere inan, inanan adamlar var. Bizler yanlış zat etmedik. Bizler bunu savcılığa yansıttık tamam mı? Bizler bunun peşini bırakmayacağız. Yüzü kızaran sizler bolaslar. E, gerçek yüzü ortaya çıkan hükümete işleyen adamlar sizler bolanızlar için halkın önünde özlerinizi uyalaslar. Anayıp şu temada köprak geple. Kim bugün bizlerin karşımıza şu anda gepler Aydutan da olsa erkekler bir gün uyaladılar. Tutamıştı. Bu hem medyaya yansıtıldı hem e, savcılığa verildi, soruşturma açıldı. Türkmenistan konsolosluğunun üstünden bayağı yani iş ciddiye bindi. Sizlerin bizlere mutlaka töhmet atmaya haklarınız yoktu. Şu tema barada köprü gepleşmeler bana bizlere mayfana geplen gidip gidelim savcılığa. Ha, Ali, Haberleşelim. Alihan. Yine bir zat seredik. Salam aleyküm beyze. Bir zat yattan çıkarma. Biz halkın zadını soramak için aeroporttaki, o konsolosluğdaki Oo. biletler, pasportlar, lan bu Bizlerin bir tek bu yüren var mı şuların halkımızın- arasında? Halkımızın problemasını prezidentimize sunmak için o defter e, list bilen vardık. Almamak için bizleri kan içinde bıraktılar. Son Maalesef. bunu hem durup bunu hem durup sizler bizlere ayda oturan bolsanızlar şunaka görün. Значит bara biz halkın şuna cevap vermesi gerek. Aynen. Düşündüğünüzde Ya Ay Alihan maç ağa. maçını etsene. Düşünmedim. Bu kadar basit. Maç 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 etsene. Şunun için o, o Zaten Bir tek zaten Türk bugün de olsa alardılar. Şu liste alardılar. Düşmezler mi? Seyredin, e, hemme zatlanam öň e, bu şu atky rejimi e, ýagny şunu diýmäliň. E, hükümet ya bir owadanap ya da bir yumşak yok gerekde diktatör rejim ve zalim adamları öz vatandaşlaryna e, zulüm berýän, ýagny bir e, näme diýeýin ýaralaýan, näme diýseň diýibermeli. Ýagny men o tarapdary değil. Owadan soňam şunu aýdalyň, ýagny biz olary kurtarmak için hala da alada edýäs. Şu wagtky diktatör rejimi golda e, şakşakçılık edýän adamlary yani Şu yerde bir zat doğruyunu gör. koşayın, bir zat koşayın. Şu yerde sokakın içinde nem baktı bilen mi? Konsolosluğa işgalleri hiç bilen yok şu yerlerde. O çünkü ek sabah içinde işgali verirlerdi fahiş edendik. Ama veren e, elimizdeki fahişnamamız bana bulap verdiler konsolosluğa işgalleri maalesef. Şunun için aynen. e, hemen vatandaşlar bu benim interesimde ya. Duşanın bizler 9 klas tutardık. Düşünsene bizlerin bir amacımız yok. Bir desin bir yere ya bir özümüz bir yere oturmaya. Bizlerin Oo. amacımız desem mi? Hakkımız. Просто hakkımız. Bizlerin обычный бытовой уровеньde hakkımız. Бытовой уровеньde nime? Spokойно gidi gelen öyümüze. Düşünesizler mi? Olay. Konsolosluğa gelende dokument versinler. Kaçak kalmasın adamlar. Ha. Düşünesizler mi? Ras madem yaptın yolları. Düşünesizler mi? Bir günde Обычный dost zatlar. tutacağız bir de. Yani o var. Şimdi kim kim bizim Soňam şu taýda şu Ben o- taýda belläp şu taýda belläp geçeýin e, Ali Han ağa Ali Han ağa şey diýdi. Yani biz halk için e, vatandaşlar için ala edýäs. Aslında biz biz için ala edýäs. Yani biz bizim ýalak bolan adamlar ve e, işli adamlar özlerini riske atmak istemeyen adamların adından çıkış edýäs köpräk. Yani inanın bu mence e, gaty bir e, sorumluluk alan iş, cevapkarlı bir iş mi kam diye pikir edýän. Yani. Watandaşlar şuny pikir etmesin, eline bir list alyp, bir ýere gitmek, bir ýere çykyş etmek, görýäňiz nähili kynçylyklar bilen hak aral. Bagyşla Aliça, matematik uçursaňa şu haramzada Gülşady. Başga ýer ýok bizleriň aramyzda. Moda aýdyp girdim Aliço. Men gürleşjekde Aliço. Moda etmeni men aşakda tämizläýin. E men etmedim mi kamay sizi? Etmediň ha. Arkadaşlar şun ýaly günde dosty düşmany tanyýyn bak bunlar dosty düşmany tanymak üçin fyrsatdyr. Arkadaşlar şu e, ýok maňa düýn jaň edip soraýarlar näme boldy kim urdy kim etdi muny diýip soraýarlar menem aýtdym urşara ýer tapmadylar diýdim aktiwistlerimiz diýdim Konsulstwaň agzynda öz özleri bir birlerle urşup diýdim bir birlerine ýüzüne kraska çalyp oýnadylar diýdim ýani başga ederi işleri ýokdy zaten diýdim. Bakyn arkadaşlar bunu işte kendileri yapıyor özleri etýä falan filan diýýänleri herkesi çok iyi dinleyin çok iyi tanyýyn kim dost kim duşman şolary bilmek üçin pursat şu şular ýaly nemeler. Zaten belli bolup urýa ene ýaňy geldi Tma limited geldi boş diýdi demek ki bu adamyn Diktatura garşy söweşýändigi ýalan watandaşlar, ýalan. Çünki ýani kanun hökmünde sen baryp ýüzlenme edip, haýsy konstitusiýada gadagan ki şu? Aýdyň hany, haýsynda gadagan, özbegiňkidemi ýa gazagyňkydamy ýa nemäň iň bärkisi owgan diýjeksiň göwnüň ýetjek däldir. Bar Owganystanyň konsullygyna pasportyň originalyny berýärler saňa. Ýani şu zatlary etdirmejek bolýarlar. Hem konsullyk etdirmejek bolýar, hemem şol ugurda çykyş etýänler şolaryň adamlary bolup bilýär, adam başga zat bolup bilenok. Olar siziň biziň hem dostumyz bolup bilmeýär, olar şu halkyň duşmanlary şular. Bak halkyň duşmanlaryny tanyň arkadaşlar. Şu ugurda bile garşy çykyş etýänleriň hemmesi siziň dostuňyz bolup bilmeýär arkadaşlar. Çünki pikir edip görüň o, pikir edip görüň. Intäk hat berjek bolaňda şular ýaly zat bolýan bolsa, Beýleki raýatlarymyz öz arasynda raýdaşlygy ýok raýatlarymyz barda bir birini tananoklar durlar. Olar nädip hakyny gözlesin? Nädip gözlesin olar? Bizä iň bolmanda adwokatly jemgyýetçilik guramaly bardyk. Şonda biziň ine aktiwistlerimizi şu ugurda hak hukuk gözlän raýatlarymyzy adwokatlar eýe çykdy. Olar meni kim eýe çyksyn diýip olar biçäre durlar şoň üçin. Pikir edip görüň indi. Ýagny Türkmenistan konsullygynyň hakyky ýüzüni görkezýär şu. Raýatlar näme nädip hakyny talap edip bilenok. Ana şony görkezýär. Çünki gördüňiz ýagny bir ýöne bir haty berjek bolanda ullakan şum sygyrýan konsullyk bularyň hiç hili ýeri ýok watandaşlar. Kanunda-da ýeri ýok. Bularyň indi şu postda oturyp men halka hyzmat etýän diýmäne-de ýüzi ýok şolaryň. Halka hyzmat edenok olar. Diňe gorkup uygulaýarlar. Ýo, e, hemme zatdan hem beter e, Annaýew şuny göz öňünde tutmalyda. Ýagny o taýda bir e, hiç zat edeýin, bir ýerini patladaýyn ýa-da bir olaý çykaraýyn ýa nägilelik çykaraýyn ýa-da bir e, prowokasiýa hiç zat ýok. A, normal syradan bir watandaş bardy we hakyny talap etmäne bardy. Ýöne serediň, şuny ýatdan çykarmaň Annaýew. Şu bardyr, alışganlyk Hakyny talap kudurganlykdan etmeye kötüdür. barmady Aliço. Aliço. Aliço dur Hat dur. bermeye bardyk. Hak Seret talap etmeye barmadyk. Mektup bizler bermeye bardyk. bizler Nu hak yüzlendik. Pre- prezidente yüzlendik. Düşündük. İçeri de girmedik. Kapıdan vermeye çalıştık. Onu geç. Seredin. Eğer de biz şonça adam bolup barıp da şungal tayak ilk gelen bolsak, o bizi uran bolsalar, Siz indi özüňiz mantyk külçe dediň. Büyün erti sen öz derdiň bilen barsaň, ine bir özüň bardyň derdiň bilen. Owa şu derdimi aýdyp da şulara owa konsula bir zatlar berip gaýdaýyn diýip bir e, arz edip barsaň. Sizi näme ederler? Ha? Ad, siz ýadyňyzdan çykarmaň, büyün, büyün biziň başymyza geldi bu zat. Biz şunu çäresini ugrunda ýörüs. Erti birigün siziňem başyňyza ine şu bir million Türkiýedeki ýüren halkyň başyna gelýä şu. Obязательny gelýä. Düşünäňizmi? Prosto naprosto oturyp pikirlerini görüň. Hawa, tamam tanyşyň bardyr, zadyň bardyr, o da wagtlaýynça. Düşünäňizmi? Şony deň paýlamaly. Hemmemizde deň bolmaly. Şu aýdylýan zat hemmemizde bolmaly. Tapawudy ýok. Tanyşyň, tanyşyň ýok. Biz şonuň ugrunda ýörüs. Atamyrat hoş geldiň. Hemmämiz. Başyňdan geçen. Atamyrat mı? Hoş bulduk. Atamyrat. Salam Acayip aleyküm kanday vatandaşlar. bolduňyz? Alihan interneti kötü. Ha, ge- geçmiş Aka. olsun ilk Sarman mı? önce size. Bilýärler. Sag boluňlar. Ine watandaşlar hem ýazyp otyr geçmiş olsun diýip. Sag boluň watandaşlar. Hemme zat oňat. Ýüzüňizi Bu açyň konsulstwo kamerany işgärleri görsün pikir adamlar etýär. eke. Açyň kamerany. Sizi ne ýagdaýa getirdiler görsünler adamlar. Hakynyzy hakynyzy helal edin bize. E, Ellerimiz biz mana buradan gögerip ýatypdy mana. Ellerimizin ýagdaýy. Ya. Vatandaşlar bu sadece görünen yerlerimiz. Eke görkezin yüzünüzü görsün adamlar. Şapkaňyzam çykaryň gowy edip görsünler ýagny düýn bir Owa. topar bir topar adamlar e, görjek ol. Yani yazık günah değil mi ya? Bir bir mektup vermek için bunun bir mektup vermenin bedeli buysa gidip diýmek e, başga bir zatlar talap etseň bilmeýän men o näme diýerler seni diýmek Ya öldürýärler. Türkmenistan'ın şuna fırsat var Aliça. Fikir edip görünler konsolosluğa şunday bolsa Türkmenistan hükümetinin kanda kanday derecede zalimligini fikir edip görünler tamam mı? Bizler şurada konsolosluğa bir de hat vermeye varan vaktimiz başımıza gelen şu bizlere barınlar Türkmenistan'da talap edin diyen adamlara seslen Osman. Bir hat vermeye varanda başımıza gelen şu Barıp şurada hak talap eden yağdayımıza çünkü tek 8-9 kişi bile bizler talap edelim mi? Bizler öldürüp koyadılar. Eğer konsolosluğa bizler şunu eden bolsa. Tamam mı? Fikirleningler geplemezden ön. Eke Dur, Ama geplek. Dur Sultan senin e, Adamlar dur, bir mun e, Dur Ama- Sultan sen öz başına geçen ne men aýdyp beräý sene sana da depipdirler öýdýän dogry mı? Yani E, konsolosluğun işgerleri ben aydamana ben yere kapak buldum. Arkamdan e, iki adam erkek adam yapışotan ben karanlar hedefte ettim ben düşündüğünüzler mi? Kaşpirovski, Alhan Eken, ben, muallim, muallimin izinden kovalap arkasından muşt bilen vuruptular. Bu zatları hazır prosto bizler zada savcılar zada gidiyotanımız için vakti yok. Hemmemiz toplanıp hemme zadaydı beremiz. Yani içime e, karnıma depo tuttular arkamdan erkek adam mudargan depo yürü gel depodan düşününler. ya. En son yadıma düşen ben yan yam adamlara aydıb verdim. Nime başa yerde avuldan çıkan yerinde köçeye çıkmak için eşik başa yere neşikte yere yazıldım. Şonaydı Evet. bilemem. Hani- Hani vatandaşlar Nuri duralım. Hı. Biz neyse biz ey çağa Akçam Çağalar Ova'nın vardı. çağaları var ha. Ey ş- şoları ey bir zada düşününler. Eti ne lüdi? Ne lüdi? Eğer de şu çağalar var ha. 2 yaşlı çağa, 3 yaşlı çağanı bile ayak astına zınan bu adamlardan siz neme karaşanız? Ya. Aydın bana demek 2-3 Ya. yaşlı darp ettiler lan. Allah Esler bela. mi? Söyleyin geplemeyin. Eke. Var ha. Ya bir de Kalpler çıktık. tamam tamam. Geçmiş olsun Tamam. sana da Dur Sultan. Allah Ya. yardımcınız Tuğçe olsun. Bara öz saparıklığın bile Hamrat suyuna ait azrak hükümete işlesinler. Потому что bu iş medyaya hem yansıdı, savcılığa hem yansıdı. Konsolosluğa hakkında soruşturma başlatıldı. Erte bir gün halkın önünde yüzler ortaya çıkadı. Halkı aldalap taza Türkmenistan kurup tamam mı? Bizlere töhmet atıp duruşu hemme zat ortaya çıkadı. Потому что bizler boş geplenmiz. Davayçı kolay gelsin hemmenize. Sağ ol Dur Sultan minnettar. E, vatandaşlar görýäňiz dämi? Hani gelip bize biz ayal maşgala, menem birinin gyza, menem näme diýip geplä oturan kepekçiler. Anha sizin gora oturan konsulluğunuz Dur Sultan'ın bir ayal maşgala diýmändir. Ya zari naftamaň çagasyna şo çagajyk diýmändir şolar. Haramzadalar ýene gidip şolar gollaýaňyz siz. Tuvar bir toparlar. Utançsızlar. E, Nur Nur Muhammed ağa, e, birje minut e, şol neme Atamrada bir ait berse bir gysgaça потому что ýagdaýym gowy däl onken. E, Aha. neme edip durmasa. Sag olun vatandaşlar. Salam aleyküm Saygılar ilk önce e, geçmiş Aleyküm olsun. selam. Bir minut men men Sağ aýdaýyn. olun. E, geçmiş olsun hakkınızı bize helal edin yani gaty görmäň bizem Sağ olun. bärden e, edip bilecek e, hareketimizi etmek için ala edýäs yani siz e, büyük cesaretle şu ýere bardyňyz hatta köp zatları göze de aldınız azıcık bilýärdiňiz hem näme boljaklaryny ýöne serawno Tamam. birje umyt bolsa da serawno bardyňyz we şuň ýaly zatlaryň garşylaşdyňyz. Geçmiş olsun size. Ee, sağ ol vatandaş, sağ ol Alçı. Vatandaşlar geçmiş olsun deyip yazı oturuyorsunuzlar. Hemmäňize sağ olun. O, iyi ki barsınız. Duruştayda gysgaça aýdyp geçsem, biz hakykatdan hem hat gowşurmana bardyk. Ýagny, ýagny konsulstwanyň birinji funksiýasy näme? Diplomatik edara. Diplomatik edara şo hat gatnadaýmaly şolar. O kabul etmeli, aňyrdan gelen haty bize gowşurmaly. Olaryň birinji funksiýasy şo. Biz şo zatlary göz öňünde tutup, hatyň mazmunyny daşarda okap, haty gowşurmana bardyk. Ine, kabul etjek adam geljek, geljek diýip ýeňse tarapdan oşum napadeniýe berdiler. Indi ine şu taýda 215 adam bar. Men eminim türkçeläp aýdanda şu taýda şo konsulstwo işleýänler, belki oba işleşýänler, belki özleri-de bardyr. O Atamyrat Saparowy urduk, indi bul gyra çekiler, gorkar, oba ümsüm goýar bu işlerini diýip pikir etýän bolsa, juda ýalňyşýarlar. Bu ýanyp duran oduň üstüne benzin guýlan ýaly boldy gaýtam. Bul bir. Ikinjiden men häzir köp informasiýany aýdyp biljek däl, sebäbi öňüni almaklary mümkin, ýöne netijesi elbetde boljakdyr. Şol ugurda işlenilip otyr. O ýene bir aýtjak zadym. I soň ýene ýaňy Alyhan doganymyzam aýtdy, hatda ýaş çaga çelle neme edilende indi siz pikir edip görüň, prosta logiçno şol dela sudýanyň öňüne bardy. Indi sudýa şo ýerde ýa günälemeli ýa aklamaly-da. Şu hatda çaga urlan diýen dela bilen oznakomitsa eden sudýa, tanyşan sudýa günäsini geçeris diýermikä? Ine, netijesi elbetde boljak. Elbetde boljak. Allyýa efire bir alyň diýip otyr. Nur aga. Aha. Oo. Men saňa Şu Oturunuz dep sorapdylar. Meniň kanalymda Kaşpirovski kanaka hat goşujagyn okap berdi. Halkyň sesi dep bara e, töhmet atyp ýören adamlar. Bizler bugüne sizlere değmedik ama bugünden soň sizleriň gerçek yüzünüzleri, sandy hökümetiň tarapyny iş tutup şolara işlötanınızları dokazat etmesek hem kim ekenlik pitamıştı sizler bugünlük günde mağdurların yanında durmak yerine nabarut sizler olsa bir minut. Mağdurların yanında durmak yerine sizler hükümetin yanında durmayı tercih ettinizler. Bana, Ya. bana kahat koşacağımız gerek bolsa benim kanalımda Türk medyasının alan intervjusu başlarda kaçtırıyoruz gelmesin aydı berdi. Çıktım ben. Mhm, sag boluň. Atamyrady Nura, hem men saňa öňňün agşam aýtdym-a. Sagja bol minnetdar Atamyrat. Aýdan pikirleriňe göwün basdylar. Ýani muňa Ee, ýok tekrar özleri tekrar tekrar size geçmiş olsun e, Atamyrat ağa. E, Seret şol. kendinize dikkat edin. Mhm. Sag bol minnetdar Durmak Atam. ýok, göre- göreşe dowam. Durmak Aha. ýok. Dalşe. Minnetdar. O, indi bular bizi o güýç bilen neme etjek bolsa, güýç ulanýan bolsa bize garşy, biz bulara garşy kanun ulanarys. Kanun boýunça göreşeris. O, Seredin. eger E, olar men olar size bir güýjüni güýçde hasaplaýan bolsa, biz kanunda hasaplaýarys. Men men size bir zat aýdaýyn. Meň bir tanyşym bardy. Ýagny e, belki şondan köp zat öwrenen bolmagy mümkin Türkmenistanda. Saňa diýdi, e, biri darp ulan e, darp edýärmi sen diýdi. Kagyz bilen ruçka ulan garşysyna diýdi. Iň gowy silah kagyz bilen ruçka diýdi. Ýagny e, derdiňi kagyza dökýäň diýdi ruçka bilen diýdi we ýetkili makamlara sesiňi duýura bildiğin kadar duyur diýdi. Ama sen hiç wagt garşysyna eliňe ol saňa taýak alyp geldimi, sen çöp alybam çykma diýdi. Ýagny men şuny hemişe ulanýandyryn. Arkadaşlar seret özet özetlemek gerekirse özet bolsa illeşlerimiz göreşýär, ine watandaşlarymyz şu taýda, halkam şu taýda. Şundan soň şu zatlardan soňam geçen ýyl 1-nji awgustda da oýun diýipdiler, oýun gurnady diýipdiler. Ýadyňyza salyň şol kimler diýdi. Özüne halkyň sesi topar diýip oturanlar Kemal Sadyk ýaly haramzadalar çykyp efirde gepledip özleri oýun gurnadylar diýdi. Ynha subutnamasy, watandaşlar, ynha subutnamasy, ynha Atamyradyň ýüzi. Şuny geçen ýylam etdiler, şu ýylam etdiler watandaşlar. Şol konsullygyň işi şu. Konsullyk geçen ýyl adamlar ulandy, bu ýyl adam galmady, özleri etdiler. Çünki bular agzyndan girjek bolup durkalar, gapdalyndan bir gapydan 5 adam çykýar danym, bularyň arkasyndan saldyryp başlaýarlar. Konsullygyň işgärleri, olaryň ýüzlerem bar, olaryň atlaram bar, şikaýat hem etdiler watandaşlar. Siz pikir etmäň. Ýöne maskara bolduňyz. Şundan soňam şu halkyň sesi ýok, plan ýok, ol ýok, bul diýip oturyp şolara goldaw berip, şolaryň wideolaryny görüp, şoňa laýk basýan bolsaňyz barmagyňyz gyrylsyn, gara barmagyňyz dökülsün siziň. Sebäp diýsem, halka garşy propaganda ýöredip otyr olar. Ya biziň oýun bilen ne işimiz bar? Biz oýun oýnamak däl ki biziň derdimiz. Biziň derdimiz halkyň problemalaryny prezidente hiç halky diňlemeýän prezidente ýetirmek watandaşlar. Prezidente ýetirmek. Abi abi öyle de bilirdi. Öyle de bilirdi yani öldüre de bilirdiler. Yani. Maňlaýynyň şutaýyny ýarmak, kyrmak ne demek yani sen sen bir devlet memurusun sen tamamen ko, e, kucak açman lazım senin desteklemen lazım. Başka bir yerlerde birilerini kendi vatandaşını dövdüğü zaman sen gidip onu e, böyle bir e, üzerine bir şemsiye olman lazım. Sen onun için varsın sen onun için para alıyorsun. Sana gelip e, derdini e, sana gerçekten bir ricada bulunan vatandaşını ne olur rica ediyoruz e, Sayın Cumhurbaşkanımız diye bir e, ne diyelim iltifatta bulunan, bulunan bir e, seni öven birisinin sen nasıl böyle kendi e, halka hizmet vermesi gereken insanlara dövdürüyorsun ya? E ölse ne olacaktı bu adam? Şimdi öldü diyelim. Çocuğu yok mu? Annesi yok mu? Babası yok mu? Ne olacak? Bunun zaten bakmıyorsunuz siz. Bunun çoluğuna çocuğuna kim bakacak? Şimdi birkaç gün e, çalışmayacak. Bunun sigortası zaten yok. Çalışıyor, kaçak çalışıyor zaten. Farz mahal diyelim. Birçoğu böyle diyelim. E ne olacak yani? Kim verecek buna para? E biz yardım edince de e, halk to- pa- halktan para topladı, bir şeyler yapmak istiyor diyorsunuz. Yazıklar olsun be size, yazıklar olsun. Aliço bir minut dur şutaýda ine agşamky bolan wakadan bir parçany aýdyp bereýin. Şum ýüzüm garagan daşara çykdym. Oba polisler näme boldy nähili ýagdaý oşum polisler ambulans çagyrdy. Oba gan köp ýitirensiň otur başyň aýlanmasyn ýesçi aýdarsyň zat diýip kölegede oturdym. Ambulans geldi ne boldy diýdi. Şuňa şuňa zatlar boldy diýdim. Ýaňky wraç skor pomşda gelen wraç ýaňky polislere şuňaly bir sögdi. Öz halkyny öldürip gutarynça oturjakmy siz? Näme üçin seredeňiz ýok diýip. Ýaňky skor pomşyň wraçy Türkiýäniň polislerine. Bu näme boluş? Bu sizler näme seretýäňizler diýip. Serediň watandaşlar. Türkiýäniň halky şu, Türkiýäniň wraçy ambulansda skor pomşda işläp oturan. Şu biziň aýtmaly sözümiz, ýaňy halkyň aýtmaly sözüni ol wraç aýdyp otyr. Näme üçin biz şu ýurduň raýaty bolup, näme üçin biz dymmaly? Abi vicdan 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 sahibi insanlar var. Vicdan sahibiler. Bunu bunu bir anca anormal ve kafası kırık gerçekten hasta olan bir insan buna göz yumabilir. Abi dünyanın neresinde görülmüş ya? Mesela al şu devlet dairesi, şu devlet dairesi. Ben şimdi ona gideceğim ve kendim haklarımı savunacağım. Bak Alman Germanya'dayım. Men Türkmenistan vatandaşıyım. Gidip men hakymy savunacağım. Bir bana bir zat diýip bilermi? Bir bir zat diýip bilýärmi? Hiç kim hiç zat diýmeýär. Benim hakkım neyse onu verýär. Zaten aramama gerek yok. Hakkım men fazlası bilen berip du bulara. Ya bir Abi kere böyle Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada Türkiye diye birisi var. Halkın sesi e, Kalmırat köyünü fındıklı elinden. Allah senin belanı versin tamam mı? Yani ta- tamamen kendi taktik çıkarlarınız uğruna kalkıp da bize karşı çıkıyorsunuz ya. Allah belanızı versin inşallah. Bizim bu yaptığımız tamam halk vatan içindi, halkımız içindi. Çünkü kim söyleyebildi şuna kadar konsolosluğa varıp yine aeroport atıyorlar, zor şartlarda yatıyorlar. E, süreleri uzatmakta iki, iki ay gibi bir süre var. Çalışanlarınızı köpeldin. Kim deyip bildi şu an şu çenli? Kim deyip bildi? Haysiniz deyip bildiniz. Bar yaptığınız, bileniniz biteniniz YouTube ya. Başka da bir yaptığınız yok zaten. Bir de meydanda görüşmek lazım. Meydanda. Bak bunun gibi meydanda olmak lazım. Biz zaten meydandayız arkadaşlar. Kim ne derse desin biz meydanda her zaman boyumuzu göstereceğiz. Ben zaten e, Aliço senin de haberin var. İnşallah burada Avrupa'da da dur- durmayacağız. Buradan hatta size biz burada da durmayacağız. Kesinlikle burada da yapacağız. Burada da Avrupa'ya tanıtacağız o Türkmenistan'ın konsolosluk itlerini var ya. Nesip olsa resimleri kana bulanmış resimlerini şuranın sokaklarında göstereceğim inşallah. Seredin, men size dün e, ikimiz gurleşen vakti bir söz verdim. E, Ondan öňem söz verdim. Son kuruşum, bakın son tişörtümü satlığa çıkarırım hiçbir şey yapamazsam. Ama bunu dünyaya duyurmak için Elimden gelenini ardyna koymayacağım. Çünkü yeterse yeter artık. Herkes duymalı sizin ne yaptığınızı. Sizin zalim birisi olduğunuzu herkes duymalı. Bakın sokakta bas bas bağırıyorum millet bana bakıyor. Baksın niye baktığımı bilsin. Ben hatta e, durup anlatmaktan da çekinmiyorum. Anlatırım. Çünkü Ya. ben utanmıyorum. Siz utanacaksınız. Siz yanlış yaptınız bize. Siz bizim haklarımızı vermiyorsunuz. İnşallah bu bu işin nemesi vardır, e, hata vardır. Ya Sen şuna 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 da karşı men ağam. İkircenglenmeliyim o. Ne için ikircenglenýäs? Biz mutlaka e, halk e, öz Bular haklarını talap edip yenecek. Yok ya iki, şunu etmeliyim. Ay başarırız mı, bular başarmaz mı? Sorry, sorry. aha. Yani e, biz başarırız mı, bular başarmaz mı var. diyemeliyim o. Ayda ayda ayda. Ha bular näme etjeksin diýdene men sana akşam efirinde de aýtdym men sen. Tanaýan bolsaň ýadyma düşer. Bulary Ha, ýeke o, o. ýeke tutjaksyň, ýeke ýeke de sikjeksin bulary. Sen kagazyň Seyredin. sen çözmen ýaly muny Kim ruçka bilen. kim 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 aýdyp duraý şunu hazır? Kagallary aýyrjaksyň. Göksel. Göksel. Göksel sögünç gerek ya haýyş. Yani biz olar ýaly bolmalyň. Biz normalny e, bize zaten e, ýetýär bizim normalny hak hukuk aramak üçin e, bir topar e, organizasiýalar var, bir topar e, yetkili mercikler var. Biz Bir de zaten şunu oradan bir açıklamak lazım. Yani arkadaşlar Şöyle bak bu yolda sat bu sat. yolda dayak vardır, stopa vardır, hapis de vardır. Bak biz bunların hepsini göze aldık zaten arkadaşlar. Yani kimse düşünmesin ha bir, bir sopayla bir dayak yok bir hapisten korktuğumuzu kimse düşünmesin. Hapisten korkmuyoruz arkadaşlar. Zaten doğru olan da budur. Yani o kadar kolay mı e, koskoca rejime karşı savaş savaşıyoruz? Yani haksız atarlar. Haksız yere tutuklarlar. Döverler de. Ama biz yolumuzdan vazgeçmişiz. Ancak böyle yenersin. Başka türlü yenemezsin. Yolumuzdan vazgeçmek yok arkadaşlar. Geçmiş olsun Atamurat. E, normal kola var mı? O elleri kalkan Tamam, bir tane elleri ver. kırılsın. Bunların hesabında hesapsız hiçbir şey yoktur yani. Onda Sen vatandaşlar men çykaýyn durmak yok göreşe dowam o, urup demedip atamrada dymdyrar diýip pikir etýän bolsalar bak ýalňyş ýalar. Bolýa sag boluň vatandaşlar. Minnetdar Atamurat. Sag ol. Sag ol. Minnetdar. Ha. Bundan soň biraz ýokardaky e, kim Thank you. Alo, salam aleyküm. Aleyküm. Tanıdın mı Muhammed seni? Ha? Sen tanıdın mı? Yok. O bir gezek Dusyan efirine vardım. Gazi Muhammed dik girdim. Seyredin, seyredin vatandaşlar. Bir zat aýdaýyn. Bir minut, bir minut. Seyredin. Ine şu taýda, ine şu taýda e, besplatny, besplatny Covid test edýärler vatandaşlar üçin. Barýan besplatny, hiç zat pulam almaya, zadam etmeye, e, privivkaňa çen edip berýärler ine şu taýda. Seyredin. Ine. Yani her şey bedava. Gittin, yurt dışına mı çıkmak istiyorsun? Yaptırdın Covid testini gittin. Niye? Her şey vatandaş için. Herkes, her şey normal halk için. Haydi verin. Merhaba, merhaba, Merhaba. merhaba arkadaşlar. Ee, ben sizinle gurur duyuyorum ve hepsinize çok teşekkür ederim. Allah sizin yardımcınız olsun. Ben size hak veriyorum çünkü o gün ben oradaydım. Her şeyi gözlerimle gördüm ve çok üzgünüm. Çok ve çok üzgünüm. Ben o hatı getirdiklerinde oradaydım. Onlar hatı verdiğinde o konsolun nasıl onları geri taşladığını gördüm. Ya ne olur ki o hatı alıp da tamam biz bakacağız dese bir şey yok ki burada. Ondan sonra birden konsolların şeyleri verip e, bu çocuklara saldırdıklarına o çocuğun yüzleri kan içinde ben titrek kaldım bir şey diyemedim. Yalvarıyorum ne olur yapmayın diye. Kimse dinlemiyor. Çok kötü oldum o gün. Yani hiçbir şey yapamadım. Elimden bir şey gelemedi. Dizlerim ameliyatlı arasına girip ayıramadım. Ve beni çok özür dilerim sizden ama siz çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Ee, insanların, Türkmen halkının hakkını, hukukunu kazanmaya çalışıyorsunuz. İnşallah Allah sizin yanınızdadır. Ve sizinle ben çok gurur duyuyorum gerçekten çocuklar. Hep ben sizin arkanızdayım. Biz de Kendim çok yaşlıyım, her yerim ameliyatlıyım. Eğer genç olsaydım her zaman yanınızda durardım gerçekten. Gurur duyuyorum gerçekten. O günkü polislere ben anlamadım. Neden bizim çocukları yakaladı götürdü o polisler? Ben onu anlamadım. Siz kötü bir şey yapmadınız ki. Yapmadınız orada. Hiç kötü bir şey yapılmadı. Ben kendi gözlerimle gördüm ya. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir Ya. şey olur mu ya? Çok üzüldüm. Çok. O çocuğun yüzü kan içinde gitti ya. Çok üzüldüm. Bir baktım buraya çocuk bebeklerin üstüne gittiler. Her yer güpür tapır. Kimse aralayamıyor. Polisler geldi. Sizleri götürdüler. Ben böyle çok perişan haldeydim o güne. Eve döndüm. O gün gündüz ağlıyorum. Bir şey de niye? Şimdi Bak burada zaten şimdi şimdi bir, e, o, Ali Çoşoğlu Tamam gö- gördüm gördüm şimdi birazdan alacağım şunu belirteyim ilk önce. Şimdi abla e, siz bunu buraya çıkıp söyleyebilmeniz bile şunu e, ifade ediyor. Şunu anlatıyor. E, vicdan sahibi olduğunuzu ve gerçekten içtenlikle bunu e, rahatlıkla söyleyebilmeniz bile çok büyük bir cesaret ve çok büyük Söyleyeceğim. bir destek. Çok Söyleyeceğim. büyük bir Ben destek. yaşayacağımı yaşadım. Ben yaşayacağımı Yani yaşadım. Benim çocuklarım çok kötü durumda. Ne olur ki yolları aç sen adam aç. Bizim insanlar gitsin gelsin çalışsın sana bir kötü bir şey yok ki bunların. Çocuklarını görsün, ailelerini görsün, gelsin çalışsın. Bizim vatanımızı biraz baylaştırsın. Zaten bizim vatanımız bay, bay bir devlet. Ama neden bizim Türk halkı bu kadar kötü ya? Öldürsün beni ama ne diyeyim ben rica ediyorum rica. Bizim hukuklarımızı Şimdi bize versin rica ediyorum. En azından vizemizi bir senelik yapsın. Yolumuzu açsın. Bu kadar şey olmaz ki. Konsul işçileri biraz şimdi dinlesin sizi. Ne olacak ki? Şimdi abla abla e, biraz sakin ol, biraz su iç. Anlıyorum sizi. Bakın sizin sizdeki durumdan e, onların durumu sizde %1 bile değil. Mesela siz çıkıp e, yüzünüzü açarak konuşmuyorsunuz, sağlığınız yerinde değil vesaire bir sürü nedenleriniz var. Ama o utanmazlar var bazı utanmazlar. Süsleniyorlar, püsleniyorlar ve gerçeğe göz yumarak gerçeği örtmek için mücadele ediyorlar sabahtan akşama. TikTok'larda ve YouTube'larda onların utanması lazım. Biraz utanın ya. Biraz utanç ya, biraz vicdan. Görmüyor musunuz? Ee, sağlığı yerinde olmamasına rağmen, yüzünü açmamasına rağmen vicdan sahibi olup da burada gelip gerçekten bizim millete haksızlık yapılıyor diye söyleyebiliyor. Siz ise kendinizi çok akıllı zannediyorsunuz. Bir siyasetçi, siyasetçi zannediyorsunuz veya da siyaset yapanları destekliyor zannediyorsunuz. Ama maalesef gerçeklere göz yumuyorsunuz. Size de yazıklar olsun. Ya bu kadar 20 sene buradayım. Ee, abla Neden gitmedim? Neden gitmedim ki? Gidemiyorum, korkuyorum. O Türkmenistan'da neler çektiriyorlar gelecek zamanın. Ben çok korktum, gidemedim. Eski pasportluyum. Keşke gidip gelebilseydim ben. Keşke gidip gelebilseydim. Aleykümler Korkuyorum, gençler, eziyet yapanlar çektiriyorlar. yaşınızı. Eziyet, eziyet, eziyet. Buraya abla git, oraya gel, buraya gel. Ya pasportumdaki Alo. fotoğrafım, 35 yaşındaki fotoğrafımı sen değilsin dediler. Ne diyeyim sonra ben, ne diyeyim, ne diyeyim? Abla sizi Bir şey gayet iyi diyemiyorum. anlıyorum. Bir bir e, Zalina Hanım geldi de şu, ona e, Zarina Hanım geldi ona bir e, müsaade edebilir miyiz? Bir o dün oradaki e, Özür dilerim. olayları Özür bizzat dilerim. yaşayan Ben şu birisi. anda çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum ya. Özür dilerim. E, e, biz özür dileriz anlıyoruz yani e, bizi bu hale düşürenler utansın. Zarina Hanım hoş geldiniz. Size de geçmiş olsun bu arada. Geçmiş olsun Zarina E, Hanım. Herkese geçmiş olsun, Allah razı olsun. Yani gerçekten biz dün gittik oraya sadece bir hat vermeye ve avukatımız söyleyen vaktinde yetkilinizi çağırın hat verelim. Onlar bile çağırmadan, temiz etmeden arkadan geldiler, bizi saldırdılar. Benim iki tane çocuğum vardı. Birisi çocuğunda bile darbe yedi. Darp raporu dün hastaneden Evet, geldik ben aldık. Yani onlar gördüm gerçekten kendisini. Ben de gördüm. acımasız bir insanlar. Çocuk mocuk bakmadan herkese vurdular dün. Ya. Benim bir tane Gördüm ben küçük çocuğum gözünün altı mosmor. Yani hiç böyle biz bir şey yapmadık. Biz hakkınızı, sizin hakkınızı bak ben annem iki tane çocuklar rağmen oraya gittim. Halkımın sesini, özümkinin hak sesini talep etmeye ve bu darbeye uğradık. Bir tanesini bile ben bile darbe yedim. Çocuklarım bile darbe yedi. Ya bu nedir ya? Gördüm ben. Acımasız, vicdansız. Gördüm kendi Aslında gözlerimle terörist gördüm. bunlar. Zarina o Aslında çocuğunuza ne yaptılar? terörist bunlar. Çocuğunuza ne yaptılar orayı bir anlatır mısınız? Yani tekme mi vurdular? Ne yaptılar? Nasıl oldu o olay gerçekleşti? Kavgadan, kavgadan yumruk attılar yani. Bu birisini vururken birisini şey yaptı. Kızımın gözüne geldi. Gözüm böyle mosmor. Yapma ya. Yani böyle bir böyle bir acımasız yani vicdansız nasıl bir şey olabilirler? Biz aslında terörist değiliz. Biz aslında halk dinleyin. Ben anne olarak bakın iki tane çocuğunu alıp oraya buraya sürüyorum çünkü ne sizin hakkınızı talep etmeye. Ben hakkımı e, şeyini almaya gel şeyini yapmaya geldim. Canı aldım. Çocuklarımı, evladını canı aldım. Yine duruyorum, ayakta duruyorum sıra sizin için. Yıkılırız, darbe yeriz, vuruluruz ama yine de sizin için. Ya bari yani yalan geplemen arkamızda durun ya. Yani ne bileyim dün yaşanı böyle bir şoktu. Bir anda arkamızda gelip 10-15 kişi saldırmaya hemen tekme tokmak vurmaya başladılar. Biz bir şey anlamadık. Ne olduğunu bile anlamadık. Yani herkes o şoku biz yaşadık. Çocuklarım yaşadı o şokta. Yani acayip bir şeydi yani biliyor musunuz? Daha hala kendimize gelemiyoruz yani. Ya bir Dünkü olay için. bir adam bir adam çocuğa nasıl kalkar ya? Eli eli çocuğa, kadına nasıl kalkar bu Yani kadın? Nurayke, onların vicdan mı kalmış Allah aşkına? Onlar kadın madın, çocuk mocuk herkesi yatırıp tekme tokat. Yani ellerine demirler gerkizip demirle vurmak bu ne? O eline parmağının arasına demirler sokuyorlar ya. Adı ne Ha. onun ya? Ha o anladınız siz. Herkes Kastet. bunlarla Evet. ha o, o kostümle vurup murup bu ne ya? Ya biz terörist aslında değiliz. Siz bizi terörist ilan ediyorsunuz. Bakın gidin konsolosluğu işkerlerine bakın nasıl vuruyorlar ya. Ne çocuğa acımasızlık yok, ne kadınlara acımasızlık yok, ne erkeğe acımasızlık yok ya. Ya bak nasıl bir vicdan ya nasıl ya küçük çocuğu nasıl vurmak ya Allah aşkına ya. Ya böyle bir adalet var mı? Valla ben darp raporunu aldım. O çocuğun gözünü mözünü hastanenin darp raporunu aldım. Ve ben son sözüne kadar varım. Bu hayvanlar konsolosluğu işkerlerin ceza vermeden ben buradan buradan adım atmam. Onlar ceza verecekler. Ya nerede burada adalet Nurhan ve Ali Çaker nerede böyle adalet? Bakın bizim bir tane arkadaşımız vuruldu. Suratı muratı kan içinde ya böyle ya tamam vurursun anlıyorum tam olabilir ama böyle bir vurmak acımasız yani nerede böyle göründü hangi yani ne bileyim yani daha sözlerim bile yok. Ya da hala o E bu şoktayız. Dün yaşadığımız şoktayız yani. e, burada bir vatandaşımız yazmış. e, pasaport uzatmak için 160 dolar istiyorlar. Vermen arkadaşlar, rüşvet vermen. Kendi hakla, hukukla söz talep edin. Nasıl biz ediyorsanız siz de elini alıştırmayın bu köpekleri para vermekten. Onlar iyice alışmışlar. Bakın ne yapıyorlar. Sizin paranız hafiftirse alıyorlar paraları, veriyorlar mı size bir evrak? Vermiyorlar. Kendi cebine sokuyorlar. Ya tamamen Yani öyle. son Tamamen zaten bu bu bizim verdiğimiz rüşvetlerle bunlarla zaten bunlar güçleniyor zaten. Güçlendirmeyin arkadaş. Yapmayın yapmayın arkadaşlar para hayatta vermem bu köpeklere. Biraz aç otursunlar aklı başına gelsin. Bakalım nasıl insanlar işlerini yapmaya başlayacaklar. Bakalım sizin evrakları nasıl yapmaya başlayacaklar. O çocuklar burada masum kaldı. Anası ne evrağı yok ne bir şey yok. Kimin suçu? Ço konsolosluğun suçu. Onlar abiyazını bize vermeye, onlar abiyazını bizim evraklarımıza adam zaya kadar yapmasını. Ama bakın vurma hakları yok kimsenin. Biz de Türkmen vatandaşıyız. Bizim de yeşil pasaportumuz var. Onlar böyle ya bakın Türk Türkiye vuruyor mu o kadar ya? Ya tamam kavgada oluyor böyle şey oluyor ama bu kadar acımasız çocuklara mocuklara vurmak yani böyle bir dünyada görülmedi ya. Ya bu Ya saatten bir sonra dünyada görülmedi. Bu saatden sonra kim o konsolosluğun tarafyny çal, çalýan bolsa, bizimkiler ýalnyş ýapdy, ýok haksyzlyk ýapdy filan diýip de bizim karşymyza geçip de onlary savunur bari konuşuyorsa bilin ki siz de zalimsiniz. Bak siz de Bir, o bir gün zalimlerden benim çocuk bir gün benim çocuğum oradaydı. Yarın bir gün sizin de çocuğunuz bu duruma düşer. Böyle bir kavga arasında darbe yer onlar tarafından. Yani ya biraz vicdan edin ya. Biraz el vicdanınıza koyun ya. Bir anne baba olun ya. Yani benim şimdi yüreğim ya şu çocuğun suratını görünce biraz morluk var burada. Yani yüzüm yani içim parçalanıyor ya. Nasıl bir ya ben o vurmuyorum babası vurmuyor. Ya gelip başka affedersin orospu çocuğu böyle dövüyor yani. Benim yüreğim yanıyor Ekel. Gerçekten yüreğim yanıyor. kaç Yani yaşında artık e, Zarina? Ka- Kaç yaşında? çocuğum 3,5 yaşında. 3,5 yaşında çocuğu vurdular bir de dövdüler. Düşünsenize bakın arkadaşlar. Gör, bak görün görün. Türkmenistan konsolosluğunun hareketini görün. Bak oraya gelenler hayvan hayvan. Onlara adam insan denmez abi. Onlar hayvan. Bak o hayvanlar Hayvana biz o hayvanlarla uğraşıyoruz. Bak görüyorsunuz. Hayvanlarla uğraşıyoruz. Ekel bunları hayvan hayvana diyorsunuz hayvana da hayvan hakaret insan ediyor. mı? O yani hayvan onlardan daha iyi affedersiniz ya. Hayvana Gerçekten hayvana yani hakaret bu ya hayvana sadece hakaret bir etmiş kağıt verdik. oluruz. Evet. Sadece yani bir kağıt verdik. Yani bu kağıt bile kanlı içinde kaldı ya. Biz hiçbir şey anlamadan, etmeden arkamızda saldırmak bu ne ya? Gel önümüzden erkek gibi erkek konuşun bizle. Ne köpek gibi arkamızda korkak gibi arkamızda saldırıyorsunuz ya. İnsan olun ya konsolosluğu işgali. Eğer siz beni duyuyorsunuz insan olun ya. Ya ufacık çocuğa el kaldırınız var ya sizin elleriniz kırılsın inşallah. Ee, abla e, biraz sakinleşin. E, su falan için e, şurada Ahmet Ağa da geldi. Hoş geldiniz Ahmet Ağa. Size de geçmiş olsun. Hoş buldum. Aa, Sözünüzü kesmek istemedim ama aa, ben de çok şey söylemek istiyorum. Bu çocuklar aa, dövüldü ne demek ya? Ayağı altında ezildiler onlar. Ayaklar altında kaldılar. Hiç bakmadılar ki çocuklar var falan saldırdılar. Çocuklara bakmadılar yani. Bayansın sen, çocukların vardır. Yani adam değil bunlar, adam değil. Adam sayılmaz. Böyle insanlar olmaz. Bir de Ya konsul, konsul, e, orunbasarı eline bir şey takıp da e, kendi vatandaşlarına saldırıyorsa, dövüyorsa, ya ben bilmiyorum ya bu hükümet nasıl bir hükümet? Nasıl bir hükümet? Nasıl hükümeti, nasıl böyle bir hükümeti biz idare ediyoruz ya? Anlamıyorum ya. Nasıl ya dayanabiliyoruz? yani sıra sıra dışı bir şey. Yani bu e, tamam insanlığı geçin yani yolda insanlar stresli olabilir, bir şey olabilir ama sana bir ricada bulunup gelmişler yani bir kağıtla. Hiçbir şey yapmıyor orada yani. Sadece bir ricada güzel kelimelerle gelmiş insanlar. Ve sen bunu elinin tersiyle itiyorsun. Bir de bazı utanmazlar var burada. E geliyor e, hakkını normal bir şekilde arayacaksın. Yani onlara gideceksin. E buyur gittik de ne oldu? E, Biz orada canımızdan ne mı dedik? olalı yani? Sadece ne dedik Aa, girince? Dedik ki yetkili kişi gelsin bu kağıdı vereceğiz gideceğiz. O kadar yani. Ya Kavga ya tartışma yapmak istemiyoruz. Sadece kağıdı vereceğiz. Ama güvenliğe değil. Yani yetkili birisi gelsin. Verip bak gideceğiz. Ahmet, Ahmet buraya bir şey ekleyeyim. Bak Hı hı. kavgaya gelmedik dedin. Oraya bir şey ekleyeceğim. Hı hı. Gayet doğru söylüyorsun. Çünkü kavgaya gidilmiş olsa kadın, çocuk öyle gidilmez abi. Kavgaya gidilmiş Tabii. olsaydı çok farklı giderdik ve orayı yıkardık anasını satayım. Eğer niyetimiz o olsaydı. Bu bile bizim ne kadar masumane bir hak talebi belki de bir mektup vermek istemek bu kadar bir e, basit bir şeyi bu kadar bak zulmane şeye çevirdiler. Vatandaşlar duyun duyun. Bizim amacımız zaten tamamen olan olanı göstermekti. Yani bizim halk vatandaşlarımız zaten kendileri gidemiyor, kendileri karışamıyor, kendileri soramıyor, söyleyemiyor. Onu biz söyleyelim dedik. Biz söyleyelim dedik yani onu da Cumhurbaşkanı söyleyelim dedik yani mektup üzerinden. Zaten diplomatika e, esasy wekili konsulluk. Sen konsulluga gitmän aeroporta gitmersiň-ä, nirä gitjek sen Serdar Berdimuhamedowa bir hat berjek bolsaň konsulluga gidersiň-ä. Gidip bir e, Türkiýäniň walisine bermersiň-ä ýa-da kaýmakama bermersiň-ä. Güvenlikçä-de bermersiň. Ýa muny almalary lazymdy, tamam, biz daşary işlerine bereris, daşary işlerem prezidente ýetirer diýip almak etmeli işem şoldy. Şoň üçinem aýlyk alyp otyrlar. Ýani ýykmak, uruşmak, kawga etmek bolsa zaten tamamen erkeklerden oluşan bir 50 kişiye kadar toplardyk, giderdik, prowokasiýa etmek niýetimiz bolsa prowokasiýasyny ederdik, bir de orayı ýykardyk, geri, geri dönerdik. Ama öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok. Öyle bir amaç da yok. Öyle bir amacımız da yok. Demek ki bizim ne kadar masum olduğumuzu gösteriyor bu. Ne kadar masumane hareket içerisinde olduğumuzu gösteriyor bu. Daha çok anlatacağımız şeyler var ama şu anda avukatlar çalışıyor. Bir de söyle, söylemek istediğim bunlar çok büyük bir hata yaptılar. Çünkü yanımızda avukat, hak hukuk koruyucular vardı. Ona rağmen saldırdılar ya. Artık bizi terörist olarak şey yapamazlar. Çünkü terörist avukat ile gelmez. Ya. Bir de a, hata yaptıkları avukatlara da saldırdılar. Bilmiyordular herhalde. Bilmiyordular. Saldırdılar onlara da. Artık bu işler çok büyüyecek. Çok büyüyecek. Şu anda çok büyümüş halinde zaten. Her yere yetti. Twitter'da da dağıtıldı. Twitter'da ise bütün yani a, hükümet işgerleri, a, advokatlar, hak hukuk koruyucular hepsi Twitter'dan takip ederler böyle şeyleri. Artık a, bunlar kolay kolay önceki gibi kurta, kurtulmazlar. Kurtulmazlar. Bak, çok Ahmet, şey şu var. an- Şu an izin izin alınca biz çok şey anlatacağız, göstereceğiz. Sadece şu an e, yani konuşmamız lazım, yani izin almamız lazım. On, onları göstermek için. 2021 ýylda 1 awgustda şular ýalak ýollaryň açylmagy, pasportlaryň uzadylmagy diýip barlanda da bize terrorist diýdiler. Bize konsulluk arda ýazdy. Inha bular diýdi terrorist, bular şu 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 maksat bilen geldiler. Näme etdiler, şeýle beýle diýdiler. Inni Türkmenistanyň konsullugyny ne Türkiýe, ne başga dünýä jemgyýetçilik guramasy, ne başga resmi guramalar hiç hem olaryň sözüne ne itibar etmeýärler. Çünki hakyky terroristleriň özleri onu görkezdiler. Hakyky terrorist çagalara el galýan terrorist. Yani aýal maşgala el galýan. Bu Dursoltan uýamyzyň içini depdiler o vatandaşlar. Pikir edip görüň, aýal maşgala diýip seredip duranok. Ýöne çepekçilerem gelýär-de men aýal maşgala, men näme? A sen aýal maşgala bolsaň, ha seniň gorap oturan hökümediň näme etdi bu taýda ýene bir aýal maşgalamyzy. Çagajyklar 3 ýarym ýaşynda, 3 ýaşynda çaga näme etdiler? Nura birje minut şu aşakdaky watandaşymyzy çykaryp e, Gülfizan bir gelecekti ya da şonu alyp bilýän. Ha, men diňlemedim de men şoň üçin diňläp otyryn da. Bolýa. An aýdyň ananda bagyşlarsyňyz. Sag bol, sag bol. Men hemmäňizi diňläp otyryn bärde bar. Hemmäňizi diňläp otyryn. Wagt gelse men özüm hem gürlejek diýip garaşyp otyryn size. Bolýa. Bu Nur Muhammed Annaýew am sen men mara tanaýan bolmaly özüň ha. Mara men arada duşýaňam efirine baryp aýtdym şo zatlary. Sen diýdiň maňa gerek adam ekeniň diýdiň. Men Ýadyma çykaýyn soň düşýän ge- bolsa. gelecek. Men näme diýip aýtdym? Şunýak şunýak diýdim şo zatlar bilen diýdim ýollar açdyryp bilýäs diýdim. Indi mam ýadyňa düşdümi? Mysal üçin aýtdym näçe sany adam prosta konsullyga bara bärdäki ýurtlaryň içindäki prezidentten barmak bolmaýar konsullyga. Bilýän bolsaňyz, prezidenti barmak bolmaýar. Rossiýada bir konsullygyň içinde birini 7 ýyl içinde saklap şeýdip bar gaçyryp geldiler bilýän bolsaňyz. Öz Konsul raýaty baryp bilýändir, öz raýaty. Öz raýaty baryp bilýändir. Biz baryp bilýäris. Obş aýtjak bolýan zadym bärde Türkiýe prezident barmak bolmaýar, olaň maşyny saklamak A bolmaýar. prezidentiň nedem yok ki biz özümiz özümiz yani baran zaten raýatlar otaý. Ýok, aýtdym men sana şunýak şunýak diýdim biz agzybir bolmasak ştaýdaky men aýtjak bolýan zadym biz ştaýdaky 4 sany adama garşy çykyp bilemizok diýdim ýadyňa düşen bolsa gepim düşündireýin men doly. Ştaýdaky 4 sany adama garşy çykyp bilemizok biz. Sesimizi bildirip bilemizok diýdim. O aňyrdakylar bizi hiç haçanam diňlemeýär. Onuň üçin aýtdym men näme etmeli diýdim. Şo taýda da men size aýtdym nähili edilýän ýollaryny aýtdym. O zatlary mana gördüňmi? Oň düýn düýn agşam o beýleki Atamyrat agam oňam uje eýýäm eltipdirler. Arkadaşlar ben bir şey gürleyeyim de öyle çıkacağım. Mhm. Aýdyň. Siz böyle konuşmalar Mikrofonyňyz ýapyldy. Gülfize mikrofonyňyz ýapyk. Salam siziň hemmäňiziň janyňyz sag bolsun ähli türkmen halkymyzyň janlary sag başlary dik bolsun janyňyz sag bolsun elmydama sag amanja baraly ýurdumyza. Inşallah. Dymmak ýok aga mundan soň näme etmeli bolsada etmeli bir zat etmeli ýolumyzy talap etmeli hakymyzy talap etmeli Ýagny boldy başga düşünje ýok. Ýagny ýagny näme etmelisi hak hukuk çerçewesi içerisinde kada kanun neme içerisinde bozman hakymyzy talap etmeli ýagny. Bar bolýan biziň elimizden gelýän zat şol. Biziň hiç kimiň ýatyp ýadyna düşýän däldir elime bir silah alaýyn ýa bir patlaýjy madda alaýyn gideýin bir ýerini ýaraýyn diýen düşünje umarym men şuňňaly pikir edýän hiç bir watandaşymyzda ýokmukan diýip pikir edýän. Ýagny bolmamalam biz dog. Watandaşlar etmeli zat biz ne kadar köpelsek näçe şular ýalak dogry tarapda ýeriňi almaly. Ýeriňi al esasy tarapyňy belli et. Konsullyk tarapyndamy sen hökümediň tarapyndamy sen aga gara diýip gara ak diýip oturanmy sen sen şo tarapyňy belli et. Esasanam zulma garşy birik. Gowulaň tarapy bar, biram erbetleň tarapy bar, iki sany tarap bar, muň ortasy ýok, watandaşlar, muň ortasy ýok. Ýa sen gowy adamlaň tarapyndasyň, ýa-da sen erbet adamlaň tarapyndasyň. Ynha biz özümiz günäsiz, çagaly, ýeneli baryp, ýöne bir elementarny zatda şular ýaly zat gezden bolsak, biz biz gowulaň tarapynda. A bize uranlar erbet tarapda. Diýmek, sen şo tarapy gollaýanam bolsaň, senem şolaň tarapynda. Düýnki urlan çaga el galdyrylan her bir zuluma-da Senem goşant goşýaň diýmek, eger sen şolary gollaýan bolsaň. Ýa-da ine şu aktiwistleri öldürmeli eken diýýän bolsaň, Zakirjan ýalak, haramzada, Zakirjan ýalak gürleýän bolsaň, sen diýmek gowy tarapda däl, sen gowy tarapda bolup bilmeýäň sen. Aý agam, saňa bir zat aýdaýyn şu ýeri gelende. Serediň maňa diýä berseler diýä, atagzy bilen diýä dyrnaklaryny goparardym diýä agam. Ýagny Bu göz öňüňize getiriň ýene diýýär men dogrulyk tarapda we meni diňläň dogry ýola gidiň diýýär. Watandaşlar bir adam şuň ýaly düşüniň egerde men maňa wolýa beren bolsalar men adamlaryň dyrnaklaryny atagzy bilen goparardym diýmek Näme diýmek ýagny bu bir zalymlygyňam ötesi siz o ýöne şuny ifade edýär şu wagtky hökümedi destekleýän adamlar şu wagtky hökümediň yzyndan ýolundan gidýän adamlaryň şolaram awtomatiçeski şo ýola girip we şolardan biri bolan adam şuň ýaly zatlary dile getirýär biziň haýsy birimizden eşitdiňiz At agzy bilen nirde bar nirde oň ýalak zalym zulum neme bar. Ýa Anca haý Türkmenistanda anca Aliço Türkmenistanda we destekleýänlerde bar. Eşidýän ha. At agzy bizem alybilýäs elimize. Ýagny seniň alýan at agzyňdan has beterräk zadam alybilýäs. Biz Masum bir hereket etjek bolýas. Biz ýagny gowy adam bolmak aňsat däl watandaşlar. Olar ýaly aňsatdyr öýtmäň. Şoň üçinem biziň işimiz kyn. Işimiz kyn, şoň üçinem biz özleri bilen deň bolup bilemzok. Özleri ýaly zalym bolup bilemzok. Özleri ýaly erbet bolup bilemzok. Ýagny biz gowy tarapdan üýtgemejek bolýas. Ýöne bular bizi biziňem sabrymyzy synaýarlar. Biziňem ýagny belli bir derejede sabrymyzy gaty erbet synaýarlar. Ýöne-möne-de däl. Esasanam Göti külüň üstünde otyr. Özi kösenip otyr, näçe ýyl bäri öýüne gidibilmän otyr. Ýene-de gelip şo tarapdan hereket edýäler-ä. Men bar-a, diňe gabyr düzedermikä diýýän, başga zat düzetmezmikä diýýän. Diňe gabyra girende düzeläýmeseler, ondan bärde düzelmeýär bular. Dogry aýdýaňyz. Aýdyň Ahmet abi. Dostlar, men bir Bir zat aýtjakdym, sorajakdym. Hiç dünýäde şuny ýaly bir zat eşitdiňizmi? Bir hökümet, bir hökümediň konsulstwasy öz graždanlaryny öz territoriýasynda haýyşt bilen gelende üstüne topulyp, urup, urup gara gana bulandygyny eşitdiňizmi? Men-ä eşidemok. Eşiden bar Taryhda bolsa diýiň. aýtsyn. Taryhda Taryhda. diýiň, taryhda. Menem menem düýn şony aýtdym. Taryhda biz hep ilkleri ýaşıyoruz. Niye acaba biz. Bir numarada ine hakykatdan hem bizde bir uçony biri alym çykypdyr diýip öňe geçmeýäs. Näme üçin biz bizde şuň ýaly müendis bar ýa-da bizde şuň ýaly Ýewropada ýa-da bütin dünýäde bir numaraly binamyz bar ýa-da ýene bir zadymyz bar diýip çykmaýas, diňe zalymlykda, haksyzlykda, näme diýeýin size adyny nasyl sözün bitdiği ýer diýer-ä türkler. Sözün bitdiği ýerdeyim atlandyramıyorum, isim bulamıyorum. Çünki dünýäde taryhy olmaýan we ilk ýaşanýy nasıl isimlendirecen, nasıl atlandyracan? İsmi olmaýan bu anca zalim. Firavun bile yapmamıştır bunu ya. Firavun bile kendi halkına böyle bir şey yapmamıştır. Gerçekten yani kıyaslayamıyorum hiçbir şeyle ya. Seret şoň üçin bar-a, şoň üçin Ali Aliço şoň üçin halkara derejedäki istatistikalarda-da Türkmenistan iň yzdan birinji ýerde dur. Ana şoň üçin biz ilkler ýaşaýas. Görýäňizmi halkara guramalaryň berýän istatistikasynyň nä dereje dogrudygyny. Internet diýýär iň soňkuda dur. Söz azatlygy diýýär iň soňky ýerde dur. Başga-başga nemeler boýunça adam hukuklary diýýär iň soňky ýerde dur. Erkin telewideniýe diýýär iň soňky ýerde dur. Näme üçin? Ine şolaň şoň üçin şu wagtam biz ilkler ýaşaýas. Ana şo zatlar üçin. Ana şoň üçin halkara guramalar samsyk däl. Sen näçe inkär etseň ediber. Gözel ýurdumyz bar, gül ýaly nämämiz bar, onymyz bar, munymyz bar diýiberiň. Halkara guramalar saňa iň yzdan birinji ýeri berýän bolsa, diýmek bir problema bar. Bu problemaň barlygyna ynha subut edip dur. Ynha, hiç dünýede bolmadyk zatlar ýaşaýas. Konsullyga barýaň urup goýberýärler. Ýa-da iki ýarym ýyl bäri ýoly ýapyp saklap otyr. Bulam ilk. Ýok ýany dünýede ýok iki ýarym ýyl öz raýatyny alman oturan. Başga-da bir giden zatlarda iň yzdan birinji ýerlerde otyrys biz. Iň yzdan. Ýaňy Nury dogry zat aýtdyň. Eger bizler aklymyzda azjyk bir agressiýa ýa-da tartyşma ýaşamak üçin baran bolsak, çagalar bilen, adwokatlar bilen barmazdyk. Prosta mirny haýyş şekilinde bardyk. Şo mektubam haýyş şekilindedi. Talap ýöne talabam haýyş şekilinde. Şuny ýaly gynanýas. Şo zatlaryň çäresine bakyň diýip baran barlan zat bu. Salam aleýkum agalar. Salam. Ýa nädip topulşyny görseňiz bara. Sesim gelokmy? Gelýä gelýä. Bir zat sorajakdym Muhammet. Sen çepekçi diýip kime aýdýaňyz-aý? Kimlere aýdylýar o? Mysal üçin kime kim aýdylýar? Eee, efirlerde biziň nemelerimiziň aşagyna ýazyp, kommentariýa ýazyp ýörenler ady ýüzi belli däller bar. Birem ýüzi belliler bar. Mysal üçin Zakir kanalizasiýa diýip kanalizasiýa bir kanal açyldy. Alagadan beýleki Gülşa Menem öz mneniýamy aýdaý. Düşündim, düşündim abi. Menem öz mneniýamy aýdaýyn-da. Mhm. Onlar çepekçi däl, bratok. Onlar şakal. A my idem na sever diýen bir multik bar ha. Aha. Onlar şakal. O men hiç hem bunaka efire çykyp gören adam däl ýa bir zat paýlaşyp gören adam emes men samymceli. No şunu aýtjak bu e, akşam ine elçiliğe barypdylar. Şu siz barmadan önce indi pikir özüm pikirim aýdyp Seniň çepekçi diýen, meniň hem şakal diýen adamlarym onlary ortalyga garyşdyran adamlara meňzeýär. Hmm. Barmadan öňünden olar habar berip işte häzir boluň uruşmaklary mümkin bu gezek taýar bolup bar otyrlar. E, adamlar belli däl biçagy bar, kasseti bar diýip onlaram size garşy taýarlamış olabilir. Ýok, ýok, men senmi on ýaly däl. Konsullyk her wagtam taýyn dur. Her geleni urmana postoýanno-da taýyn ol. Öňem şeýle, soňam her wagtam taýyn dur olar. Polisiýasam gapdalynda dur. Pul bilen satyn alnan polisiýalar. Gara meniň zada ine hökmede e, garşylygym ýok ama e, ricam şuda türkmen halkynyň değerini bilip biz dünýada bara sevilen insanız. O türkmen dediğin zaman daşary ülkelerde işe barsaňam bara türkmen dediğin zaman güvenip işe alınan bizlere hemme zat inanan adam bize. Öz halkımız, öz başımız bizlere inanmadı. Değerimiz yok. İyi men şunu aýtjak, mutlaka eşit oturandyr bu ýerde. Ine o şakallar hem eşit oturandyr. Seniň çepekçi diýeniň. I mutlaka devletden hem eşidip oturandyr. Şunu aýtjak men da. E, kork pikir etmesin ine bu baranlar şu elçilikde urulanlar bular korktu gözünü korkuzduk indi gelmezler ya korkuzamız. İstenilse sen aýtdyň ya Nur Muhammed ýarybam gaýdýar saňyrs istesek biz onlar ýaly boljak däl diýip. Dogry şo. Правильно. Iň правильныйсы şo azy. Ular aslynda e, mahkeme bar ya Dünya Zat Mahkemesi yani mejdunarodnyý Tribunala mahkeme bar. Tribunala bermeli bular bar a tribunala çykarmaly bulary. Türkmenistanyň hökümetini durşuna tribunala Mejdunarodnyý mahkeme bar. Bir de akşamki polisi videoda gördüm. E karşı çık oturan bu bolmady. E tamam patsanyň maňlaýy ýaryldy. Git sen o zaman buna işlem aç. Hadi git de o zaman sen bir dosya tut işlem yap. Adam darp edildi. Madem sen polis devlet memuru, devlet memuru vatandaşı darp etti. Raporu bar çocuklara. E git o zaman madem sen öňüne çykyp bolonok diýip karşı çık oturan. Indi savun bu adamı doğru mu? Yani. Ya da Zakircan diyorsan, Zakircan diyen adamın ol. E, çepekçi gelsin patsana at viçet etsin gitsin danı. Şu patsanı barıp kapısını urmalı Zakircan gel dostum bak bu maňlaýyma meniň. Men bu nim üçin bunu bu nimeden boldum at viçet et. Sen madem şolar tarap. Men ular tarap ya da ula karşı tarap men sadece şunu açacak da men birinci oturup real kaharım gelip canım yandı videonu görüp ben patsana akşam suratlarını hem gördüm. E buna kazat bol muydu? Real üstümüzden gül otan benim bir kitap tanışım var. Suriyeli Türkmenler. E patsan Türkmen de Suriyeli Türkmenler. Bu ne buluş dedi. Bizler de bize yaramız varıp dedi gerekirse. Aynen. Gerekirse dedi men aydama yok o bizler duna kazat yok bizler ular tak bolacak emez. Barıp yarmak etmek bize hem elimizden gelir. Bari o 20 kişidir maksimum. Uruvan bilemiz, söyüven bilemiz hemmez adam. Bizlerin hem elimizden geledi ama bizler ular tak bolmayacak. Ama bular vımagayt. Mecbur bırak oturan. Davayçı, davayçı diye oturan. Ya zaten oraya, oraya 500 kişi 1000 kişi vatandaş üşüp yani bir, bir saldırıya geçerse zaten onu polis bile kurtaramaz. Yani o öyle bir niyetimiz yok. Ama bunu Yok gerekemez buna kazat etmeye. Son bak görüyorsun. yenem biz yaman bizinkiler yenem yaman boladı Türkmenler. Yenem yine sizin öker dedi. Ama Ama Aynen. tamam 1 2 1 2 3 bir gün bile stop demeli yeren vardır bunun. Bunu bile eşitsinler. Pastaya pikire de oturandır. Gittik raz vurduk bunları. Gözleri korktu indi gelmez. Bunyalı zat yok o. Ya nabarot nabarot ga- e, benzin septi üstüne ha. Ya. Tamam işte bular вымогает. Bilesen mi son чтобы Hmm. sen yine ne yapayım Nur Muhammed постоянно старается чтобы ya bu adam terörist değil. Men şunda gaydayın. Aktivist terörist demek değil. Köp vatandaşlar var. Vahabist terörist bilen karıştırıp atarad ortalığı düşünmeyen понятиясы slab adamlar var. Yine adam halk hakkını savun. Özü üçün değil bu adam. Özü üçün olsa öyüne geçedi yatadı. Şu adamın ihtiyacım yoktur belki. Şun yalızada. Aynen. Ama Aynen. halk için, vatan için savunmaya çalışadı tamam mı? Dur Sultan kız bolup içine depildi de oturan o. Şu erkek bolan bolsa bile kalkıp para yenin bir zat edip üst özünükini almaz tarası. Kız Dur Sultan'ın saytını izlemen hemme ey menen baraman manayam yaz apaşka men sen yanında men sen arkanda любой zatta barmen. Ol yarısının üçte biri var bolsa bar kalanı efire çıkıp gep geplemek. Şördayam okutma men yanında любой время ayt baraman. Zıvanca telefonunu açmadı. Ona kadar barmak değil. Barmak sen barıp uruşa barmaz. Hakkını savunma için barsan bar. Barıp men bile uruşacak men birine azap vermeye barmaya gerek değil. Hakkını savundan şu bu. Köplük birlik bolup bizim haklı olduğumuzu bildirmek. Ben düşünün ben birinci gezek ben hiç kim tanımı donduram. Ben açanıma 15-20 gün boldu saytımı. Prost interesini bolu açtım. E, gör otman, gör otman. E, bir yere kadar buna kazat olmadı. Biz buna kazat emezdi ya bizim halk. Neli bir halk da o. Ya zaten Harem bu Hudaya şükür. Zafer bu zaten bu zaten var ya, e, Yani iyilerle kötülerin arasındaki bir savaştır. Yani iyiler bir taraftadır, kötüler bir taraftadır. Tarihte de hep böyle olmuştur yani. İyiler bir tarafta, Ya kötüler bir tarafta. Bir yani Ama Muhammed garipler ile şurada şurada bayların arasındaki savaştır bu. Aynı zamanda gariplerin savaşıdır. Çünkü gariplerin hakkı hukuku yeniyor. Baylarınki yenmiyor ki. ya Bayların zaten pasporda mı alıp biliyorlar. Yola açık olur o. Mesele yok. Yani ya biz yani biz fakirlerin var ha tarafındayız. Ama abi Muhammed şu biz öz şurada şurada aramızdaki bir minut bir minut vat e, ne mi e, Zarif e, Zarifa yine e, yani iyilerle kötüler de kötüde de kötü var abi yani bunlar zalimler dedim ya az önce yani adlandıramıyorsun ya ismi olmayan bir vahşiler yani. İnsan Bu değiller tamam ya. normal tamam normal iyi ile kötü değil ki bunlar. biz biz hayatta hükümetle baş çıkamayız. Çık, çıkıp bilinmez. Haçan da öz aramızında 10 kişinin 3 kişisi var ha e, ayrı bolup dura da biz öz aramızda anlaşıp bilemiyorlar. Birini zaten Zakircan diyor otursun haçandan beri. Zakircan adam ben anlam düşünüp bilemiyor. Sonra oturun geçen gün cevap veren. Çözüp bilinmem ben bu patsanı bara. Çarjovski olan ben hem Çarjovski olan ben e, sorum anam. Di sen niyetin amacın nime? Bir yakşı bir yaman. Kalk Radugu bilesen mi? Bir yakşı bir Pa- yaman. Bir yamanlıdır. para Ben savunaman dedi. Bir savunanı yamanlıdır. Ben anlamadım bunu. para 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 bak e, onun yanıldığı yer neresi biliyor musun? e, aktivistler tara doğruluk tarafta e, gözükmesinin e, onun için onun kafasında kurduğu şu idi. Aktivistler pul alýar, hakikatdanam şoň üçin çykyş edýärler. Onun şuny aljak beýni bilen akşam e, pul verip ertir çykyp gürlejek zatlary belli diýýäni şu taýda şuny aljak beýni bilen şo taýda ýalňyşdy. Aktivistler pul alýandyr diýdi. Ýok ho, hiç kim pul almaýar. Hiç Tamam kim pul almaýar. aktivistler pul Meselem, alayan bolsa meselem, meselem seredin. Men hazır e, Nurağın yanına git, gidip baryan. E, gzeta men 150 euro aňary 150 euro bäri 300, ey bir 500 600 eurom çykýar. Yani bunu maňa biri bermeýär o. Men sana şoduma ýatyrmady düýn akşam jaň edip. Men sana 700 euro git Nuriň ýanyna bar plan zat et diýip. Aýtmady maňa hiç kim. Biz düýn gepleşdik bir karar aldyk ve men gidip barýan. Yani bu tamamen yani bir hak arayışının içinde ve e, doğru yolda olduğumuzun bir göstergesidir bu. Ama yanı sıra da şu var sadece para masrafı ile de kalmıyorsun. Tehdit ediliyorsun, akrabalarınla tehdit ediliyorsun, bilmem ne yapılıyorsun ya vesaire vesaire bir sürü sayabileceğim içinde şeyler var yani. Tek onunla da kalmıyoruz. Ya ne aptal varsa, ne aptal varsa, a, pul, pul ödendiğini düşünüyorsa yani yazık, yazıklar olsun. Bakın, a, Nuri da çalışıyor, ben de çalışıyorum, hepimiz çalışıyoruz. Bazen çocuklarımız aç kalıyor. Ama biz bu yoldan dönmüyoruz. Bakın, Dön ya, dönmeyeceğiz de. birini, ya tamam birinizde da böyle Nuri'nin fikir al varsa oturan pulu bu Nuri'nin al oturan pulu bellidir ha kimin üçün neme gereği. Zaten ya da al oturan bolsa Nur mu ne yapayım ben Nuri ya da bir zada bir zada yoklu oturanı bellidir ya şu anda. Ne yapayım ya doğru mu? Yani bir zada pul verildi, bir zada toplanıldı. Ne için toplanıldı? Ne yapayım bir adamı bir zat kesel bolandır, bir şuna verilen bir zada toplu oturandır. Bu adam da o kadar vicdansız emezdir. Bu unça can edip hükümetin karşısına çıkıp e, artist istemezdir. ha. Gö özünü bunda görkezip hem kaptaldan pul vartay. Bunun bile Ya logik zaten düşünsen mantıksız bir şey bu. Ha. zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz e, bize ta- taş atıyorlarsa, bize bir şeyler diyorlarsa zaten bu onların fikri. Yani onların kalbinden geçen, kafasından, beynisinden geçenlerini söylüyorlar. Yani ben Nuri'nin yerine olsaydım böyle yapardım diyen insanlar zaten içindeki öz fikrine ait diyorlar ki özleri dönüyor adamlar. Yani o beni bağlamaz. Onların düşüncesi demek ki onlar öyle insanlar, aşağılık insanlar. Ben bu parayı zaten Avrupa'da bir hesap açacağım, Türkiye'de de bir hesap açacağım. Kim ne derse desin umurumda değil. Bu saatten sonra zaten dostu düşmanı tanımak için de gene bir fırsat olacaktır. Kim dost kim düşmansa zaten bizim karşımızda duracaktır. Düşmansa bunları tanıyın. Siz yeter ki tanıyın şimdilik. Bunlardan tek tek er veya geç bu halk hesap soracaktır arkadaşlar. Aktiwizm derken, insanlar hak hukugyny ararken, elbetde bir çaba sarf ediyor, zaman kaybediyor. Gece uykularyndan galýar, sabaha kadar bazen toplantylar yapylıyor. Demek ki belli bir sürece de bunlara destek olmak lazım arkadaşlar. Bunu da artık her ne derlerse desin bir kere dilenci Avrupa'da yaşamaz arkadaşlar. Kim ne derse desin. Ha daha önce İstanbul'daydım diyebilirdiniz belki ama artık ben de Avrupa'dayım. Kesinlikle burada nerede çalışsam 1000-1500 dolardan başlıyor maaşlar. Kalkıp da bize dilencilik yapıyor. Benim öyle paraya da ihtiyacım yok zaten. Tamamen bu hareketi güçlendirmek, tamamen arkadaşlarımıza destek olmak. O da zaten şöyle bir şey var. Herkes bu işi yapamaz. Herkes yapamaz. Herkesin farklı farklı durumları var. Demek ki yapamayan insanlar hiç olmazsa maddi destek olsunlar. Yapanlar öne gitsin yani. Amacımız da o zaten. Ya bizim zaten Ya Nur'unu halka konuşsak, Nur'unu e, konuşsak, Karan, a, Nur, Nur'u şu dernek vaktinde, bütün şu dernek çalışan vaktinde Nur'u neçe pul verdin öyüne? Aytsan Ya şulara. tamamen iyi, iyi Neçe veren o pul elinden geçti, yöne a, ya pul geçti dedi, dediğimiz hem şu bütün programmalara, proyektlere gitti. Olan ya azıcık miktarda dernek özünü a, kurtarmak için bizler yalvarıyorduk. Yine pul ya, a, Bir minut, bir borç minut. alıyorduk. Ahmet Şu ağa, kirasını, Ahmet kirasını ağa. ödeyorduk. E, neme, e, Zafer'i bir minut çıkarayım dur Sultan gelecekti ya da. Mümkün mü? Çıkarıp biliyor musun? Все, все, çıkar çıkar. Давайте saman oturun E, yiğitler. Allah'a Спасибо. emanet olun. Teşekkür ederim size gelip fikirlerinizi, Спасибо. aydanınız için. Yani e, umarım Именно dernek vaktinde, dernek vaktinde Nuri'nin çağaları aç kalıyordu. Sever, Aç öyüne Çıkar de hemen pul çıkar. verip bilen yok. 7 ayda 600 dolar gibi para göndermiştim abiler. Yani düşünsenize ben çalışsam o bir ayda 500 dolar maaş alırdım yani. 7 ayda 600 dolar gibi para göndermişim. Kaldı ki ya bu da o laf çıktıktan sonra oturdum hesapladım o kadar. Arkadaşlar ben daha çok zor duruma düştüm. Daha çok masraf ettik. Kiralarını bile zor ödedik. Yani bu geçin artık o onlar diyenler her zaman olur. Onlara hiç dikkat bile etmeyin. He he deyin geçin gitsin yani. Boş verin. Bunları açıklamaya da gerek gerek yok yani. Ama yapacağım. Kim ne derse desin yapacağım. Bu şekilde de devam edeceğiz. Çünkü yeter ya. Anasını satayım bu adamlar bedava mı yapıyor? Bu yayınları yapanlar bize karşı yapanlar bedava mı yapıyor? İlk önce gidip dönsünler kendilerine Ahmet baksınlar. Eke. Ahmet Eke. Ah, Ay- Alo. ah. Geliyor Evet tam Nur sesim Sultan. size? Hava gel oturan. O geliyor geliyor. Karan, e, Nur Sultan hakkında sadece karnına depmekle geçmedi o. Yani e, anlatamıyoruz çünkü avukatlardan izin almamız lazım. E, çok şey geçti ama bunları teker teker anlatacağız. Ayrı bir program yapacağız inşallah. Onda e, avukatlarımızdan e, ne konuşabiliyoruz onu izin alacağız. Öyle çıkaracağız. Hepsini anlatacağız yani izin Ya, verdiklerine. ya bir bayana el kaldırılır mı ya? Bayana vurulur mu ya? Tekme atılır mı ya? Ulan ulan öyle bir tekmeyi yersin bizden erkeklerden. O zaman anlarsın ama bizi o, o güne getirmeye çalışıyorlar zaten. Bu magadet diyorlar işte. Kalkıp bir de Abi bunları her şeyden her şeyden önce senin vatandaşın ya. yani Senin senin e, sen onun için para alıyorsun ya. Ona hizmet vermek için para alıyorsun. Sana onun için devlet bütçeden para ayırıyor yani. Al sen bu parayı al ve bu arkadaşlara yardımcı ol, bu vatandaşlarımıza yardımcı ol diye. Onlar orada siz e, muskul çıkarın sabahtan akşama kadar tırnajörünüzü ala gidin ve gelenleri dövün diye vermiyor ki. Ya bunlar kendilerini şey zannediyorlar ha. Bu bu konsolosluk kendi evi zannediyor bunlar. Yani o koltukta müdüğümü bakı zannediyorlar. Bir gün gelecek, vakit gelecek. O koltuktan ineceksiniz siz. Hepiniz ineceksiniz. Yani yarın devran Çünkü dönecek. Yani. çünkü o güveni verdiler. Çünkü o hissi verdiler. Yoksa yoksa bunu Kesinlikle. e, bu cesareti bulamazlar onlar. Nereden bulabileceksin ki? Şimdi bende var mı öyle bir cesaret? Gideceğim konsoloslukta e, çıkan e, bize hizmet vermesi gereken arkadaşları döveceğim. Var mı böyle bir şey ya? Bu yetkiyi nereden alıyorum ben? Sultana ne oldu ya? Yayına girdi çıktı. Bekliyor mu? Baksana ben cezalıyım arkadaşlar. Paylaştığım videodan Yok. dolayı. Ben de Yok gözüküyor. yok. Yok yok burada herhalde sesi mi gitti bir şey oldu. Çıktı gitti yani. Anladım. Girse iyi olurdu. Ee, Bakın, aa, ya biz hala E, ene- aa, ene- kişi sayısını bilmiyoruz saldıranların ama aa, inşallah çıkarırız ne kadar olduğunu. Bakın aa, bir anda bir anda topulmaya başladılar. Aa, hatta hala kişi sayısını bilmiyoruz ama aa, biri birimizle konuşarak çıkarırız o kişi sayısını. Evet. Sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar. Aslında söz bitti yani. Bu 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 artık laf bulamıyoruz. Ne, nasıl böyle bir hayvanlık yaparlar? Hayvandan daha beter aşağı inerler. Nasıl çoluk demeden, çocuk demeden bak, kadın demeden tekme atarlar, döverler. O kızın 3 3 yaşındaki çocuğun gözünü morartırlar. Bu kadar mı olur lan? Bu kadar mı aşağı insanlar? Bir Devletin Annesi başında bağırıyor. Çocuklar Yok. var diye bağırıyor. Annesi dinlemiyorlar. Saldırmaya devam ettiler. O Dinlemeden. adamlar o koltukta oturmamaları lazım. Bak bu kadar alenen yapılan bir saldırı var. Bunlar terör terör bunlardır esas. Ve bunlara ceza kesmeyen Türkmenistan'ın prezidenti vardır bak. Ve Dışişleri Bakanı Reşit Meredov vardır. Bunlar ceza kesmeyen olsa, cezasını vermeyen olsa esası günahkar şulardır vatandaşlar. Çünkü Ankara'daki ilçe sen näme üçin oturýarsyň o wezipende? Konsullukda şular ýalak bir düzgün türkler bolýar. Çäre gören. İçeri işler ministrligi siz näme üçin oturýarsyňyz? Türkiýe döwletinde seniň ilçileriň, konsulluk işgärleriň şeýdip şular ýaly bir kanunçylyk, bir düzgünçilik edýärler. Näme üçin çäre göreňiz? Ýoldaş prezident Serdar Berdimuhamedow, siz näme üçin oturýarsyňyz? Daşary işler ministrligine berkänçe yglan edip, Reşit Meredowy wezipesinden aýyraňzok. Konsullyk işgärlerini baryny çagyryp türmä basaňzok. Adamlar uran üçin, çagalara, aýal maşgalara el galdyran üçin. Ýani bir haty alyp, bor, hökman elteris, gowşurarys diýip, süýji söz bilen, mylaýym bilen garşylyk bermejek bolsaň, sen hökümet bolup bilmeýäň, sen hökümet adyňam aýyrmaly, sen hökümet däl sen, mafiýa sen, mafiýa sen. Aynen öyle. Abla dur Sultana neme uğradın приглашение ne boldu? Yani e, size şunu aydayım Nura. E, yani bu ya olurum aslında yani 10 yıllık vezipe gelýänçe diplomat bolmak için yani sıradan bir adam bolmaly däl yani bu hemme taraplaýyn e, nem etmeli, e, barlagdan geçirilmeli. Yani bir diplomat maňa şunu aýdyp bilmez meselem. Diňe Türkmenistanyňky däl, bütün dünýäde aýdyp bilmez. Men sinirlendim, men ganyma dokundy we men urdum. Yok ki öyle bir hakkın yok yani. Madem sen bir e, psihiki taýdan e, ýagdaýy gowy bolmadyk adamy näme üçin diplomat edip goýýaň? Sizde yok mu? Näme üçin biz Türkmenistanda bir işe girýänçe 50 ýerden medosmotrdan geçmeli? Näme üçin biz işläp ýören wagty 50 ýerden medosmotrdan geçip her 6 aýdan e, kagyz getirmeli? Näme üçin olara uygulanmaya? Näme ýa olar e, hiç hilek neme mi, e, robot ýaly my e, programmasyny neme edýänçäň, e, obnovit edýänçäň şo bir programmada işleýärmi, näme edýär ýagny? Bizlere geçerli kanun olara geçerli dämi? Olar näme üçin etmeýär? Ýok, özlerem bar, Aliço, özlerem näme edýär diýsene bular. Iş alanlarynda ýedi arkasyny soran bolup, barlan bolup, aňarsynda türmä giren barmy ýokmy diýip sereden bolup, saýlap seçip alanlaram şular ýaly haýwandanam aşakdaky adamlar. Eý, Türkmenistanyň prezidenti bar-a, nämä seredýär, nämä seredip otyrka şu wagt Türkmenistanda oturan ýerinde Daşary işler ministrligi. Öňem boldy şu birinji awgustdaky ýene şu haramzadalar şo wagtam şular, şu wagtam şolar. Diýmek bar-a, şulaň özlerinde günä. Diýmek şulara çäre görmänligi üçin şular etdirip otyr şulara. Ýagny Türkmenistanyň prezidenti bilen Daşary işler ministrliginiň ikisi birinji gönümel jogapkär şular. Bolmasa sen o çäre görersiň-ä. Ohow sen barlap seçip alyp sen ony Istanbula bar işläň diýip iberen adamlaryň ofitsialnyý seniň territoriýaňda, konsullygyň territoriýasynda. Öz raýatlaryny urýa, polisiýanyň gözüniň öňünde, adwokatlaryň gözüniň öňünde. Dünýä belli, tanalýan jemgyýetçilik guramalaryň gözüniň öňünde etýär şony. Gorkanogam, çekinenogam. Ýagny, bir hany gizlin ýerde, garaňky jaýda salyp urarsyň, tagam ony edip ýörsüň bilýäs. Ýöne indi siz gönümel göni ynha meň edýänim şu diýýäňiz. Ynha meň edýänim şu diýýäňiz. Siziň wapşe oturmaga hakyňyz ýok Serdar Berdimuhamedow şo postda oturmaga hakyňyz ýok. Siz derrew wezipäňizi taşlap halka has adalatly saýlaw berip çekilip gitmeli maşgalaňyz bilen tohum tijiňiz bilen. Daşary işler ministrem şu wagtdaky oturan kabinadaky adalat ministrem şuňa çäre görmeýän bolsa senem şeýle. Içeri işler ministri sizem şeýle. Edenini edip goýanyňyzy goýup ýörmäge hakyňyz ýok. Siz döwletiň başyny dolandyrýaňyz. Siz resmi adamlar. Siz neofitalny adamlar däl-ä. Mafiýa däl-ä siz. Mafiýa indi gezip oturanyňyz mafiýa. Çäre-de göreňzok. Ýagny biri bir ýalňyşlyk goýberdi, konsullyk işgäri düşnükli. Ýöne oňa çäre görmezlik ol ikinji uly ýalňyşlyk. Ikinji uly ýalňyşlygam oňa çäre görmezlik. Şuny birinji awgustda siz çäre gören bolsaňyz konsullyk işgärlerine, onda şu waka gaýtalanmazdy. Adam getirip goýuň, bize haýwan getirip goýmaň konsullygyň içine, adam goýuň, adam. Haýwandanam aşak olar. Olara haýwan diýip bilenok. Çünki haýwan diýeniň bir güjükdir, pişikdir, köçede gidip barýarkaň şolam saňa topulanok, ýok ýere, duran ýere. Bular ýok ýerden, duran ýerden topuldylar. Näme? Ýöne, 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 ýöne serediň, Nury aga, ýagny eger geçen sapar hem şuň ýaly bolup, hiç hili mera, ýagny bir çäre görülmedik bolsa şulara, diýmek, biz edenimizi edýäs, siz bizi hiç zat edip bilmeýäňiz, biz şuň ýaly dowam edýäs diýen jogap gelýär. Ýöne şuny bilsinler, Ýagny çok sert kaýaya çap çarpdylar. Belki geçen ýyl adam azdyr, belki geçen ýyl biz daha professional değildik. Geçen ýyl nähilek sesimizi nirä duýurjagymyzy bilýän däldiris ama bugün geldiğimiz noktada biz çok çok ilerdeyiz ve nasıl nerde ne yapacağımızı biliyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Yani bunu bilmesini tüm Avrupa Nura, tüm onların Avrupa vicdan yok ki. Bakın benim eşim Türk vatandaşı. Türk vatandaşı biliyorsunuz değil mi? Ben, ben aktivistim. Ben bir anneyim, iki tane evladım var. Herkes biliyorsunuz bir evrağı yok. Ya konsolosluk böyle bir oyun oynuyor ki yani benim evlatlarım babası yok diye Benim evraklarımı Türkmenistan vatandaşı göstererek buradan çıkartmak istediler. Ya böyle bir aile şey var mı ya burada adalet ya babası varken gösterik babası yok diye. Ya ben anlamıyorum ya nasıl bir böyle bir oyun içindeler ki yani bir aileyi yıkmak böyle bir şey yapmak e, çocukları kaçırmak yani böyle bir vicdan yok ya. Yani burada bir adalet varsa bana göstersin Zarina gel burada adalet var konsolosluğu doğru yapıyor bizim hükümet doğru yapıyor ya nalet olsun böyle hükümetler böyle konsolosluğa ya. Yani evlatları babasından kaçırmak ya. Sahte evraklar yaptırıp konsolosluğa dokumentleri gösterip benim Türkmenistan vatandaşı diye. Adaletsiz dünya adaletsiz. Aynen öyle. Ine boş gürlemäň diýä baryňyzam boşlar diýä bolýa geliň siz doly zatlary aýdyp beräýiň. Geliň neme Ataş. Geliň biz boş gürleýän bolsak doly zat aýdyň geliň. Ýa boş ber olary neme. Ýagny bular men size bir zat aýdaýyn watandaşlar şeýle bir zat Şeýle bir düşünje bar. Ýagny siziň halkyň köpüsindedir şu düşünje bar. Halk agzybir bolmaly, dogry. Ýöne prosent agzybir bolmagymyza garaşmaň. Çünki biziň edip oturan işimiz şol bir wagtda-da belli bir grup topar adamlaryň biznesine täsir edip otyr. Biznesine, girdejisine täsir edip otyr. Olar size bize boşam diýerler, ýene bir zadam diýerler. Olar olaryň çünki bähbitleri bar. Ýagny Türkmenistan hökümeti keýpine garyplaşdyrmady ki garyplaşdyrmany. Ştoby şu adamlar garyp galsyn nanim maňa hyzmat etsin. Menden pul alsyn, oňa deregem şular ýala. Baryp siziň efiriňizde biz ýaly raýatlara boş diýsin. Biz ýaly adamlaryň içinde stukaçlyk etsin. Takdyr etsin, baryp satsyn, bu kim, ýüzi gizläp ýöreniň ýüzüni açyp görkezsin, ynha, şulam aktiwist göreşip ýören diýip. Şeraly Sadyk ýaly Atamyrat urulan ildeşimiziň ýüzüni açyp çykaran ynha şol ildeşimiz mysal üçin. Ýagny ildeşimizem diýmäne meň dilim baranok ol. Ýagny oňa türkmenem diýip bolanok. Ony sen nähili türkmen bolýaňow? Öz türkmeniňe garşy göreşýäň, öz halkyňa garşy göreşýäň. Saňa nädip türkmen diýmeli biz? O bir bolup ýören zatlar göreňokmy? Muny göreňokmy? Aeroportlarda ýatan bigünä, çäresiz, garyban halky göreňokmy? Görýäňiz. Ýöne, aý, ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsam diýýäňiz. Siz adam bolup bilmeýäňiz, siz eger Näme üçin bize bizem menem menem ýagdaýym erbet däldi, menem goşulmanam bilerdim. Ýöne meň wyždanym rugsat bermedi oňa seredip durmaga, gyradan geçip gitmäge rugsat bermedi. Men adam sebäbi. Şondan soňam bize diýýär, bize diýýärler seni diýýär topragam kabul etmeýär. Aý şo almasa almasyn-ow eger şu dogrulary aýdanym üçin erbet bolýan bolsam. Almasa almasyn ony Hudaýyň özi biler sen çözmersiň ony. Biz şu güne çenli diňe dogrulary aýdyp gezdik. Halkyň aýdybilmeýän problemalaryny agzadyk. Eger siz şolar ýaly watanyňyzy söýýän bolsaňyz, bizden öň çykmaly ekeniňiz. Bizden öň çykyp hereket etmeli ekeniňiz. Şulaň hemmesem biz çykamyzdan soň çykdy, dörediler watandaşlar. Näme üçin dörediler? Döränoklar, döretdiler. Garyban pulsuz gezip ýören tutdular, me saňa pul, bar efir açsanym şulara garşy hamana şeýle göreşýän ýalak edip söz azatlygyndan peýdalanyp senem şolara öz pikiriňi aýt diýen ýalak edip ugratdylar. Ýöne olar pikirlerini aýdanoklar. Olar dogra dogry ýalňyşa ýalňyş diýibilenoklar. Ýekeje Müň sany problemasy bar türkmen halkynyň şu wagt. Müň sanak häzir oturyp spisek düzüp ýazsaň, müň sanak şol. Müň sanak bikanunçylyklar bar, adalatsyzlyklar bar. Şolaň birinem agza bilenoklar. Ýene-de gepleýärler men dogry tarapda, men dogry. Adamlaň akly bilen alaý edýärler. Eşitdirýärmi sesiň? Hawa. Wyždanlary ýok watandaşlar şolar. Şoň üçinem aýtjak zadymyz şu, biz ýene-de masum tarapda, masumane tarapda dowam ederis. Hakkymyzy aramaýa dowam ederis. Dogrulary aýtmaga, hakykatlary açyp görkezmäge dowam ederis. Iň bärkisi düýnki konsullykdaky waka nämäni subut etdi? Ine, hakyň hakyň talap edip gelseň näme bolýan eken? Ine, görüň diýdi. Ine, hakyň talap etmäge hakyň ýok diýdi. Pikir edip görüň, bir döwlet halky öz hakyny ýa-da hukugyny ýa-da bir derdini aýtmaga haky ýok. Meniň şular ýaly derdim bar, meniň şular ýaly problemam bar diýmäge haky ýok. Görýäňiz dämi watandaşlar? Görüň ynha, şular ýaly döwlete-de baştutan bolup otyrlar. Şularda çäre görenoklar. Şol bir edýänleri çäre görenok. Aslyna seretseň, düýnki wakadan soň Türkmenistanyň resmileri çykyp ýüzlenmeli, halka ýüzlenmeli. Daşary işler ministrligi şu bolan waka sebäpli. Prezident çykyp gürlemeli, bolgusyz-bolgusyz owadan gürrüňler etmeli däldi. Bize siziň owadan Garnyňyz dok o zatlara. Do, do, dogry aýdýaň Nury aga, ýagny e, biz boş e, laflara karnymyz tok. Bize icraat lazym, bize e, ýardymjy olmanyz lazym. Ýagny ýeterse ýeter, näçe ýyldan bäri adamlar ýöne kösenip ýör. Ýagny şunça ýyl iýdiňiz-ä, bolar-a indi şunça iýeniňiz-ow, bütin ömrüňize agtyklygyňyza ýetýär-ä siziň-ow. Goýuň-a bir normalny halky bir gününe goýuň, ýaşamana bermelisiňiz-ä. Ýagny ýollary açyp bir adamlar spokoýny girip çykyp bir öýüne garyndaşlaryny kowumlaryny görmäne seň agtygyň seň ogluň daşary ýurtdan obeda gelýädä biz ýaşamana öz dogan garyndaşlarymyzy görmäne barmana hakymyz ýokmy? Ýa şöyle bir zat bar köp döwletde-de korrupsiýa barda ýöne Köp döwlediň resmileri hem iýýäler, hemem işleýäler. Bir bir döwlet bar, ýeke-täk döwlet, hem iýýä, hemem işlänok. Hem işlänok. Ýagny halka hiç işläýinem diýenok. Baryp bir zat diýseňem, urup goýberýär seni. Ynha, siziň döwletiňiziň. Gysgaça mazmuny şu. Biziň döwletimiziň başyndaky oturanyň mazmuny şu. Hökümetimiziň hakyky ýüzi şu watandaşlar. Hem işlänok. Ser Iýip otyr. Özem gözüň çyksyn diýýär, iýjek diýýär. Serediň Nury aga, men urmak diýip almaýan ony. Ol tamamen bir öldürmek üçin girişimde bulunan bir nememi diýýän. Ýagny sebäbi urmak diýmek oňýalak bolmaýar. Ýagny urarsyň, itelärsiň, itersiň, kakarsyň, ol tamamen şu taýyny ýarmak. Geldi gözüne geldi-de, gözünden oldy adam. Sen bütin Türkmenistan, bütin kowum garyndaşyň, diktatoryň hemmesi gelse bir gözüni berip bilýärmi şol adama? Sen oň çagalaryna näme diýip jogap berjek? Şu gün ine şu şu taý ýaryldy-da, erte biri gün çagalary görýär. Ýagny все равно bir trawma bolup galýar ol. Ýöne bir tarapdanam gururly trawma ýagny. Şu diktator režime görüşen göreşen wagtym meni öldürmek üçin meni şuň ýaly maňlaýymy ýardylar diýmek üçin. Seret ina şu urmak meselesinde aýdaly prezidentiň kowum garyndaşlarynyň biri urlan bolsa nämeler ederdi? Konsullygyň işgärleri şular ýaly urlan bolsa nämeler ederdi? Görýäňizmi? Nämeler ederdi? Pikirlenip görüň şulaň şu ýagdaýyny özlerini ýerine goýup görüň nämeler ederdi? Ýöne şu wagt urlan tarap halkdan bolansoň olaň piňine däl. Olar aý uruldy dämi hawa bolýa gara gatsyn tagam biziň maksadymyz şol halky ezmek urmak ýençmek ýöne sesini çykarmaz ýaly etmek men sebäbi arkaýyn iýjek diýýä ol men iýjek diýýä iýjek diňe pul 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 bar bilýänler şo pul gazanç eklenç şolara-da şeýdip hyzmat edip ýörenler halkymyzyň içindäki adamlar siz bir goýanyň gaýrat ediň siz bir indi şu konsullygyň haram itleri bilen işleşmäň araçylyk etmäň şolara gaýrat ediň. Etmäň! Şolardan geljek pul haram pul watandaşlar şo haram pula ýüz tutmaň ýüz urmaň. Şu konsullyk gazanmasyn. Seredip. Gelip agzybir bolup ine edip biljek zadyňyzy aýdaýyn agzybir bolup şularyň parahorluk korrupsiýa oýnuna gelmän şulara etseňä kanun boýunça edersiň etmeseňem bir köpügem berjekgäl diýmeli biz watandaşlar şularyň esasy girdeji çeşmesini kesmeli. Ana, bize garşy göreşen Kargo kompaniýasyny nähili batyrdyk, edil şolar ýalam şulara biz halk bolup jogap bermeli watandaşlar. Halk bolup şulara, äý men seň bilen işleşjekgäl-äý diýmeli şular bilen. Sen sebäbi çagalary urýaň. Bir zat mektup hat bermek baryny urup goýberýäň diýmeli. Serediň, Annaýew, Direliş hoş geldiň ilk başda. Soňam şu taýda watandaşymyz ýene biri ýazypdyr. Ýagny Wefat eden ölülerimizi soň ýolculugyna gönderemedik diýýär. Ýagny şo taýda bulunmaýanlar bar. Ýagny çok acı bir şey bence ya. Nuri aga düşün bir evlatsyn. Annen, baban seni bir yerlere getirmek üçin uğraşýar, bütün haýatyny adaýar siziň üçin. Ve sen tabutyny kaldıramıyorsun. Şu olabilir, iş nedeniyle yurt dışına çıkmışsındır, gelemedin, yetişemedin vesaire. Yani olabilir bunlar. Ama açık ve net seni almayacağım diyor ya. Sen kimsin diyor ya. Oňa men bir zat aýdaýyn, geçenlerde Eýranyň bir habaryny okadym, Eýranda bir habar okadym. Türmä basýarlar birini, türmede käde onuň yzynda ejesi ýogalýar. Şony türmeden çykaryp, Türkiýede-de boldy şo habar. Türkiýeden şol çykýar, ejesiniň mazarlygyna gatnaşýar, şol jaýlanyş seremoniýasyna gatnaşýar, aýat-töwirini okaýar, eli aýagy zynjyrly, kelepçeli, türmede bak, türmede. Şoňa bile rugsat berýärler, şonuň ejesiniň mazarlygyna gatnaşmaga. Biziň Türkmenistan hökümetimiz näme edýär? Türkiýede sen öldüň boldy wsýo. Isleseň islemeseň gatnaşdyranok. Daže türmedenem beter diýilýän şoň üçin. Türmedenem beter. Häzir sen eliňde imkanyň bolsa, ýol açyk bolsa derrew alarsyň bilediňi alarsyň ýetişersiň. Hany kimde bar şo hak? Hijimizde-de ýok. Baram bolsa puluň berýäň, ýöne çartyrly reýs haçan bolsa şoňa garaşmala sen. A näme öli garaşýamy saňa? Öli garaşanok-a. Galýar şo taýda jaýlanyp. Sizem bärde galýaňyz. Edil şu gün otyrsyň. Şu günem häzir Türkmenistandan habar gelse bir şuny ýaly bir waka boldy diýip. Gidibilýäňmi? Gidibileňok. Belki üç günden soň gidibilýäň. Üç günden soň reýs bar. Boldugymy onsoň şomy ne adalat bize? Nura, Direlişe bir söz berelimi? Hoş geldiň Direliş. Direliş. Uklady öýdýän ola. Alo, salam aleyküm. Ve aleyküm esselam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Salam aleyküm. Hoş geldin doganjygym. Ay çık gitti. Ya vatandaşlar aýdyljak zat aýdyldy hemmäňiz bilýäňiz ýöne Ali Aha geldi geldi geldi. Geldi geldi şular aýtsyn. Salam aleyküm hemmäňize watandaşlar ilki bilen ondan soňam Zarina Ahtýamowa doganjygymyza da geçmiş bolsun diýmek isleýäs ýagny Türkmenistanyň konsullygynyň içindäki işleýän ganhorlar iň soňky deminde çyrpynýarlar şu wagt. Ni tuda ni suda bolup durlar olar. Çünki bulary Türkmenistanyň şu wagtky prezidenti Serdar Berdimuhamedow iýmitläp ýetişdirdi bu ganhorlary. Ýöne bular şu wagt kontroldan sypdy. Çünki bir-birini iýmäne başladylar. Şonuň üçin indi bular iň soňky deminde çyrpynmana başladylar. Ýagny jan bermäne başladylar. Ni tuda ni suda bolup durlar. Sebäbi ähli bolup geçen hadysalary, kemçilikleri her bir zada şolaryň günäkär bolanlygy üçin, bu zatlara özlerini aklap bilmeýänligi üçin iň soňky deminde ýatyk galandan atyk galaly diýip dört ýaşly çagany urdular. Serediň. Ýagny bular adam däl, bular musulman däl, bular türkmen däl, bular ganhor iblis bular iblis. Bulara atuw jezasyny berseňem bara hak etmişdirler bular. Ýöne bular atuw jezasyndan hem beterini görjekdirler. Çünki bular Serdar Berdimuhamedowy, onuň prezidentlik wezipesini, Türkmenistan döwletini polny näme etdiler, masgara weýran etdiler we kimiň terroristdigini subut etdiler. We indi bu taýda şu taý baran ildeşlerimize, watandaşlarymyza köp-köp minnetdarlyk aýdýan. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Enşalla, siziň dökülen ganlaryňyz Beýik Biribardan sizlere bereket bolup ýagsyn. Çagajyklaryňyzyň rysgy-döwleti artsyn, bedew atyňyz büdremesin, hemişe tutan işiňiz rowaç alsyn. Indi galyberse-de töhmetçiler. Ýagny bulary-da bulary-da elbetde soňky deminde urunmaklyk söz sözlemeklik galdy. Sebäbi bu soňuna geldi watandaşlar. Allajana şükürler bolsun niçe bir adamlar jaň edýär, niçe bir adamlar jaň edýär. Serediň, minnetdar, ýagny hereket bizden, bereket Alladandyr. Dogry aýdýaň, sag bol dilekleriň üçin. Allah Tagala kabul etsin dilekleriňizi. Şu Türkmenistanyň konsullygyndaky bolan waka e, Türkmenistan hökümetiniň hakyky ýüzüni açyp görkezdi. Geçen ýylkyny oýun diýdiler bize. Bolýa geçen ýylky oýun bolsun. Biziň özümiz urşupdyrys. Şeraly Sadyk itiniň aýdyşyna görä biz özümiz urşupdyrys baryp. Edere iş tapman şo taýyk baryp urşupdyr. Geçen ýyl diýeli. E, bu ýyl näme indi? Bu ýylyn ha şular urdular-a, diýmek geçen ýylkynam şular etdiler. Ine subutnama watandaşlar. Ynanman ýöreniňiz bar bolsa gözüňizi açyň indi. Biz geçen ýylam aýtdyk. Şu konsullyk diýilýän zat geçen ýyl Adem Çewik maňa ertir şular ýaly zat etjek diýende platformasynyň üsti bilen Men aýtdym, Türkmenistanyň konsullygy diýdim, beýleki konsullyklara meňzemez diýdim. Şu konsullykda bir zat etjek bolsaň, aýtjak bolsaň, şular diýdim, ýaman özlerine ýokuş hasap edýärler. Sähelçe tankyda-da çydap bilenoklar. Sähelçe, eý seň şu taýyň ýalňyş ýa-da ine şular ýaly hakymyz, hukugymyz bar, kösenýäs diýmek şulara diýdim agyr gelýär, şular eşidesleri gelenok. Sebäbi bular öwrenişdiler Arkadaga şöhrat, Arkadaga şöhrat sözüni eşitmäge. Bular bular ýaly zady intek eşidenoklar. Üýtgeşik şulaňky diýdim. Şular bir oýun görkezerler diýdim. Diýşim ýalam görkezdiler anha. Görkezjeklerinem bilýäs. Ýöne biz barmadyk bolsak, biz şu zatlary açyp görkezibilerdikmi? Ýok. Biz baran baranymyz üçin görkezip bilýäs şony. Iminne-de şu konsullyga barylmagynyň sebäbem Ynha, şular adam bolsady, biz bilen adam ýaly gepleşseler, biz ýene adam ýaly bolup yzymyza gaýdýas. Ýöne bular geçen ýylam bu magat etdiler, bu ýylam etdiler. Ynha, konsullyk. Biz şo taýyk barmadyk bolsak, şularyň hakyky ýüzüni görerdiňizmi? Görmezdiňiz. Aý, ýok-laý, edil beýle-de däldir-laý diýerdik belki. Bular ýaly haýwan bolup bilmeýär diýerdik. Ynha gördüňiz, üç ýaşynda, üç ýarym ýaşyndaky çagajygy urup, onuň ejesini urup ýanynda. Bir aýal maşgalaň içine depip Dürsoltan uýamyzyň. Ynha, ynha bolaýan zatlar, görüň, görüň. Şundan soňam hökümediň tarapyny tutan, şu konsullygyň tarapyny tutýan haramzada itleri tanaň, şu size tanamagyňyza pursat bolsun. Şu kim bize garşy gürleýän bolsa, tapawudy ýok watandaşlar, özüne oppozision topar diýsin, özüne aktiwist diýsin, özüne menem halk, menem raýat, menem hökümeti islämok diýen kişi bolsun, diňlemäň watandaş. Hökümeti halamok diýen bolup, siziň ynamyňyzy aljak bolup gepleýän sözlerine ynanmaň. Şeýle welin, ýöne şeýle şeýle barmaly dälsiňiz diýýän bolsa, diýmek şol adamam şu hökümediň zulmuny gollaýar, çagalaryň başyna gelen düýnki urlan zarbaňam şoňam paýy bar. Zaten dinimizde-de bar şo zat, Zülme ryza zülümdir. Arkadaşlar, zülme ryza zülümdir. Ýagny kalkyp-da munuň amasy, mamasy ýok. Konsulstwaň tarapyny tutýan bolsaň, düýnki çaga galdyrylan, aýal maşgala galdyrylan eliň içinde seňem paýyň bar diýmek. Senem gollaýaň diýmek. Şolaň senem bolan bolsadyň, senem urardyň diýmek. Senem şo itlerden, haramlardan tapawudyň ýok diýmek. Dogry, dogry aýdýaňyz. Sebäbi, ýagny bu zatlary kiçijik bir çagany urmak ýa biz bu taýda bas bas gygyrýas ertirden agşama çenli. Serediň aýal maşgalamyza el götermek bolanok. Haramdyr, ýalňyşdyr diýip bärde bir topar zatlary dile getirýäs. Serediň bir türkmen watandaşy olarak siz ise bizi terrorist ilan edip terrorist ilan edip ýöne şonda-da Biziň tawsiýe etmedigimiz düýbünden haram, gadagan bolan zatlary başga bir siziň hizmet etmegiňiz gereken watandaşlara uýgulaýaňyz. Siziň ne hakyňyza annesi, babasy bazy çocuklary öpmeye kıyamıyor uyurken siz kalkyp da onları dövmeye cesaret nerden buluyorsunuz? Vicdansızlar. Nereden buluyorsunuz? Kim sizin Salam e, aleyküm kim size herkese. bu hakkı berdi? Ve aleyküm selam. Hoş Aleyküm. geldiniz. Hoş Merdan, bulduk. e, hoş geldin bu Ee, arada. E, bir ta, bir tek ricam var arkadaşlar, vatandaşlar. Ondan sonra söz sana verecek. Arkadaşlar, biz e, halk biz, halkam kösenýär. Bizem halkyň derdini aýtmana bardyk. Halkyň derdini aýtmana baranlaram uruldy. Indi sizden etjek ricam, siziň içiňizde Türkiýäniň her ýerinde işläp ýören raýatlaryňyz bar. Her ýerinde. Biriňiz bakyjylyk, biriňiz nemede bolýaňyz, aýal maşgalalyňyz, köpüňiz käbir deputatlaryň öýünde işleýäňiz. Gaýrat ediň, ýetiriň şol adamlara. Ýetiriň. Deputat diýdi, milletwekil diýdi. Her kim, haýsy partiýadanam bolsa, tapawudy ýok. Ynha biziň türkmenlerimiz öz türkmenleriň derdini Sayyn biziň Cumhurbaşkanymyza mektup ýazmaya gitmiş. Onlar döwmüşler deýiňde bar, ýetiriň watandaşlar. Ýetiriň. Siziň edip biljek kömegiňiz şu bolup biler. Her bir Türkiýäniň içindäki deputat diýdi, ýene diýdi, syýasy arenada güýçli bolan adamlar öýünde işleýänleriňiz bar. Şolara edip biljek kömegiňiz, şolara ýetiriň dänim. Şu zatlara birazajyk dikkat çekip bilersiňizmi? Şuny birazajyk ine şu aktiwistlerimizi mejlise çykaryp gürletmeli watandaşlar. Türkiýäniň mejlisinde gürletmeli. Çünki Uýgur türklerini gürletdiler, başga başga nemeleri gürletdiler. Bizem şol mejlise-de girip aýdalyň watandaşlar. Sag boluň, ana şony aýtjakdym. Salam aleyküm hemme. Öncelikle geçmiş Aleyküm olsun. selam. Dünkü bolan dünkü bolan zatlara üzüldüm. Hala bu e, konsolosdaki işleyen şerefsizlerin yani bu terörist hükümetin gerçek yüzünü hala görmediniz. Bunlar var ya halka ateş etmeyen hiç kança görmeyeler biliyorsunuz mi? Nitoku urmak, zat etmek. Hala o vaktlara mı gelir? Ateş edip öldürmek hiç kançada gören yok bunlar. Aynen. Dogry dogry aýdýaňyz. Zaten bulam bir silahly saldyry ýagny holodny oružie kastel kastetmi kastelmi näme şu kastel bolmaly pamoýum Birinji ýalňyşmaýan Nuri bolsam. şu birinji birinji awgustosdaky bolan dosýa bilen ine bu, bu da dosýany ertip oňa delil olarak ýene bermeli. Goşmaly hemmesini bile. Ýa watandaşlar birini bir watandaşyňy şu hale getirmek ne demek ýa sen sen naborot ýarasy bolsa bitirmek üçin alada etmeli sen ýara döretmeli däl adamlarda o Ýani goýuň söz bilen Çok sert kaýa çarpdy bu gezek wara. Çok ýalňyş. Tabi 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 sebäbi sebäbi e, men meselem öň e, warymy ýogumy feda ederim bu ýolda diýordum. We bugün meniň ýüzümi açyp ertirden agşama. efir açmagyma we galyberse-de hereket etmegime sebäp boldy bular. Bular daha biz siziň pikir edişiňiz ýaly däl. Biz daha serdiz, biz daha zalymiz, biz daha wyždansyzyz, wyždan ne olduğunu bilmiyoruz, biz çoluk çocuk ne olduğunu bilmiyoruz, siz teröristsiniz, biz düzgün insanlar imaj vermek için tamamen nemeleri değiştirdiler. Kendilerinin terörist olduğunu, biz ise masum bir normal vatandaş olduğumuzu yine bir kere göz önüne sermiş oldu. Çünkü bunun bunların yaptıklarının biz hiçbirini ne destekledik doğrudur diye ne yaptık. Biz sadece normal kağıt üzerinde ve normal dilde dile dökmeye getirdik. Ama bugün geldiğimiz noktada konsolosluğa giden bir vatandaşımızın alnının ortasından yarmak ne demek yani? Bu bir adaletsizlik, bu bir zalimliktir. Bu bir vicdansızlıktır. Hadi Atamurat, öldü diyelim de. Atamurat işte burada kardeşimiz zaten bakın yüzünü ne hale getirdiler. İşte vatandaşlar yani bu bu biz sakın yanlış anlamasın. Biz e, böyle görüntüleri vermekten de hoşlanmıyoruz. Ama yani acındırmak maksatlı da yapmıyoruz. Gerçekleri görün sadece gerçekleri. Ben geçen soba olayını anlattım size. TikTok'tan. Soba olayı gibi olay aynen gözüktüğü gibi. Tamamen en yalan ifadesiyle onlar terörist, biz de masum insanlarız. Bakın işte burada da yani sen e, Atamurat şolara garşylyk görkezip bildiňmi sen şol ortada? Yani sen fiziki güýç ulanyp bildiňmi sen näme etdiň sen şonda saňa saldyranlaryna? Ya aslynda bir nefsi müdafaa diye de bir şey var kendisini de koruyabilir. Ama herhalde o onu bile fırsat kalmadı yani. Çünkü bunlar kavga gü- gürültü üçin barmadylar vatandaş. Uruşmak üçin barmadylar. Aýt Atamyrat. Biziň esasy esasy maksadymyz ilki bilen-ä teksti okadyk. Tekstde hatda Türkmenistanyň prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, jenap Serdar Berdimuhamedowa, eýýäm şo sözüň özi näçem bir nämäniň öňüni alýar. Ýagny ýaman niýet bilen barmadygymyzy. Şu tekstiň başlangyjynda şoň ýaly ýazgy. Diplomatik hök nämäniň, konsulstwanyň birinji funksiýasy näme? Diplomatik işleri amala aşyrmak. Şolaryň etmeli işi biziň hatymyzy gowşurmak. Hawa, ortada araçy, ýagny şo maksat bilen baryp hat tabşyrjak bolduk. Güýmediler, ine ýetgili neme geljek, aljak diýip ýeňseden gelip arkadan napat edeberýärler. O, o ýerde çaga bar, zat bar, aýallar bar, ýok oň ýaly neme. Hawa, a hany onda bu diplomatik edara bolýamy ýa terroristleriň birleşen ştaby bolýamy olar? Kim jogap berip biljek şoňa? Diplomatik edara bolsa diplomatiýasyny ýerine ýetirsin. Hawa, ýene bir zat aýtjak bolýan watandaşlar, düýn ene rapor diýdi, ifade diýdi, gün uzyn wagtym bolmady, indi meň eşidişimçe Maksat Baýramowiç aýtýamyş, o watandaşlar ol özüne koruma almak üçin edip oturan oýny diýip. Indi logika bar-da, türkler aýtýar, akyl bar, mantyk bar diýýär. Koruma alsam men elime naruşnik ötürilmedik bir neme ýaly bolýan, ýagny zynjyra neme edilen ýaly. Türkiýeden çykyp bilmeýän. Meniň elimde kimligim bar. Srogy dolmadyk zagran pasportym bar. Men nämeme gerek özüme koruma alyp özümi Türkiýede izolirt etmek. Gepim bar diýip, oba men häzir şoňa wideo çekip goýsam ýa neme etsem ol üçin giden bir neme boljak. Dostiženiýe boljak. Ine, hatda bu Atamyrat Saparow maňa garşy gep aýtdy diýip, men o uwaženiýany bermek islemeýän. Aý, ladno, ol-a bir neme diýsem, düýn ol Zalina näme diýip otyr? Ol diýe, kellesinden diýe, ketçup guýup diýe, meni konsulstwoda urdular diýip diýe, ýalan wideo çekip diýe, halka paýlaşyp otyr. Adamlar ynanaýmaň, bul hemme zatlar prowokasiýa diýe. Ýakyndan serediň watandaşlar, ketçubyň yzmyşlar. Nämemiş, men ketçup guýupmyşym kelläme. Kraska Kim sepipmişim. kim aýdýar ony? Kim aýdýar ony? Zalina, Zalina, Zalina Myradowamy Aý, näme bar o agam. ýepekde. Kim aý Ýok, olam indi ha? Ol gülkim ol geldi. ola Gül. ol adamlar bizler üçin ne suşestwuýt agam. Ýok adamlar, Ýok. ýok adam hakynda onuň gepini kale almak we jewap bermek e, gereğinde ben bulunmuyorum mesela. Atamyrat, Yok yani. bize Atamyrat biz onlarla işimiz olmasın. Onların ipini tutup Tabii. duranları bilen, sahipleri bilen işimiz olsun. Aynen. Onların Aynen öyle. onların başındakiler başındakiler bizi ilgilendiriyor. Onlar peşka ya, onlar maşa. Ýaňy efire Zamanı giremde gelir de aýtdym. kendileri kaybolup Ýene gidecek onlar. täzelden aýtýan. Konsullyk, başgalar pikir etýändir, äý Atamyrat Saparowy urduk, taýak iýdik, şo indi bu götüne gysýa çekilýä gara diýip, ýok, ýanyp duran oduň üstüne benzin guýdular. Başga hiç zadam däl. Durmak ýok, ýene dalşy göreşi. Soň watandaşlar ýene bir aýtjak zadym, o meniň akan ganym, oba, ol halkyň gany. Halk üçin akdy. Men özüm üçin ýa forma almak üçin ýa bir o at, abraý, prosmotr, laýk ýene bir zat, reýting ýok. O zatlar gerek däl maňa. Halk üçin, halkyň ugrunda akan gan. Bu gün meniň ganym aksa, ertir başga biriniňkam akyp bilýär. Unutmaň şo zatlary. Dogry. İnsanlaryň ne kalbiniň kalbiniň garadygyny, kötüdigini göresiňiz gelýän bolsa, watandaşlar bak bu esas indi indi tanap başlarsyňyz adamlary, kim gowy, kim erbet. Kimiň gowy, kimiň erbetdigini bilesiňiz gelse, indi efirlerde bize bizi garalap, bizi erbet güne düşürjek bolýanlara üns beriň indiden soň. Şolary tanaň watandaşlar. Kimiň erbet niýetli adamdygyny, kimiň gowy niýetli adamdygyny. Men bir zady öwrendim şu 40 ýaşyma gelip, niýet iň esasy zat eken watandaşlar. Agzyndan çykan sözüne däl, niýetine serediň. Niýetine serediň, esasy niýet gepletýändir adamlary. Ýagny agzyndan owadan söz çykanda-da seretmäň. Hemme kişem Aý menem hökümediň tarapdary däl, ýöne diýen bolup, ýöne sözüni ulanýan bolsa, welin, emma sözüni ulanýan bolsa, peýdasy ýok eýýäm seň aýtjak yzyňdaky aýtjak sözüň manysy ýok eýýäm. Ýöne şolara üns beriň. Niýetlerinde şulaň hemmesinde-de bize bolan ýamanlyklary öz şahsy bähbitlerinden gelýär. Şahsy bir kiçijik-kiçijik çykdajylary bar, neme girdejileri bar şu taýdan gelýär puljagaşmydyr ýa wezipemidir ýa ýene bir zatmydyr. Şo biznesinem gorajak bolýarlar. Elbetde biziň hak-hukuk ýolumyzda olaň zyýana uçramagy gerek. Olar zyýana uçrajak, bolmasa bolmasa bu düzen üýtgemeýär-dä. Ýa biziň üýtgetjek bolýanymyz hemme kişä deňlik bolsun diýýär. E deňlik nirden bolsun? Men iýeýin, sen aç otur diýýär. Men iýeýin diýýär, sen seredip otur diýýär. Bizem ýok, hemmämiz bile iýeliň, agzybirje bolup, bäş welaýat agzybirje bolup. Näme üçin hemmämiz kösenmeli, belli bir derejede halk kösenmeli, siz ýaşamaly diýýär. Olar welin ýok, men iýjek, siz aç ölüň diýýär, siz köseniň diýýär. Ana şoň üçinem olar bize garşy çykýarlar watandaşlar. Düşünýäňiz, özüňizem bilýäňiz bu zat. Ýene, Ýöne, ýene bir zat bar Nury, şu gidiňde ýurduň içinde ediň, Näme ediň diýen adamlar bar. Ýurduň hazir şu daşary ýurtda şunuň ýaly eden bolsalar ýurduň içinde bolsa öldürmekden hiç çekinmezler bunlar. Ben Ýani. ben yaptım. Ben ben Öldürüp ýok yaptım. Ben etmekden hiç hakım çekinmezler çünki. ben ben hakkımı aradım. Ben ama nelerle karşılaştım. Yani onun için bana kimse burada söylemesin. Sen e, şunu yap, bunu yap diye. Ben biliyorum ben ben ne yapmam gerektiğini bilen birisiyim. Onun için çıkıp burada diktatörlüğe son verelim, diktatörler ölsün e, yaptığı her bir iş için cevap versin diyorum. Onun için diyorum ben aklım başımda yani. Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Siz oradan çıkıyorsunuz. Ya acaba şöyle midir, acaba böyle midir? Yani ongalı bilen bolmuyor işte yani. Daşary yurtta gidip konsolosluğa gidip sadece bir e, nasıl diyeyim ricaname mi talepname de demeyelim yani çünkü orada talep ediyoruz diye bir şey yok yani. Prosta bir yüzlenme bir haişnama haişnama hatını bereni için bu hale getirdilerse bu adamı siz düşünebiliyor musunuz yani biz gittiğimizde ne olacağız orada? Biz zaten hayatımız yeterince tehlike altında. Atamyrat, Biz neler yaşadık? Biz biz neler yaşadık ya? Biz ölümle karşı karşıya kaldık. Telefonlarımız aldı, kırıldı zamanında. Arabalarımız ateşe verildi. Biz dövüldük. Ya bunları biliyor musunuz? Yani bunları çıkıp burada söylemek kolay yani. Ama öyle Bırak. olmuyor yani bu işler bildiğiniz gibi değil yani. Şuny şuny neme däýin, biram illeşsemi sizem eşdiň şu zady. Atamyrat, e, seň özüňem aýt şu taýda. Ýani şuny mysal üçin Nury et diýdimi ýa-da Nury biri size et diýdimi? Ýa-da siziň özüňiz öňem öňdenem mendenem öň hereket edip ýören, o wagtlar ýüzüňizi ýapyp hereket edip ýören aktiwistmi? Goý bu watandaşlarymyzam bilsin. Bu taýda biriniň manipulýasiýasam barmy ýa-da ýani Nury ölüp Nury ölüp gitse şu zat durýarmy mysal üçin? Nury dursa durýarmy? Ýani aktiwist Dursoltandanam men öňe geçip hawa. Şular ýaly işleri men et diýenim üçin bolandyr öýdýän adamlar içinde çünki şolar ýaly intäk bir giden samsyk samsyk düşünjeler taparlar bular. Sizem aýdyň. Ýok, meniň wyždanym aýtdy. Meniň wyždanym aýtdy bu işi et diýip. Maňa hiç kim neme edeni ýok. Ene o käbirleri aýtdy, aý ene Fransiýadan, Amerikadan ýene bir gördüm bulara finansirowaniýe gelýä. Şonuň üçin bular efirde oturyp nemede oturýarlar, bular efir gahrymanlary ýene neme. Ene iş ýüzünde-de görkezdik. Ýene-de görkezeris. Ýene-de. Wyždanym bar, wyždanym aýtdy. Wyždanymyň öňünde men rahat. Men aýdyp bildim, men edip bildim şu işi diýip. Men spokoýny. Ine, ine şu taýda meniň belki günde bir-iki sapar jaňlaşýan ine, ýani özümiň hormat edýän, kim bilmeýän galanlaryň adyna gürläsim gelenok. Men liçno hormat edip, uwažat edip, gerek bolsa öz agamyň ýerine goýan ine Nurmyrat aga bar. Nurmuhammet aga. Jaňlaşýas. Sen meň düýn agşam ýüzümi açyp çykyş etjegimi bilýärdiňmi? Bilemokdym. Ýok. Menem menem şu gün geň gördüm. Hatda atanyňam bilemok. Şu gün gördüm men seň atanyňy. Ha ýüzüni açyp dur-ow bu diýip. Ýa. Ýa. Demek ki neýmiş? Biz daşy serediň. Ýani bu ýüzüni açarak konuşmak Selamünaleyküm. Ýüzüni açarak konuşmak çok herkesin yapabileceği bir iş değil diyelim. Ben bunu böyle alevlendirmek istemiyorum. Yani normalde olması gereken herkes çıkıp rahatlıkla yani anormal bir şey yok ki burada. Çünkü biz niye niye yapmıyoruz? Çünkü bizim evimize adam gönderirler bilmem ne vesaire yani bir sürü sayabileceğimiz şey var. Onlara rağmen bak ben bunu ben yüzümü açsam mı acaba diye biriyle maslahatlaşmana utandım. Näme üçin? Sebäbi men zaten gelen wagty ýüzümi açyp gelmelidim. Men anormal bir şey yapmajagym için kimseye maslahatam salmadym. Çünki bende wyždan bar. Çünki bende akyl bar, mantyk bar. Niye ben şunu dedim ilk önce niye benim arkadaşlarym, benim ýol arkadaşlarym gidip janlary bilen riskawa edip maňlaýlaryny orta ýerinden ýarýarlar we men bärde trus ýaly, gorkak ýaly, namert insan ýaly muňa perdäň arkasynda konuşýarym. Ben namert miyim? Değilim. Ben hakkımı arıyor muyum? Arıyorum. Madem o zaman ben arıyorsam bende cesaret denen şey de olması lazım. Ha ben şunu yaptım mı? Yapmadım. Benim evime kimseyi göndermesinler, bilmem ne yapmasınlar dedim mi? Demedim. İlk başta da demedim. Gönderirse göndersin abi dedim zaten. Akrabalarımın hepsini, ipini topunu atsınlar. Beni de atsınlar ya. Beni hatta öldürsünler. Ama Aliço'nun ölmesiyle e, Atamurad'ın, Nur, Nur Muhammed'in ölmesiyle bu iş durmayacak. Niye? Biz akıllandık. Biz biz akıllandık. Bizim hakkımızın ne olduğunu bildik. Bundan sonra hiçbir güç Allah Allah bizim yanımızda zaten. Doğrunun yanında her zaman. Allah e, bize destek verecek. Allah bize destek verecek ve biz hiçbir zaman durmayacağız. Mutlaka bu diktatör rejimi yıkacağız. Ben olayım. Ahmet olsun, Mehmet olsun yıkacağız. Para toplarız, yıkarız. Birbirimize destek oluruz, yine yıkarız. Ben 2000 euroya çalışıyorsam, Atamrada evinde çalışmıyorsa bu iç, bu hareket için, bu diktatör rejimin yıkılması için gayret gösteriyorsa ben bulunurum maddi yardımda. Ben bulunurum, ben yardım ederim. Gerekirse çocuklarına da gönderirim. Niye etmeyeyim? Biz kardeşiz. Biz sadece yol kardeş değiliz. Biz vatandaşız her şeyden önce. Biz her Aynen. şeyden önce vatanda biz birbirimiz için zaten canımızı vermeye hazırız. Siper olup duruyoruz hep önünde. Her Yani şeyden bunu hiçbir zaman unutmayın. Biz yeneceğiz, biz kazanacağız. Büyüğümüzle küçüğümüzle. Bu ya o çocuk o o çocuğun yaşadığı travma var ya. Düşünün biz biz ben 6. sınıftayken o travmayı yaşadım ve içimde büyüttüm bir yerde patlattım. Siz o 3 yaşlı çocuğu düşünün. 3 yaşındaki çocuk daha 20 yaşına gelene kadar nasıl birisi olarak böyle dimdik zaten onun kafasında dün uyandı o. O artık nefret edecek diktatörlerden böyle e, zalimlerden böyle elini çocuklara kaldıranlardan nefret edecek ve sevmeyecek ve buna karşı bir duruş sergileyecek. Ve dimdik duracak zaten onun için o zaten 3 yaşında almış travmayı. Onda sonrası yok yani. Ben şimdi evli değilim. Evlenmesem ne olacak ya? Bırak yani e, güzel memleketim parlasın böyle güzel insanlar yaşasın orada ya. Ben ölüp gideyim ya. Ne olacak yani bir 5 tane 10 tane insanı öldürürseler içeri atarsalar. Atarlarsa atsınlar abi satarlarsa satsınlar ya. Her şeye varım ya. Her şeye varım. Her şeyi göz önüne aldım abi. Sana yemin ediyorum sen zaten bilirsin beni. Ben Zaten bu ben normalde böyle ben Vatan- normalde böyle bağırarak çağırarak konuşan bir insan değilim. Nura az verecek size söz. Ben normalde böyle bağırarak çağırarak konuşan bir insan değilim ama artık insanın bir yerinde patlıyor ve bu patlamayı içinde yaşıyor. Ama seviniyorum biliyor musunuz böyle konuşmama, böyle eleştiriyorum, böyle korkmuyorum. Bu rejim böyle e, insanları aklını başına getirdi. Bakın birkaç insan yine uyandırdınız kendinize nefret kazandınız. Kendinize beddua alıyorsunuz. Eskiden sizi acaba denen diyen insanlar bugün geldiğimiz günde size acaba demiyor. Hakikaten bunlar diktatör rejimin kuklaları ve onları destekleyen insanlar olarak biliyor sizi. Sizi diplomat veya da normal vatandaş e, vatandaşa yardım eden insanlar diye bilmiyorlar sizi. Sizi zalim diye biliyorlar ve bilecek öyle de kalacaksınız. Ama şunu unutmayın. Her gecenin bir gündüzü vardır. Her bir yapılan işin cevabı vardır. Bunu Aynen. unutmayacaksınız. Size bunu bugün veya yarın çektireceğiz. Adaletin önünde hesap vereceksiniz. Bak Aynen. e, size size ben orada bir e, Ovadan Depe'nin e, ekmeğini e, yemek size de nasip eder diye bir şey paylaştım. Orada e, size bilmem ne yapmazsak e, yazıklar olsun mu diye bir e, e, şiir var orada. İnşallah o şiir bir gün gerçekleşir. Ben ümidi kesmiyorum hiçbir zaman. Çünkü Yok. ben ölürsem benim gibi kaç tane arkadaş var. Aydın Ali çok. bilirsiniz Nura. Bağışlarsınız. Aydın. Yani va- vatan sevgisi zaten budur yani vatan sevgisi ya benim baydağım benim vatanım diyen olup baydağı arkanda alıp videolar çekmek değildir bu vatan sevgisi. Vatan sevgisi bu şekilde zor günlerde zor şartlarda bile dayak yese bile bu yolda yürüyebilmektir zaten. Gerekirse canım feda olsun, gerekirse ölmeye de hazırım diyebilmektir zaten esas vatan sevgisi. Yani bunu bunu niye biz şimdi demeyelim? Zaten bugün demeyeceksek ne zaman diyeceğiz bunu? Yani bugün zamanı değilse eğer ne zaman zamanı bunun? Bundan daha beter kötü günler mi yaşa- yaşadık? Yani bundan daha kötü günler var mı? 2,5 yıldır yolların kapalı olması, ölmemiz, kalmamız, gitmek görgü, gelmek görgü, ailelerimize kavuşamıyoruz. Ya bu resmen sürgün hayatını bize yaşatanlara biz vatan sevgimizi gösterip de o zalimlerden ülkemizi kurtarmayacaksak ne zaman kurtaracağız arkadaşlar? Ne zaman? Daha bu, bu- bugün zamanı değilse daha neyi bekliyoruz yani? Daha ne ne kabre girdiğimiz zaman mı vatan sevgisini göstereceğiz? Girdikten sonra zaten hastalandıktan sonra zaten hiçbir şey yapamazsın ki. Şu an iki ayağında duruyorsan, sağlığın yerindeyse demek ki zamanı şimdi. Ama yok daha zamanı gelmedi diyorsak zaten Kilyos mezarlığına gidersin. O zaman zaten geç olur. Arkadaşlar bir aklınıza gelin ya. Erkekler hele hele erkekler. Bak bazı kadınlarımız kadın demeye utanıyorum. Gerçekten erkeklerden daha erkekler ya. Biraz erkekler kendinize to- gelin kendinizi kendinizi bir toparlayın arkadaşlar. Yeter artık ya. Bu e, halkın içinde oturan bize çepek çalıp oturan kendilerini var ya utanmadan bak utanmadan o maymun suratları bile çıkıp bize ben olsaydım yok pençeyle parmaklarını tırnaklarını kopartırdım ben olsaydım öldürürdüm diyebiliyorsa bizim artık biraz erkeklerimiz bize sahip çıkma zamanları geldi demektir bu. Çünkü biz bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Bizi e, manipüle edip de bu işe çekmeye çalışıyorlar. Biz girmeyeceğiz arkadaşlar. Biz girmeyeceğiz. Ha ben şunu söyleyeyim. Arka tarafta vatandaşların kendi hesabı olur o farklı. Ama onu biz yapmayacağız. Kim yaparsa da biz yapmayacağız. Onlar bizi zaten bu işe çekmeye çalışıyorlar. Biz yapmayacağız. Utansınlar artık Seyredin ya. vatan... Serediň watandaşlar, ýagny şulam bar. O ýerdäki toprak bizden hakymyzy almasyny talap edýär. Ýagny pikir etmäň, hemme zadyňam dili bar, bize garaşyp ýatyr. Haçan bu toprak azat ediler şu diktator režimden. Ýagny Ynanyň, gül ýalak ýaşaýşymyz bolar-ow, ynanyň, şuny düşünip bilýäňmi-ow, öňüňden bir dostuň çykýar, gujaklaşýaň we hemme zady gürleşip bilýäň, hemme zady dile getirip bilýäň. Hökümet bir ýalňyş etdimi, tankyt edip bilýäň-ow. Bu gün öýüňde gürleşip bilmeýäň, öz doganyň bilen gürleşip bilmeýäň. Dogan dogan bilen duşman etdi. Ajaba, meni satarmy, meni ýarym ýolda goýup gidermi diýen şübhe döretdi-ow. Biz näme üçin bir-birimize nomerimizi berip bilmeýäris? Biz näme üçin daşary ýurtda bir ýerde oturalyň, bir ara geleliň, türkmenler bolup diýip bir-birimize nomerimizi berip bilemizok? Erte birigün bir-birimizi satarlar, satmana mejbur ederler diýip etmeýäris. Bizi gorkuzdylar, biziň içimizdäki jesareti, o ary-namysy, türkmenlik, hakyky türkmen ýigidiniň içindäki bolýan mertligi, edermenligi almana çalyşýarlar. Ýöne başarmaýarlar. Men başarmajagyndan million prosent eminim-ow. Sebäbi biziň ganymyzda akýar. O çувствany öldürip bilmeýärler. Hatda 10% bolsa-da biziň içimizde bar. En azyndan men şuňa ynanýan. Oturan ýerimizde özümiz bilen özümiz gürleşen wagtymyz şuny pikir edip bilýäris, hakykatdanam şula ýalňyş-ow diýip. Ýagny käbir adam, Ä, sen bar-a sen, niçto dyrnak bilen eti dyrnakdan aýyrmana, seniň oň ýaly duhuň ýok. Eger seň oň ýaly Duhuň bolan bolsa, hakykatdanam şu režim diktator režim, şul adam ýalňyş edýär diýip bilerdiň. Sen korkaksyn. Sen niçto dyrnak goparman ine. Sen normal makasla tyrnak kesemezsin. Ben söylüyorum sana. Çünki sende o cesareti göremiyorum. Eğer görseydim sen çykyp şuny diýebilirdin. Gerçekten şu rejim diktator rejim şu şöyle insanlara haksyzlyk yapıyor. Gerçekten oraya giden insanlar hakkını e, bir haýyşnama üçin gitdiler. E, haýyşt edip gitdiler veya da aeroporda gidende ya o hiç kim kamera düşme yok iyilik yapmak için gitti diye söylerdin. Yok sen sen cesaretsiz insanlarsınız siz. Allah kahretsin sizi. Aynen. Aynen katılıyorum arkadaş. Ya neyse yani bu artık bu artık Türkmenlerimiziň birazcık oýanmagyna da sebäp boldy. Bu bumerang ýaly türkmen hökümeti näme etse özüne zyýan berer. Çünki biz kanundan çykman hereket edýäs. Olaram kanundan çykman hereket edip bilerdi. Ellerinde şo şol seçenek bardy, etmediler. Diýmek olar asla-da kanuna hormat goýanoklar, şony görkezdi. Asla kanuny, konstitusiýany biz depeläp ýörsek, kanun biziň dilimizdäki zat diýilýändiginiň subutnamasy. Şonuň üçinem rüşwet, parahorluk boý alyp gitdi. Şonuň üçinem pasportlar pula uzadýarlar. Şonuň üçinem ýollar gitjek bolsaň pula bitýär. Şonuň üçin kanun bolmanlygy üçin. Ýagny bir ýurtda kanun ýok. Pikir edip görýäňizmi, özüne-de hökümet diýýär şol. Men diýýär, tutuş halka hyzmat edýän diýýär, özem kanun ýok diýýär. O bir çüň-gakçuklaň bir nemesi ýaly. Nälik diýeyim, bir o Afrikada bir nemeler bolar-a. Eli taýakly, hu-ha, hu-ha edip ýören çüň-gakçuklar ýaly bulaň ýurt dolandyryşy ynha. Görşüňiz ýaly geleni urup. Aý, tüýs, tüýs üstünden basdyň şu taýda seniň sözüňi kesmek isleýän. Arada bir watandaş, bir neme bilen gürleşdim şu taýda tanyşym bilen. Ýa şuň ýaly seredýän diýä, karoçe Afrikada şuň ýaly açlyk, synyr, ýene wesaýre. Men aýtdym sen hemme zady geç diýdim. Bu gün normal Afrika watandaşy ülkesinden çykmak istese çykabilirmi dedim. Evet dedi. Biz çykamıyoruz dedim. Normal girmek istese girebilirmi dedim. Evet girebilir dedi. Yani e, bir şey yapmak için Birileri tarafyndan korkutulurmy dedim. Haýyr korkutulmaz. Bizde Afrikada olanlardan ýok dedim ya. Ýok abi düşünebiliyor musun? Evimize gidemiyoruz. Hadi gidemeyenler adına konuşuyorum. Biz gidersek zaten belli ne olacağımız. Ya azjyk uýanalyň azjyk yani bizde-de wyždan sahibi köpüň köpiňiz eje köpiňiz kaka. Yani en azından tamam men o tarapyna garşyym yani çagalarymy düşünýän şoň üçin edýän diýenlere de garşyym. Hemme zatdan öň özümizi düşüneliň bizem şu zatlary ýaşamana hakymyz baro. Bizede jan bir sapar berilýär iki sapar şansymyz ýok yani. Özümiz üçinem alada edeliň o. Biziň üçin gowy dälmi naprimer men şu wagt 32 ýaşymda. Yani bugün şu diktator rejim ýykylyp menem öýlenip öýli işikli bolup normalny e, gazanan mallarymy normalny bir şekilde iýmek näme üçin maňa nesip etmeli däl? Näme üçin men şol e, nemeden paýymy almaly däl? Ýaşaýyşdan. Yani näme üçin biz e, uzaklara çekýäs, uzyn ýyllara çekýäs? Biz görmesek 3 ýaşyndaky çagam 20 ýaşyna gelende görsün. Yani 17 ýyl yza süýşürýäs. Näme üçin o? Geliň bugün edeliň o. Bugün aýaklanalyň. Bugün birazjyk wyždan sahibiyiz. Yani bolmaýan zatlary dile getireliň diýemok. Men Türkmenistanda bugün sokaklarda insanlar pistolet bilen atylyp öldürilýär ýa-da gören ýerinde hökümet asyp öldürýär diýemok. Ama yani en azından e, şu ne delin yani bir nägileliklerimizi hakykatdan hem bolup geçýän zatlary dile getireliň o. Valla Ya birazcık me, birazcık mert bolalyň o. Mert Salam aleyküm. ýigitler ha biz o. Ve aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eyvallah sağ ol. Senin aýdypdan gepin dostu doğru. Men hem koşulaman. Ama bir zadı var. Karoçum yani men hem gepden de kim içimdekini aydasım geldi. Aydın aydın hoş geldiniz. Buyurun. Ben hem mezde kak fizikde e, koşulaman doğru. Tolka şundak zadı var. Karoçum yanlış düşünme bunu sen özüne hem çekme tamam mı? Hı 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 böyle. Ben karoçum senin zadında yani zadında premierinde zadında şu diyecek oturanım. Köp adamlar diktatörler çıkadanı takır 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 eder ya. Hı hı. Ee, köpten beri sınadıp gelemen düşünüp gelemen sınadıp gelen başta bir yıl, iki yıl, gidesin, üç yıl, dört yıl yani beş yıla kadar uç oturan şunu tek onun bitter işleriniz var. Kandaya desen takır takır bir zat var. Vlaysta oturan adamlar hakkı doğru uprolet etmediler. U sen oturan sorutan talaplarını u kontroller beyik tek adamlar. Ular uzaktan durup hüre ver. Takır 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 dispanta o. Bir zadı ben düşünemem de ki bıraktı. Yine Türklerde var, Kazakistan'da var. Bizlerde nimşe desen köp geplenmişsen iş edesen. Karoçu barasan uças koyamazsan kette bir orgun işini ora yıkıp var iki teştesin kellesini alıp zınasan götürüp zınasan aynı eşik baş nim olsa şu olsun da. Yine şuna iki üç yapar zapasovka turursan yine şunda zaten. Başka zat bilen o bitte bar yine bittesi çıkadı. E, yadından çıktı. Deyine yine şu kat ruh e, halkın karoçu milletin edemiz edemiz yine bugün halk yola çıktı bugün ayağa çıktı bugün yola çıktı. Para dine dine edemiz edemiz bir o adamlar hem psikologiya taraftan ataka psikologiya taraftan biraz ruhtan düştüğüm için boş laflardan. Boş laflardan. Desem mi? Dine onun bir ilacı var aslında toplan top yine şördekte götürüp bizim yine kahara gelmesin. Köpüsü şöyle toplanadanı o aeroportta toplanışı tek Türkmenistan'da toplanıp şunu da etmeli. Yine onda mırzatlar edi bilesen boş söz dönemez. Yine aeroportta hazır Türkiye'de bulan için horriyatlardan gelip ya ayrı zada aç, işik aç, işik aç, konsulluk nerede de zapasovka dedi ya. Şo zadı şo toplamasa Türkmenistan'ın içerisinde etsen bu zat kazanırsan. Dava periyot ayağa kaldık, nime olsa kaldık dep götür bizim hep iki tek Türkmenistanyň içinde, bas sözün kesen Türkmenistanyň içinde etmek üçin, onuň üçin atyň ýüregi ýa ýürek gerek, diňe ikisiniň arasyny diýerler. What's iminne? What's iminne? Men şonu aýdaman. Şo zat Cesaret yok. Sadece uzaktan yapıyorlar yapacaklarını. Kendileri şu an yapıyorlar, yapıyorlar. Gitsin cesaretleri varsa Türkmenistan'a yapsın. Niye yapmıyorlar? Türkler yapıyor ya. Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkıyorlar. istediklerini söylüyorlar. Niye başka ülkede söylemiyor? Cesaretleri var Türklerin karşısına çıkıp söylüyor. Bizim Türkmenler sadece uzaktan şey yapıyor. Doğru, doğru edýäňiz. Şu taýda men şuňa jogap berip bilýänmi gysgaça. Birinjiden, e, siziň ýalak e, daşarda durup e, diňe dile getirýän adamlaryň hakykatdan hem ine men menem siziň ýanyňyzda geliň hemmämiz birleşeliň diýmäne ihtiýajy bar. Bu Dur hareketin. ne Bu bir minut gaýrat ediň men sizi bölmedim ha. Haýyş. Serediň. Serediň. E, serediň. Şuň ýaly diskussiýa edeli. Men soň siz siz men. Serediň. E, bu bu e, režimiň ýykylmasy üçin hakykatdan hem şuň ýaly çykyp dile getirmek bilen däl, hereket bilen hakykatdan hem goşulyp orta çykyp ine men watandaşlar kim baýene geliň birleşeliň hakymyzy hukugymyzy gözläliň diýmesine e, ihtiýajy bar. Bu hareketin durun bir minut, bir minut, bir minut serediň. Indi siz maňa. Türkmenistanyň 30 ýyldaky bolan 30 ýyl ýönedilen diktator režim tarapyndan ýönedilen Türkmenistanyň köp diýjek däl bir sany döwletde örnegini beriň. Ine taryhda serediň şuňa-da baryň. Ýok, ýok. Duruň bir minut bir minut. 1500 1555-nji ýyl diýseňizem kabul etjek. Şo ýyllarda şuň ýaly diktator režim bolupdyr diýip aýdyp biljekmi? Men Türkmenistanda hakymy aradygym üçin iki ýylym boşa gitdi. Şoň jogabyny kim berýär? Ne hakyňy Meň aradyň? doganym ýokmy? Düşünmedim. Ne hakyňy aradyň? Siz maňa liçkadan ýazyň, ben size tüm belgeleriyle göstereceğim merak ediyorsanız. Seret Lübimi size bir jogap bereýin-de, haýsy gepleýär bilemok, du Dewidmi ýa Lübimimi? Kaçsa menmi? Ýok, Ýok aşak. Maşgala. He tamam serediň. Türkiýe bilen deňeýäňiz birinji bilen. Türkiýe bilen deňemäň Türkmenistany. Çünki Türkmenistanyň içinde oppozision partiýasy ýok. Türkiýäniň içinde oppozision partiýasy bar. Şonuň üçin hem içinde halk edibilýär. Dostum, dostum, bizlerde normalde partiýa bar. Normalde partiýa bar. Prosta bizlerde duh hemmesi. Özümizem değilsin. Ben özüm hem merdin işi. Özümizem şolaryň içinde. Tamam işte ýani biziň şu wagt aeroportda ýa-da konsulstwaň öňünde edip bilýän bolsak, biziň duhumyz Türkmenistanyň içinde etde etmäne-de güýjümiz duhumyz ýetýär diýmek. Tagam men ynanamok, daşynda etmedik, içinde-de edip bilmeýär. Diýmek siz bir zada ynanyň, şu wagta çenli halkyň içinden çykyp şular ýaly zatlary edip ýören bir biz özümiz bar. Başga-da syýasy özüne oppozision topar diýip ýörenler bardyr. Olar gaýtam beter gorkaklaşdyrýarlar. Gorkaklaşdyrmak bilen bir zat alyp bolanok. Mertleşdirmek bilen bir zat alyp bolýar. Biz ynha çykyp edýän bolsak, şuny konsullygyň öňüne barybilýän bolsak, şolary tankydam edip, ýene-de şoň içine giribilýän bolsak, biz diýmek, gorkamzok. Biz o nemäň Türkiýäniň nemesi bilen garyşdyrmaň, onuň 70 ýyl taryhy bar. 70 ýyllap şu zatlaryň üstünden geçdi. Bir giden rewolýusiýalar geçirdi Türkiýe. Türkmenistan nesip bolsa Türkmenistanyň içinde oppozision partiýa bolup belli bir derejä gelemizden soň siz şo taýda içinde edip biljeksiňiz. Şu tankytlaryňyzam sözüňizem aýdyp biljeksiňiz. Ýöne Dostum edip bizlerde bu işiň partiýa başy kyn, başy kyn watandaşlar. Ýa Türkmenistanyň başy ýani iň başynda elbetde kyn. Başy kyn bolýar ýöne siz Dostum şu ben sana bir zat aýdaymy? Kara mesela akur çötki bir zat aýdayyn da, çötki bir zat aýdayyn. Kara bir zady bar. Konkretno men sana sebäbini hem aýdaman, konkretno hem toçny hem. Bizlerde e, Türkiye'de nim üçin ösedi? Потому что partiya partiya var. Bir. Hazır sen bizlerde eğer partiya yokluğu için bar olsa hem bilesem hemmesi bir partiya çek. Şurada barasana şikayetini aydasana. A Burada Türkiye'de birbirini yıldan yıla prezidentlik saylamak üçün geledi bir partiya şikayet edesen ikinci partiya var parça partiya kakışarlar bula bilesen mi? Nimemiş halkın gözünde yaxşı görünmek üçün arkasında duran tek partiya var. Hazır bizlerde bak şikayetin kime ait? Hudaya ait. Bak narrakta yürek dedi başımıza aratma bizlerine özüne. Vsyo, hemmesi bir liniya bular. Düşdün mü? Eğer başka partiya olan bolsa halkın gözüne yaxşı görünmek üçün şu partiyanın üstüne parça geledi. Güce güç geledi, zora zor geledi. Düşdün? Gaty dogry. Vot, vot imенно şo sual bizlerde var. Hemmesi bir liniya geledi. Takansa bir liniya e, negrlar, halk negrlar e, bir yanda oturarlar. Yine şunu iki tek partiya martiya yok. Ha, Türkiye'de var. Ee, Az, vat bizlerde var. Şikayetini hakkı kimden sorursa özüne sorarlar. Kimden sorutman. Hemmesi yani bir liniya. Kaşpirovski'ni çağırayın da vatandaşlar Kaşpirovski'ni çağırayın da yekeceğim. Ben çıkayım dostum. Çıktım ben. Yo yo o- oturuyorum oturuyorum. Ben Yani bu şoň ýaly şoň şoň ýaly ýagdaý yani size ihtiyacımız var bizim o. Yani Niye primer e, düşünmedim. Türk Türkiye Putin'i ne için yaxşı görəmən? Putin'i yaxşı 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 görəmən. Putin az gəplidi, Erdoğan işi köp. Konkretno az gəp, tört də gəplidi, dünya iş edədi. Takır tıkır elə uzadı oturmadı. Mən edəmən dedi vəssalam, köp gəpləm, nimşə çağını, qanaqa siyasetini, politikasını üçün şu Putin vəbşi başqaça. Yaxşı görəmən. Də premierində cəblatlamış 12 tək. Biz hərdən burada gəplidilər, gəplidilər. Bu ətcək zadımızın heç bir zadı özün içdə oturan xalq hüququnu sən içindən axtarırsan, ədə oturan xətt hərəkətini daşardan uzadı yetə bilmirsən, ədvən bilmirsən. Barasan Yo bir də seyredin. bir, Yani bir də bir siz zat, şunu şunu bir şunu də bir kabul zat edýäňiz mi? Şunu kabul edýäňiz mi? Sizin ýaly e, mert edermen çykyp hakykatdan hem gelin vatandaşlar birleşeliň biz hakymyzy gözläliň diğer ýaly adamlara ihtiyacımızın boldugyny kabul edýäňiz mi? Biz ehtiyacımız hemmämiz birlikde ýeňjegimizi kabul edýäňiz mi? Dostum kara kabul edesen, istesen toka bir-birimize sam ne var hiç kim birbirine inanmadı. Hem ben düşüncesinde mənə dinç mənə zad etməsinlər. Maňa degmezler, maňa degmezler boldy. Samneniýamyz bar bolsa. Onda serediň. Sorag bir mut sorag şu goýaýalyňmy onda taşlaýalyňmy onda oturybereliňmi näme edeli samneniýamyz bar bolsa. Ýa edip bilemzok hiç zat diýip oturaýalyňmy men saňa bir bir tegelek çörek berjek birlikde agzyňa dykybilýäňmi göni ýuwdubilýäňmi bir tegelek çöregi edibileňoga bölüp bölüp iýýäňa znaçit bir işiň bir gyrasyndan başlamalysyňa iýjek bolsaň ýagny bir hakyňy aljak bolsaň bir etjek bolsaň bir gyrasyndan talap edip görkezmelisiň-ä nähili düşünjäňiz bar men sizi düşünemok käwagt bar-a. Dostum sen düşünme. Beýle beýle diýip oturmalymy onda näme etmeli onda bolýa sen aýt. Ýa bir bir tenkit etýän bolsaňyz elişdirýän bolsaňyz gaýrat ediň. Ýerde-de çözüm bile geliň. Mantykly çözüm bile geliň. Çözümiňem-ä ýok eliňizde. Şuny etseň bolýa diýýän çözümiňizem-ä ýok. Sen çäräni aýt. Wagt ötürip, unda talap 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 edinçe var ya, ben decek oturanım sen %100 hakkını sorap alabilir misin? Decek oturanım buların e, kara ben sen açıkçası aydın yani düşünesen, mantıklı zat desen, gepletsen, hökümetten halk korkadı. Hökümetten hazır halk korkadı. %100 korkadı. Ne için korkandan bir zat alabilmedi. Vaftarık onun için halktan hükümet korkmalı. Kanday korkusa sen takır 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 bunu kan etmişsen danım götür. Zıngmasan beklersin kellesini alıp zıngmasan var uças koyam ya polisiyeskiler ve laboylarını döp maçlarını döp ne işte bunu götür başına giymesen kettere oturan premier. Velayatta zelayatta oturan örde börde ne şunda etsen Aňsatja etdiň aý ony göterip Salam aleýkum, salam aleýkum. Bir mun perебивать edin da David, kandak normalnymy dostum? Normal ýagşy, şükür. Başga zatlar bolmady dostum. Ýo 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 dur dur dur. Formalite etaly. O uzatlaryňam wagty gelse wunujdat etseler etmeli. No daha ondan öňünde ýaňy dediň-ä korkak halkymyz bar. Ýaňy olara cesaret salmaly. Dost kanday salasan? E yine bizler Yo, çykyp seredin. gepip sen çykyp gepip otursan, значит sende hem burada ülkede yüreğinde bar. Yok dostum Senem ben agoyn bolsa gideceksin, правильно? Yani ben sana aydın yurdun dışındaki hemmesi hem gidecek. Yani 4-5'te yalaka olmasa içinde. E, Ama ben yine şu platformalar açıldı ki to что давай artık birleşelim boldu все yeter. Понимаешь? Yani yurdun içine inşallah bar, barılsa yola tökülmeli bitti. Hakkını soran. Son özleri provokasiya çekerdi. Yani ki konsol hazır çekti avtomatik. Yurdun içinde hem çekile o zat. O 100% bolacak zat o. Yo, doğru. Tokadacak oturan dostu yine burada bitti iki görüşüm yayında çıkardılar da yine BMG, HMG ne bileyim o çıkardı, vayinler çıkardı. Bunda günde günde şu saatte yine pelen ayda zattı diye. Decek oturan karamalısın için götünden gelmeyecek zatları halka bir şey etmesiler. Bir, ikinci üçünden boş gürrüňler halkın psikologiyasını oynayıp duktan sürerler. Ben decek oturan üstüme. Çıksın, gramotlu zatlardan çıksın, başaracak zat. Açık adlarını pelen ayda yine sen çabada bizler öňüne çıkamız. Bula bilen gepleşti, genel dinledi. Şu vaqt ötüyü giderdi, şu vaqt ötüyü giderdi, şu vaqt ötüyü giderdi. Ben sözler boş sözler. Ay David, David şuna düşün ha ya hayiş. Yani biz dediğimiz siz biz yani siz ve biz başaracağız. Bunu uzaydan gelip insanlar başarmayacak. Siz şuna içecek olyansınız. Mesela sizin işiniz vardır. 8 saat işlemek isteyansınız ve kalan vaktinizi dincinizi almak isteyansınız. Biz insan değil miyiz ya? Biz bunu diktatör rejimi yıktıktan sonra bize 1 milyon, 2 milyon ya da 1 milyar dolar ödül koyulan o. Bize hakkımızı kaytarıp almak için ala dediyiz. Gelin sizem koşulun bize. Açın yüzünüzü ne edip biliyoruz, ne mi koyup biliyoruz. Hareket edelim. Nerede miting edip biliyoruz. Kimlere derdimizi yetirip biliyoruz. Havarlara çıkalım. Havarlara şu zatları yetirelim. Dünya duysun bizi. Derdimizi çare bulunsun. Haykıralı, ses edeli. Şunu al edeli yani yardımcı ol, destek ol bize. Yo, ben Gel tabii el ele vereli. Evet. Zaten ya siz şunu düşünün Karan. Bugün biz yeneceğiz diyorsak bizim ayrı bir e, asmanın plança katında bir orduyumuz durup düşüp gelip hop deyip alacak diyen zat yok. Biz diyenimiz biz diyende şunu düşünün. Men e, ne ne me, Deniz ya da Ahmet Ağa Nur, Nur Muhammed Ağa değil. Sizem dahil halk olarak deyip adlandırıyaz biz diyenimizde. Biz diyenimizde 5 adamı 10 adamı aktivistleri göz önüne getirmeyin. Biz diýende sizem dahil şoňa, siziň çagaňyzam dahil. Sebäbi biz siz gazansak, çagaňyzam sizem özgürligiňize gowuşýaňyz. Menem spokoýny meni ulaldan ailemiň ýanynda şolara hyzmat edip bilýän, dostumyň öýüne gidip bilýän, öz öýümde dogan garyndaşlarymyň arasynda öýlenip toý edip bilýän. Bana ýazyk günah diýilmi ýa? 33 ýaşyndaýym ben, 34-üme gitdim diýeli. Aliço, Aliço, bu dostumyz näme diýjek bolýar diýsene. Ben Şöyle diýýän, düşündirme yanlış beýle düşünme. beýle beýle diýýär-de, ýöne Ýok, ertirki gün aýagymyzy aýaga galyp, ýene hakymyzy, hukugymyzy biz talap ederis, ýurduň içinde-de biz ederis. Sen garaşda otur, seret otur, iň soňunda taýynjak edip seret, çykarsyň belki. Ee, Yok hakyny dostum Kara ýamaly. biraz Soň sen hiç yok zat dostum ben etmeýän biraz ýok, yanlış men düşündüm. düşündim. Sen şu wagt etmedik, soňunda da etme. Ýani şu wagt et, etmegiň bolmana tarapdary bolmaly. Ýani Yok şuny dostum dostum Kara ben diýjek, sen yanlış men yanlış diýen ki, düşündün. men diýen ki, men aç diýen, öňümde-de bir tegelek çörek bar bolyn, oturyp gepleşýäs seň bilen bolyn, aý bu çöregi iýip bilmeýäs-ä biz diýýäs ik bolup. Yok dostum düşünmedin Kara ben ben yanlış düşündüm. Ben pastayan halk tarapta sizler hem tarapta ben hakkımı yaxşı gören bir spravedli içerisinde adam da. Ben o taraf ben içtim ben köp zat içtim. Decak oturanım köp aktivistler decak oturanım. Bak halkın psikologiyasını götürme adesine cesurlandırmalı demek yerine boş sözler bilen bazı yerlerde konkretli konkretli boş sözler bilen yani adamın duhunu halkın duhunu pesten sürerler bilesən mi? Adam biraz nadejda da beredi de primer şuna talko adamlar var hatta bile şulara koşulup gidelim bizerem. Şu şunakta Tamam. göğünü etip deva ediyor oturan desene. Şonk teken adamların özü tarmayız dedi düştün. Hmm. Kara Tamam David tarmazid seni edýän bolsa bratok sen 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 aklyň bar bratok. Tarmazid etmeýän bilen ýöre. Yani Yok biz yok bizeyiz ben el ele onu veren bilen ýöre. ben şu onu düşündürecek oldum ben. Şu onu edecek oldum. Şonk teken Şu, şu tormozlar menem hem menem David a, a- aynı fikirdeyiz zaten. Şungalı adamlar bilen yani biz bizeyiz ya. yani Biz bizeyiz ve biz halkız. Biz ayrı bir güç, e, bir yerden finans edilen bir şeyler değiliz yani. Biz Ya, sen Bram ve ben yani se- senin yağlak menem, menem bir David, şeýle, menem bir Türkmenistan vatandaşı. şeýle bir zat bar, şu mertli görkezjek bolýan ana diýýär-de, şu özleri tarmazid etýär diýýär-de, tarmazid etmeýänler ine öňe çykyp görüşýär bolýan, srazu gapdaldan çykyp näme edýärler? Aý ynha diýýär, özleri diýýär şo taýda uruşdylar. Aý bular oýun gurnadylar. Aý bular näme etdiler, bular beýtdiler diýip halkyňam kellesini çaşa döndürip oturan bir belli bir topar nejis adamlar bar. Nejis ýani. Ýani köpegiň sokakda bırakdygy bir neme dyşky bardyr, şoňa nejis diýilýändir. Şo nejis adamlar şolar ýaly halkyň gözüni çaşa döndürip şolar gorkuzyp otyr. Biz gorkuzamzok. Aslynda olaň diýmek Ah, zady Aý sag bolsun aý şu meň edibilmeýän zat şolar. Ýani diýmek şolar talap etýän bolsa menem etmeli diýip düşünjä girmeli bolyn. Gaýtam aý adamlaryň gözüni gorkuz. Aý kardeşim zaten bu ýolda hapisem bardyr, taýagam bardyr, ur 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 urgam bardyr. Biz hemme zady göz alyp gidip barýan bolsak, sen pikir edip gör indi. Biz şuny şu wagt konsullyga baryp edibilýän bolsak, olaram urjagynam bilýän bolsak, şonda-da biz şo ýolda ýörýän bolsak, Diýmek, şo ýol dogrumy? Ýa-da hiç zat etmän internetde diňe lak-lak edip oturanlar dogry bolýarmy? Yok kardeşim ağızda takır takır edip yürüyenden bir zatlara bar destür eden adamlar yaxşı güçlü. Bir yani başardılar diye düşünüyorum. Yani boş yerden destür ediyorlar. Vatan üstüne konsul nem için naraya çetten çete maskara bolmayalı da. Halk ucu şurada maskara edip var oturan. Hastası özünükini talka dedi oturan. Yani Türklerin yanında yurttaşta maskara olmasın konsolumuza dipten dibe soktular hazıran. Adamsız yere, köpçülüksüz yere. David bak ben sana şunda aydın da dostum. Yani premier aydalı akşamki situasiyada sen if kursi toka içine bardın gördün ki konsul çıkıp rayatları uru oturan sen karab durattın mı şu vakt? Yok ne burat gaz uydama derler etme limon sosu üstüne bir basmalı kupur tapır köpçülük derdi boladı şonda. O değil mi? Bizden ki halkımız korkak da bilen şu cesareti getirmeli. Yani yine sen Bizim az halk özünden başlasan bizim halkımız diňe karındaşların kim var. arasında geroy. Ay e, seredin. Näme Siz dedim iki simiň düşünmedim ben. arası iki simiň arasında geroy diýmegiň yerine Dur ne şunu şunu 32 Alican sen 32 yaşımda diýem de ha 32 yaşımda. Aa, Ne çil var sen Türk'te? Ha men kara durma Türk'te de durma. me, me- Zat aydın dostum aydın. ben var böyle. Nur Muhammed var. A başkasının adınız kim? Dibime. He Lübeyme. Kardeşim Deniz. Hem benizlerin düşüncenize, fikrinize birim yani. Birbirinize proaktiflik adam yok mu? Prosta Yok. şunu Yok Ba ma sen bar öýden. Alican sen koydun yerde sen şu mat. Men Ýewropada, e, Lübnan. Ýewropada näçe pretenziýaňy Türkmenistanda kaň etmediň? Türkmenistan 32 ýyl ýaşapsyň-a eneden dogan ýeri ýurdy men Sen naturalny da zyňsaň Durun durun bir minut. Ýok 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 bir minut bir minut. Şuny eşidesiňiz gelýär. Men Ýok men näçe sen ýok aslynda etjek boluş tak etmeli näme Bir minut bir minut bir minut bir minut. Dur Ben size jogap ben size jogap beremem. Durun durun dur. David David David. Sene kim gurlaýan ejesi ama ejesi amyna dursun. Aýyrdym, aýyrdym. Ýekeje minut, ýekeje minut. Serediň. Siz Ýok, duruň, duruň. David Bajyňam suçkadyr, ejeňem suçkadyr, şondan diýýänsiň. Aýyrdym, aýyrdym gelneje. Gelneje aýyrdym. Gelneje, gelneje, gelneje sakin olun lütfen. Aýyrdym ine. Ine aýyrdym. Size sorag. Men hakymy gözlän wagtym meni aldylar, içeriye atdylar. Ýetmedi, krita ugratdylar. Eşdesiň geldimi indi? Kanagatlandyrdym seni şu jogap. Näme hakyň, näme hakyň gözlediň? Näme hakyň bardy-da bir Meniň, näme bu? meniň, meniň, meniň magazinlerim bardy we meň magazinlerimi elimden almak üçin jygyldyk magaz, e, jygyldykda e, elektroobорудование satýadym, lýustra satýadym. Şony elimden almak üçin men lebaply, men şatyr diýip meni sygdyrman, meni aýyrjak boldular. Men do konca gidişdim şo taýda. Ýöne meň üstüme günde barlag ugradyp, meniň Alijan, karym diňle ony diýjek bolsaň, Bir, türkde-de bir bar minut, bir oňa minut, bir minut. Türki goý sen näme üçin saňa bir eliňe ullakan somut jebap berenden soň başga ýere alyp gidýäň? Başga ýere gerekkä maňa? Türkde bolsun, Ýewropada bolsun ilgilendirmiýor. Men näme üçin hakymy gözlän wagtym meni içeri atýalar? Sen şoňa jogap ber. Aýtdyň-a sen häli. Sen aýtdyň sen näme üçin Türkmenistanda gözlemediň diýdiň. Menem saňa aýtdym. Türkmenistanda gözledim we meň gözümi kritidan açdylar diýdim. Sen näme üçin indi başga ýurtlarda-da bar diýýäň? Sen näçe ol kritidan açanma seni goýberipdirler-ä, saklamandyrlar-a. Goýberdiler mejbur potomuşda goýbermäne. Menem aýdaýyn menem mende meňem başymdan geçdi men Türkmenistanyň hronikasy diýip bir habar çykdy feýsbukda menem şoň aşagyna Nurmuhammet Annaýew diýip kommentariýa ýazdym näme diýip ýazdym ýazan zadymam şu welaýatlaryň birine orunbasarlyk bolmagyna garaşylýar Serdar Berdimuhamedow diýip habar çykdy ýalňyşmasam 2018-nji ýylda ýa-da 17 şo döwürler intäk Serdar Berdimuhamedow wezipä bellenenokdy kän ekranlara-da çykanokdy şon ýaly habaryň aşagynada aý orunbasarlyk iň gowy wezipe jogapkärçiligi ýok diýibem smaýlik goýdum welin meni polisiýa çagyrdylar-a komitet bilen bir sany polisiýanyň işgäri oturyp Nurmyrat aga. Näme üçin şeýtýäň? Bir minut, bir minut. Näme diýip. A a Aýnur, Aý e, neme Aýnur, bir minut, bir minut, haýyş sizden. Hemmäňizden hem ötünç soraýan, birje minut. Lýubimaya jewabyňy aldyňmy? Ýok, çykarma meniňem bir iki sany soragym bar. Ýok, bir minut Nury, Nury, Nury bir minut, bir minut. Şuňa akkuratny gideli. Serediň. Nämäň jewabyny almaly o taýda? Serediň. Siz Türkmenistanda Türk Türkmenistanda näme üçin etmediň diýdiňiz, menem size aýtdym. Ýok, seň ýökeje özüň edeniň bilen bolýamy diýip soraýan-da, seň ýökeje özüň, sen özüň çykypsyň, edipsiň, edibilýäňmi onnoň sen şony? Kenara, ken, kenara goýuň, ken, kenara, kenara goýuň, kenara. Siz, siz soragyňyza jogap aldyňyzmy, ýokmy, şony aýdyň maňa. Kanagatlandyňyzmy? Türkmenistanda eger hakyň, hukugyňy talap etseň, seni basýanlygyna göz ýetirdiňizmi? Diýmek daşynda jemlenmeli, lýubimiý. Diýmek daşynda eger Näme ýurt ekeni diňe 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 obşi režim däl. Men krita giderýan men narko biznes edemok. Men hiç kimi iznasilować edemok. Men adam öldüremok. Men hiç zat edemok. Men diňe hakymy hukugymy talap edenim üçin sen köp bilýäň. Sen entäk kän zatlar edýäň. Sen ýuri sen ýurist. Sen ýuridiskini gutardyň, sen erte birigün hakim, sawjy olarak gelirsen, awukat olursan, biziň öňümize böwet bolarsyň diýip meň diplomymy ýakmak üçin meni aldylar we basdylar. Eşdesiň gelýämi başga zat? Näme ekeni, dur Nury, Nury bir minut. Näme ekeni? Gözläp bolýan ekenimi? Bolýan ekenimi? Skaska, o zatlary skaska. Nirde? Dur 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 dur. Skaska mı? Skaska mı? Ay, a kim ayırdı onu? Aliço alsana. Aliço alsana. Diňe sende sorag bar, bizde ýokmy? Meňe maňa maňa geldi birinji sorag, maňa geldi. Maňa geldi sorag. Birinjiden Nur aga, Aliço dogan. Men, Men çykarmadym, özi çykdy. Türkmenistanyň Indi şuna içinde. Şuny aýdaýaýyn haýyş Nury şu şu taýda söz ber serediň hakyky jogap beren wagtyň şeýdip gaçyp gidýäler. Görýäňiz dämi? Sebäbi Türkmenistanda näme üçin gözlemediň diýeňde men oňa gowy bir jogap berdim tokat gibi geldi. Näme diýdim? Türkmenistanda sorasaň basýalar diýdim we muňa garşy hiç hilek elinde delili we gepläp bilmejek zady bolan bolmany üçin çykyp şeýdip gaçyp gitdi. Indi şoňada şuň yzyna men bir minut rugsat berseň. Nury aga şul geplesin-de Nury geplesin haýyş sizden. Bolýa Nura-da berjek. Nury Nury saňa berjek onsoň. Diýmek ondan Türkmenistanyň içinde edip bolmaýan bolsa, ýaňky aýalyň pikiri boýunça biz hijem etmeli däl watandaşlar. Ömür gul bolup gezmeli. Ynha şo ýaňky aýalyň kellesindäki düşünje. Bar Türkmenistanda et. Hä Türkmenistanda edip bileňokmy? Onda hijem etme diýýä, otur diýýä. Oturmalymy indi biz watandaşlar, oturmalymy indi biz? Şony aýdyň onda. Dogry aýdýaňyz. Men şuny aýtjak. Ýok, onuň bar, onuň pikiri bar. Men Nura näme diýjek bolýar bilýärmiň? Şol bar görmezden gelýär. Döwlet bar halkdan korkak, ajiz, hassas noktaňdan özüň özüňden alýan bolsa ýene alço ýaly, meniň bar jigim ýaly özünden alyp baryp komitetçikler çapraz sorag alyp 6 aýlap bara nemäniň hlor suwuň içinde ýatyryp hakyny aranda şol zatlary edip şular bilen savaşmakdan bile savaşlyk halynda bile gelip ýene ejem ejemi bizeri tehdit edip giden wagtlaryna bara şon ýaly görmezden gelýär. Şun ýaly ajiz korkak ülkämiziň bardygyny bazy şun ýaly haramzadalar Allahsyz dinsizler görmezden gelýär. Men başga zat aýdamok. Biziň bar döwlet gorkak halkymyzdan gorkak boldugy üçin biz bilen uraşýarlar. Men menem şuny aýtjakda Türkmenistanyň içinde Türkmenistanyň Iň aksy hökümeti bizi diňlemok. Gaty dogry aýtdyň. Bizi diňlän bolsa, ýa bolmasa biz hak hukugymyzy islän wagtymyzda hökümet bize el uzadan bolsa, biz Türkiýe Cumhuriyetinde ýa bolmasa daşary ýurtlarda Türkmenistanyň raýatlary näme edeý diýip men şu soragy berjek boldum men oňa. Alijan senem bolsaň rugsat bermediň şona. Ony özüne bermeli. O soragy özüne berseň patly etdi. Ol ol jogaby Nurmyrat jigim. Ony aldy ol jogabyny aldy gaçyp gitdi şoň üçin o. Döwlet döwlet boldugy üçin döwlet ýa döwletiň e, gorkaklary ol. Bilýärmiň? Döwlet döwlet nähili bizden gorkup bar bir biziň hassas noktamyzdan urup alço ýaly men jigilerim ýaly o diplomyny ýakyp bar ýok edip hiç hili güýçsüz e, elindäki 5 ýyllap bar aç suwsuz okanlaryň elinden şo diplomyny bile alyp bar haksyz hukuksyz bırakýarlar a. Baryp alty aýlap bara hlor suwda goýup çapraz sorag alyp. Döwlet ýaly gorkaklardan şol. Muny lafyň kysasy başga zat diýemok. Tamam şony aýtjak. Eger Türkmenistanyň hökümeti bir adamyň edibiljek işi däl diýýär, özi aýdýar. Bir adam bolsa höküm talap edende-de basýar diýýär, onam aýdyp edip görkezdik. Onsoňam daşynda näme üçin etýäňiz diýýär. Daşynda näme üçin etýäs bilýäňizmi aýal dogan? Biz daşynda birleşmek, birek-birege ynanyşýan dostlarymyzy, doganlarymyzy, türkmenlerimizi birleşmek, güýç, güýçli bolmak daşynda we elbetde munuň soňy dowamam boljakdyr, ýagny bu böyle ýöne daşynda efire diýip oturjak manymyz ýok. Biz men bu watanymdan söz Biz elbetde munuň dowamyny etjekdir. Oňam subutnamasy, ynha konsullyga baryp bilýändigimiziň subutnamasy. Daşyndan edýäs, hä, daşyndan edýäs. Bize bäri bärde gelip bara bize baryp neme edip urup, sögüp, içeri atyp ýa-da bolmasa baryp baryp ejemi, kakamy ýa-da aýal doganymy zadyny bespakoý edip bilenok. Araşdyryp, soraşdyryp bara tapyp zat edip mana wagt gerek. Şony edip bilmänden soň biz bärde bara destek bolup sesimizi duýurmana çalyşýas. Ýöne ýaňky ýaly bara, döwlet gorkaklary, döwlet özi zaten gorkak, döwlet gorkaklary hem gelýär üstüne samsyklap, samsyklap neriň oýnap bara, neme, psihologiski bar, basgy ýapan bolýar özüçe. Öýtýän, böýtýän, ýeriňi aýt, böyle, öýle diýip, sowagyňy bozmana çalyşýar, bilýäňmi? Emma ýöne halk bar ony görýär-ä, bilýär-ä, halk bar ony gorkak däl-ä, halk güýçli artyk. Zaman gelip Kimde kim kimde ses kimde ses var ey gulagymda ýaňlanýar da nauşnikde men. Nerede gelýär eken? Göksel senden gelýärmi? Göksel sizden gelýärmi ses? Ýok, menden nä gelen ol. Bu maňa da ýaňlanyp gelýär. Ses zapis edilýän ýaly. Ses zapis edilýän biri zapis açdyňmy şu wagt? Ekrandan sesi gelýär. Zapis açdy Kimiň? biri kimem bolsa. Ýok, ýok, normalny. E, çykar, Aýnur siz çykardy. Aliço, şony aýtjak bolaýyn-da, Türkmenistanyň hökümeti bar bolsa, kanun esasynda düýn çykaryp ýani el galdyrmasyn, kanun esasynda jogap berer, ýa bolmasa adamyň bäş-altysy toplanan Türkmenistanyň halkynyň öz bir arz-şikaýatyna manyly, mazmuny kanun esasynda ele alardy. Bular näme etdi? Men mysal üçin hakyny islenimde men çagalarym bilen üç-dört aýdan bir gürleşip bilen Men Türkmenistanyň içinde näme edip bilen? Mysal üçin, düňki ýaşulymyz bar, bolmasa Dursoltan jigimiz bar. Şuny ýaly derbiler berip otyr, taýak bilmez. Islese bar-a, bular kellesini hem aljak halk bolsa, birinjiden halky gorkuzmak, ikinjidenem bolsa, eger hakyňy islän adam sizlere ölüm garaşy, gerek bolsa gömeris hem şöýrik gazybam diýen manyda etdi. Men Türkmenistanyň içinde nädip edeýin men? Türkmenistanyň içinde men bilmen ýa meni garaňky jaýa salyp derden çykarjaklar bular. Bular toplanan bir kontrabanda mafiýa bular. Beter edýäler Nur ynanaý beter edýäler. Oň içinde-de ederis. Ýagny şu wagt biz eýýäm öň mundan bir ýyl öň näçedik on sanakdyk watandaşlar. Indi ýüzlerçe bolduk. Ýene bir ýyldan müňlerçe bolar. Onsoň görersiňiz Türkmenistanyň içinde edýärismi şony ýa edemzokmy şony. Onsoň görersiňiz. Kim Kim ýa-da. Bir menen neresi? Senden o gelen mal için. Pikir edin. Aa, men, Hökümet bar men yine bizde. ta, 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 tabak, e, tabak yıkıyorum burada. Sokakta. Şu eve bakar Bizde mısınız Ali, ya? Ali çok. Şu, şu eve Hökümet bakar bar bizde. mısınız lütfen? Allah Allah. Bak Pikir ediňler, bizde Hökümet hökümet bar. Bizim hökümetimiz üç ýa- üç ýarym, e, üç buçuk çaga bilen güýji ýetip eken. Biziň hökümetimiziň güýji üç buçuk çaga güýji ýetip eken. Bir iki sany kadyna güýji ýetip eken. Bir ýaşuly adamlara güýji ýetip eken. Bilemiň? Başga hiç zat üç güýji bu ýetip bilmeýär eken. Ýa bolmasa halky üç toplap da agzybirlige üç çagyryp bilmeýär eken. Seret e, bu çiçekler e, bizim güzel hanımefendilerimize gelsin. Çiçeklerin hepsi size. Aliço men çykyyorum. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, bu zatlar şu efirleň manysy hem halkymyza e, hakly ýagdaýda ýolumyzda barýandygymyzy görkezmek, şony bir ýerden başlamalydygymyzy görkezýär. Bir ýerden başlamaly wsýotaki. Hawa, biz Jo Baýdena ýa-da Putine garaşmaly däl, ýa ýene birine garaşmaly däl. Diýmek belli bir derejede biz göreşmesek, Tagam bize näme diýýärler bilýäňizmi? Siz diýýär halkyňyz agzybirligini görkezse diýýär biz siziň ýanyňyzda diýýär şolaň hemmesem. Guramalaram şeý diýýär, Türkiýäniň içindäki deputat derejesindäki adamlaram bize şeý diýýär. Siziň halkyňyz diýýär sizi gollanok birazjyk şolaram gollasynlar, şolaram birazjyk goşulşynlar diýýär. Onsoň bizem sizi gollaýas, siziň arkaňyzda durarys diýýär. Telewideniýalarymyz bar diýýär. Öz media nemeleri bar, güýji bar olarda. Olaram siziň öňüňize serer diýýär. Ýöne siz halkyňyz Aý bu taýda edelim, bor näme diýip otursak biz ýene 100 ýyla-da gideris watandaşlar. Diýmek, ilki bilen her kim özünden başlasyn, özüni haýsy tarapdadygyny özüne sorag bersin, biram şu zada goşulyp goşulmaýandygyny sorag bersin. Goşulmaýan bolsaň, zulumam dowam eder. Ýagny başga hiç zat bolmaz. Diňe zulum dowam eder watandaşlar. Çünki gördüňiz ýagny iň Masumane bir mektup bermek wakasy nähilek derejä geldi. Bu birinji gezek däl, ikinji gezek eýýäm. Mundan öň bir ýyl öňem birinji awgustda edil şular ýaly zat gaýtalandy. Halkyň içinde-de bize garşy propaganda ýöredip ýörenlerem tanaň, şolaram gelejekde Türkmenistan hökümeti hökman suratda düzeler. Iru-giç gowy ýagty gelejege ýeteris watandaşlar. Şo wagt bulary bara halkyň gözünde meň özüm söz berýän halkyň gözünde şeýle bir masgara derejede tanatjakda telewideniýaň üsti bilen. Sen 2022-nji ýylda watandaşlarymyz Istanbulda, Ýewropalarda hakyny kun gözleýän wagty sen şular ýalak gepleýärdiň, şular ýalak gürleýärdiň diýip arhiwleri açyp masgara edip halkyň öňünde bara şular ýaly adamlaryň aradan ýitip gitmegini biz Elimizden geleni eder şo wagtam. Çünki bular ýalak e, pula satylan adamlar hakykatdan hem biziň aramyzda orny bolmaly däl. Hiç hili bolmaly däl. Dogry aýdýaňyz. Dogry, dogry aýdýaňyz, goşulýan oňa. Bölümde birisi kime mysal üçin daşary ýurda garaşan bir topar boldy. Birisi daşary ýurtda da Ali Çow ýaly ýa bolmasa aktiwistleriň bir eden işine garaşan bir topar boldy, birisem bolsa ýalakalyk topar boldy. Bilem. Bu ýerde öz bähbidini etjek adam ýok, doganjygym. Ýa bolmasa öz maşgalam üçin diýen bir düşünje ýok bizde. Men şuny ýaly düşünýän. Dogry, öz pikirim bu. Ýo, serediň, hemme zatdan öň biz özümiz üçin alada etmeli we biz özümiz daşyň aşagyna elimizi goýmaly. Ýagny şuň tapawudyna baralyň, biziň üçin hiç kim hiç zat etmeýär. Ýöne bara men bir zady ýaňy ot ýaýyndan aýrylandan soň bir zady düşünýän şular bara döwletiň ýanynda gorkak zamany gorkak bolup inşallah halk halk bir ýere gelip hemme zady oňar gül ýaly bolandan soň şular bara ýene-de biziň ýanymyzda bolar şular utanmaz wagtynda biz şulara geldikde günä günäsiz suçsuz ýerine günäsiz ýerine gepledik Samsykladyk, şularyň bar gaharyny, nerwisini oýnadyk, yza gitmesine sebäp bolduk diýip bar wyždan azany duýmadan gelip bara, aý bizem bartykda, bizem etdikde diýip bar şunýa ýüzsüzlik edip biziň aramyzda durjak adamlar ýaňkylar. Ýöne, ýöne serediň, ýagny olar her kim eden işine jogap berýär. Men çykyp bir zat diýen bolsam men jogap bermeli, başga biri çykyp bir zat diýen bolsa başga biri jogap bermeli. Ýagny, şun, şuny pikir ediň, ýagny bu sosial media ýa-da bir e, TikTok diýip hasap edilmeýän platforma bolsa-da olaryň gözünde ýöne bu ciddiye alynmasy gereken bir e, platforma we bu hemme ýerde zapisleri bar. Erte bir güne muňa jogap bermek durumunda galýarlar. Mähriban Ýüzsüz ýüzsüz bara şular ýene biziň ýanymyza geljegini men şuny düş şony bilýän başga zada bilemok şuny ara. Hoş geldiňiz bir watan bir bir watandaşymyz geldi şu taýda. Mähriban doganjyklarym arma görüň salamanja gezip ýörmüsiňiz? Waleýkim esselam hoş geldiňiz sefalar getirdiňiz güzel hanymefendi siz nähili gowumy ýagdaýlaryňyz inşallah hemme zat ýolundadyr. Arman işler bilen çaglar oňatmy? Hä Hudaýa şükür doganjyklarym bir bir aýtjak kän wagtyňy aljak däl. Biz Türkmenistandan Türkiýä gelemizde özümizi başymyzdan agdaryp çagalarymyz üçin şu güne düşüp çagalar üçin geldik dämi çagalar üçin ýaşaýas çagalarymyzyň geljegi üçin hem göreşýäs dogrymy? Dogry aýdýaňyz. Şonuň üçin bir adam, iki adamyň, on adamyň, ýüz adamyň etjek zady däl bu. Hemme türkmen aýaga galmaly. Hemme türkmenlerimiz aýaga galmaly. Başga çärämiz ýok. Dogry aýdýaňyz, dogry aýdýaňyz. Dogry, ýöne bar men e, ony neme etmedik bar gelneje. Aýallygym bir mun. Diňe daşdan gezeklenýär, bolýa bolýa edilýär. Biz şu wagt Türkiýede, Amerikada ýa başga ýerlerde başga ýerlerimize ana adam daşlanýar ýa öý ýam edilýär diýende geň görýärdik. Ýöne biziň halkymyz şo ýola düşmeli boldy indi. Ýani dogry dogry aýdýaňyz. Erkekler bir ýerde aýallarymyz aýal ýerine öňe düşmesek, ýumurmalymy, gapmalymy, kesmelimi bir ýola düşmesek, bir adamyň etjek zady däl şu zatlar. Ýa ýumuryp, ýumuryp ýykmak däl, ýöne owadan bir şekilde hakymyzy. Zerar bermämiz gerekmiýo malyna. Ýene biz suçly bolýas maalesef. Dünýä malyna zerar berdigimizden. Amma sadece bara dilimiz dilimizde näme istedigimizi ifade edebiliriz ýani. Gygyryrak şikaýatymyzy bildirip bileris aýdyp diýip bar ynsanca garşy garşy oturyp gürleşip diýişip paýlaşyp ifade edebiliriz. Amma döwletiň ýa gidip-de ýumuryp-da kesip çapyp ol bara medeni bir şekilde medeni bir şekilde. Dur men näçe ýyl mugallym boldum men o o netde diýmedim men sebäbi näme üçin diýdim iň muştaýda musulman musulman döwlet bolsun musulman däl bolsun biziň mazarlarymyz topragymyz nirä berildi şony almadylar dämi başga näme gerek bize. Ýa o ýerde haklysyňyz. Başga Amma näme e, näme Ýene gerek? gelen Bir adama men goşgy ýazýanda bir adama betdoga okamak üçin bakyjy bol diýjeksiň. Bakyjy bol diýjeksiň. Biziň başymyzdan geçen Allah bilýär. Çagalarymyz öýlendi, agtygymyz boldy, ejemiz öldi, kakamyz öldi. Hany biz şu çekýän derdimizi kim bilýär, Allah bilýär. Biz şa Türkiýede indi aýallar ýola çykýar, ýumurýarlar, uruşýar, gapyşýar. Biz geň görýärdik şony bu halk nähili diýerdik. Indi biziň başymyza gelip otyr şol. Şu täze gelen Azat watandaşymyz bar, şoňa-da söz berip bilýäsmi mugallym? Bagyşla. Hä, bor, bor jigim, bolýar. Hoş geldiňiz Azat. Salam aleykümler. Waleýkim esselam, hoş geldiňiz, sefalar getirdiňiz. Ýagşy işler. Go go sen alyň otny garnyşdyrma. Se sesiňiz bölünip bölünip gelýär Azat. Düşünmedim le. Näme diýdi? Düşünmedim. Ses ýaňlanan ýokmy sizlerde? Ýok. Ýok, ýok. Normalny gelýär. Şu wada normalny gelýär. Ýa size jaň geldimi? Ýok, maňa jaň gelen ýok. Ses ýaňlanyp, ýaňlanan gelen. Aha. Watandaşlar onda özüňize gowja serediň. Allaha emanet boluň. Allahyň rahmeti we bereketi üzeriňize bolsun. Allah Taala sizi elmydama öz penasynda Aman saklasyn. Hakymyzy soramak üçin alada edeliň, birazjyk oýanalyň. Ýagny özümiz bilen özümiz gürleşeliň. Özümize köpräk sorag bereliň. Näme edýän we meň haklarym näme? Nämelere men mynasyp diýip azjyk düşüneliň we hakymyzy soramana öz zadymyzy Birlerinden soramana mejbur galýas. Ýöne muň başga ýoly ýok. Gaýrat edeliň, hemmämiz birlik bolalyň, agzybir bolalyň, bir jan, bir ten bolalyň. Sebäbi biziň dawamyz, hemmämiziň dawamyz bir. Ýagny hiç kimiň bärde iki sany dawasy ýok. Hemmämiziň dawamyz bir. Şul diktator režimiň aýrylmasy we biziň haklarymyzyň gaýdyp bize berilmesi we erkana we asuda durmuşda ýaşamaklygy talap edýäs. Hiç kim anormal zat talap etmeýär. Her kim normal insanlaryň berilmeli we hak hukugyny talap edýär. Men şoň ýaly düşünýän. Agzybirlik polýubomu hemişe-de gerek zat. Ýagny agzalalyk, ýagny agzybir bolup, dost bolup, bir-biriňe ynanyp ýöremek kyndyr. Ýöne bir-biriň göwnüňe degmek bir sekundam alýan däldir. Şonuň üçin watandaşlar gaýrat edeliň, bir-birimize hormat edeliň. Ýagny özümize hormat etmesegem şo taýda çykyp dile getirýän adamlaryň jany ýanýar, doganlary ýatyr birnäçe ýerde. Kimiň näme boljagy bu gün we ýa-da ertir näme boljagy belli däl. Şonuň üçin türkmenleriň bir goşgusam bardyr, Sylaň bir-biregi dirilikdekäň, kim bilip dur bir sagatdan giç bolar diýip. Şonuň üçin gaýrat edeliň, bir-birimizi hormat edeliň. Sizi Allah Tagalanyň rahmeti we bereketi üzeriňize bolsun. Selamun aleýkum. Sag boluň, saglykda görşeliň.